YouTube Mirasım kanalı. YouTube Mirasım kanalı. YouTube Mirasım kanalı. YouTube Mirasım kanalı. Orad Yağmerov, Armanlı Köngül, Povest. Aşgabat şehri, Türkmenistan neşriyatı 1984-nji ýyl. Akbalymny insan eger bilse, jedetden zan çıkar. Magtymly. Güýz şemal haralan yapraklary, uğrot çöpleri şagyrdadyp, iki yana haýda diýadi. Owrunyp halis külü dönenleri toprağa tiňip rahatlyk tapýady. Emma iri yapraklaryň şol eretserilip ýörüşidi. Gaş akkar düşecek yerlerini güýz yerlerine süpürdiýädi hemde uzak gözetimden çal gözlerini hyýrsa zyklap durdy. Bugün başına müň bir oýlar gelip geçýän juwan Magtymly özüne rahatlyk tapman, dağlar arasyna gelip ýördi. Çigirek şemal mahal batlanýady. Magtymlyň başyny typap geçýärdi hemde gazgyn pikir duýgulary atkem sowodýady. Şonna elinýän ýüregi sehel ýynjylyp düşýärdi. Magtymly owadan uzagara gitdi. Bir depe çykyp töwerege nazar salandy. Günnäwir çetten kerwen görünýär. Bine kerwen bolluka. Bizeli gaýlardan kerwen geçmesi ýokdur. Adaşyp gelenler. Magtymly garaşyp duruverdi. Kerwen ýakyn gelenine öňünden çykyp, "Ähli kerwen eşder ýaly, "Assalamu aleykum" diýip batly sözledi. "Wa aleykum assalam" diýip kerweniň adamlary salamlaşdylar. Kerweniň orta gurpynyna oturan atly türkmen sözläp başlady. "Aleypo, aýyrgan stupan turup ýolumuzy ýitirdik. Eýrana gidýän ýol salyp bersene." "Gaty argyň görünýäňiz ýol doktor. Sizi mihman alman goýbermez." "Taňry elkadyn. Ýolumyz tapylsak, ýadulumyz şol gider. Ýolumyz tapyldyk azap edäýin. Şu golayda owamyz bar ýörüň, ýylyma düşüberiň. Dowlumyz datman ýolun gürüň etmäň." Magtymly beýle ýanyna ýürüklen atyna minidi. Olaryň garşylygyna bakman, kerweni ýygyna düşürip owa urudy. Türkmençe gepleýän ýigit tä owa barýan çary Magtymly bilen atyny deňdirip gitdi. "Size kim diýerler?" Magtymly. "Men adym Ahmet, Bagdad şäher diýip eşdendiňiz. Şol dogduk mekanymdyr." "Bagdad, Basra, halap sizden zokmy? O yer Nesimiň jaýlaryň ýeri bolsa gerek." Aferin. Asal Imameddin Nesimi'den habarym madisene. Halap şäheri gaty bir uzagam däl. Dawanynyň soýulun biçare Nesimidir. Magtymly özü şunu aýdýan ähňde pis saýsözledi. Ahmet Magtymlynyň köp zatdan habarly gitdigine badabat göz ýetirdi. Onun ulu gözlerine akıllı kişilerde duşyan paykatlığı gördü. Magtymlynyň atysynyň ezber oturuşuna, ýegin eşiginiň ýören iýinçe timaryna syýyn oturdy. Munyň sözüne Magtymlynyň ýaş kişilere mahsus bolmadyk hümmetli gep sözi Ahmediň ýanyna onuň abryny artdyryp urdy. Magtymlynyň bir sözi makullyjak golanyna sallamly baş atyşyna Ahmet maýyl boldy. Şeýle bolan soň Magtymlynyň ýagşylyk çykjak insan hatarına degişli adap etdi. Ýödgedegine Magtymly ýödgelerle birlikde Ahmedi hem ýetişýänlemagy ýetişdi. Ahmet 25 ýaşlaryna derwiş biten, eleşan geyimlidi. Saç sakkaly känmir timar gürmänni. Gözleri ölün saksy durdy. Bakan adamsyny her näçe gadaply kişi bolsa-da ýumşadyryk güýji bardy. Hile görüplükden, soğuklukdan hiç bir nişan ýokdy. Magtymly Ahmediň mylaýym, girişken o wady hem ýarady ýöne Ahmediň aşy açyklygy we kabyrlygy känmir göwünden turmady. Belki de Ahmet köp gelen, köp görün kişidir. Şeýle kişilerde çekinjeňlik, dammaklyk bolmaýar. Umuman Ahmedi Magtymlynyň sulgally. Olar atysyny gürüň edip barýardylar. Geljekde bir-birine şeýle öwrenişip, ýollaşdygyň dostlugy şenini bekeşekdigini, köp gowalary bile görjekdiklerini hemde bir-biri gardaş boranlaryna akbal olary aýra saljakdygyny häzir Magtymly Ahmedim guman etmeýärdi. Emma bu tötenliğin tanıştığın kalba yakımlılığını olaryň ikrem ýaşy duydu. Soňlar tanıştık soňlaşdy taýy asnaşdyra gitdiler. Magtymly kerweny ýerine terkep owanyň bir gyrasyny girdi. Dağ daşlarından şapılıp yataran tağaşıksa
Bessezik saýlaryň arasy bilen egrilip gidýän ýoldan barışlaryna duş gelen owadoşlar bilen talanmaş beşýärler. Magtumuly hoş habar bilen gelýän. Sagır getenlik mihman geldi. Oho, mihmanlar gardaşlaryndan habar getiripmi? Yok, habar yok. Bular Higodan gelýärler. O adamlar, näme satmak geldiňiz? Bular geçip barýan geçegçiler, berkelaga, zat satmaýarlar. Öňdäki giýiniş aýtymda Magtumulyň öýü görünni. Anha bilen kulbämedi. Olar daşdan öýrülen haýatyň gyrasy bilen az kem ýürep gowlak ýerinlerine, boý ýeten düýü dagyp otoglaryň birinden jeklady. Daşarda ýat mihmanlar gördü-de ýükçeli köwüşli çykdy. Onuň boyu uzun görünýärdi. Tahyýaly başa buýtançlydy. Gara saçyň öýrümlerini dakyran aktarma şerpeleriň şaňňyrdy şerenni. Düýda sülmerep utanjan güýüni tägel sowup ýörep, honna duran tüňçä küýdeden suwup oza goýdy. Giň howly şagalaňly çagalardan hemde bir ýagyş habara umydygar goňşy olanlardan garyndaşlardan doludy. Magtumuly atam bilen görüşelim diýip mehmanlary Döwlet Mähmet Mollaň zaýyna alyp bardy. Öýde öňde barşyna dogany çekişdirip uşagyny dödüşdirdi. Telpegini aşak batyrak başyny dik tutdy. Ardynjyrady. Fehel eglenip kapyny açdy. Atam mehman getirdim diýip içeri girdi. Döwlet Mähmet Molla törde ýazylan körpeçäniň üstüne ýöňüne bir kuşdan ýasyk goýup şoňa tirteklerini diýrep, galyň kitaba başyny ýegyp oturdy. Ol zaýa girenler görüp, dikelip oturdy-da kitaby bir gyrada seretap goýdy. Uly gözlerini udaga seredýän ýaly ýygyrdy. Ören pessay, eştirmez seslenip salama jogap berdi. Uzaldan gollary gowşunda gysdy. Soňra jowak sakkanyny gysymlap aşağı süýkdirip goýberdi. Onuň giyin köýnegi sakkana reňktiş kamys matadan tikilenni. Adaty sagıl getenlik soraşylan soň çaý başynyň mesawy töküdi boldy. Mehmanlar Higoda görünüşdendir hakdy. Garawmyň üstünden geçenlerine tupan turup, görüler hakda gydygyp gürrüň berdiler. Ony ýansa nahar şor çekildi. Soňra ýene çaý içişlik gürrüňçilik dowam etdi. Akşam ýatyranyna Ahmet Magtumuly bilen bir otogda kişek galdy. Olar ýorgona girseler-de daşlarany ösürmediler. Hani Magtumuly gürrüň bersene. Umum ahwallar neçik? Ýa köpçüligiň içinde sorap bilmedim. Maşgala ýagdaýlar menen. Görme olmasa, siz maşgalaňyzdan bir kişi garaşýaňyz. Dogrudur. Magtumuly salam başatdy. Siziň syýynçylygyňyza berekelle. Iki agam, olar Abdulla Mähmet Sapa diýerdiler. Owganystana Ahmet Şaň ýanyna gidenne gaýyp boldy. Bilmedik şa gadabyna duşar bolurlarmy? Ýa-da ýolda garakçy galtamanyň geline düşdirerme garady. Inni ikinji ýyllar iki gardaşa dar bolduk. Gardaşlaryň owgana ne maksat bilen gitdi? Ahmet Şa türkmenlere goltky berelmen bolan soň, şo babatda gepleşip geçirmäge giden agalaryň takdyry şeýle-de. Sonra gide geçseň bolmadymy? Gelenden gidenden habar biljek golýas ýöne şaka senne derek ýok. Ýoldaşlarym ýanyma alyp öýüme gidesim gelýär. Bir kere atamdan urusa soradym, hiç goýberilmän. İki diýdäm ýitirin betdir diýe. Döwlet Mähmet Mollanyň ätiýazy artykdyr. Şonda da bir ýola tapyp, hükman bir ýol tapyp gözlemek gerek. Wah, gelnejemem gan agyrýar. Oğullarını küýsey atamyň beýle büküldi. Çykalga tapman közenýär. Magtumuly uludan demally. Ahmet Halipa, türkmenler mehman ýanyna gussaly gürrüň etdirýärler. Menem soraň saň aýdaýdym, hani özüňden gürrüň açylýa, ukyň elen ýataýaly. Ýokla bir jan uksa haram bolsa gerek. Ýöne özüm hakda aýdara şahatlykly gürrüň ýok. Her maşgalaň özüniň bir ýetmez bolşy ýaly. Meňem akbalym kesip boldy. Ilkin duşan adama içim dökmek edehedim bolmady. Magtumuly saňa sırmaşanma ükünmen. Ahmet'in o adeti helgamıyn çykdy. 3 ýaşymda kam atenemi mirgalyp gelipdir. Meni Şah Merdan'ın zürriýaty ahun özüne oğullu alypdyr. Ol ahun adam çykýança maňa atal getdi. Öz uçurdy kitap kon bolan soň ol ýenligini maňa diýetirdi. Uzak günümi
kitabı baş edip geçirirdim. Hey, o döwürler gyzyla barabardylar. Ahmet sözüne dıýynyp berip, uludan demally. Magtymly Ahmet Alipa. Adamlarda ýaşap geçen döwür şerin görünüp barýa öýdýän nepsi goşdy. Ahmet, hawa diýip ýene asarındymdy. Uzakda ulan şagarlara haýbat hökümlükleri ýürüşdi. Otoň howada barha sowap barýany semli. Ahmet hem Magtymly üstüne atılan yorgany başa tarap çekdiler. Buruşda ýan daşçyra bir tadyrgyn ýanyp durdy. Ahmet inni kaýçak sözlerini aýdaty gelmeýän ýaly kynlyk bilen söýläp başlady. Anon soň betwatlyk nobaty ýetdi. Men ömrümi ilma dürdäni kitaplary secde edip geçirmäge gaýyldym. Zeynep atly zyba gyz ýüregime gapaşda oturuverdi. Zeynebi mejnun bolup söýdüm. Elbetde ahun ahwalymy aňyndyr-da ýanyna çagyrdy-da. Oglum diýdi. Akryn gollan berme diýdi. Şo gyz seni betwag eder diýdi. Sebäbin toramda olaryň tohum betwag diýdi. Seni söýür, seni taşlar. Ýödügi bir ýerini söýür, onam taşlar. Ahyrda ýödlerde betwag bolup galýar diýdi. Men ananmadym. Her maşgaladan ýagyşy da ýamanly döremek mümkin diýdim. Ahun bu umumman dogry bolsa-da uzaksanlarna ne dogrudur diýdi. Her maşgaladan neňe adam çykjagyny elmydam bolmady, köplenç anyk gaýdyp bolar diýdi. Men muňa da mümkin boldum. Maňa ananmasaň şo gyýda öýlenne görä diýdi. Seniň göwüňi agyrdyp bilmen diýdi. Ortut Zeynep'e öýlendim. 2 ýyllap menden bagtly kişi badyr öýtmedim. Emma bir gün Zeynep öýde ýeköz aglap otur. Näme üçin aglaýan diýsem, aýtmady. Ardan bir kusun geçen soň dogryňy aýt, meni söýýämiň diýdi. Oň bu sowaly meni ýeýmenlerdi. Saňa näme bolýar Zeynep diýsem, ýok. Men seni ýigrenýän. Men seni söýmeýän diýdi de ýene aglady. Şondan soň näçe ihlas siňdirsem de onu ýeredip bilmedim. O barha buğda dönse de ýaşy umytlaryny ýaşa berdim. Bir gün bolsa Ahmet doğduklar damagy kepeýän ýaly ýyldyrna ýuwdunny. Ýygyny bulaşdyr aýtdy. Medresede kitabı dimtini oturkam bir goza geldi de planynyň boş kepbetine geliniň plan söwdüger bilen idi. Ganym dipän urdy. Algap barşyma aýdylan keppen gapysyny açdym. Goza dogursaýdan eken. Ahmet uludan demally. Gamen ýylgyrdy. Ene şey dip betwag bolup galdym. Ahunyň aýdan şo edek dogry çykdy ýöne. Zeynep'iň näme üçin şeýdinne häli seni düşünýänler. Ahmediň ahwalyna Magtymlyň näme sagyrdy. Oňa haýhydyr kömek edip derdini ýeňildet geldi. Gögünlük berýän äňde söýledi. Dünýäde näçe adam bolsa şonça häsiýet durarmyş diýerler. Zeynep'iň hem häsiýeti şeýledirdi. Wah, men onu ölüp söýýädim ahyry. Umydym bitirenden soň başymy alyp Bagdatdan çykdym gitdim. Derwiş galanlarla goşulyşyp ähli Arap vilayatlaryna, Eýranyna, Beýik Hindistanyna ençe pasyl sergezdançylyk çekdim. Buluzistan, Awganistan, Türkistan etraplaryna görmedik ýerim azaldyr. Ahyry Buhordan hywa onanyň bäri gaýtdym. Ahmet Alipa. Magtymly tirtegine diýrene de başyny götürüp gepledi. Eger razy bolsaň biriňki de gal. Men taňa bildigimden dergärlik tilimne urudyn. Neden görýäň? Ýurdun göresiň ýerine gidip bererdiň. Hem maňa halipasyl gederdiň, kyn görmeseň. Owana bile gitmegimiz ahmal. Şu arada düzdeşillik meýlinden dönüp öýdeşillik edäheden edinmegim mümkindir. Magtymly salt hemde şeýle ihlas bilen söýledi görün. Onun sözünün yürekten onu Ahmet'te bir zogmanam döremedi. Ahmet'in yüzü ýagtyldy. Ol Magtymlyň teklibine göwünden raýyçylyk berse de, diral mağa sanmady. Az kemde oturdy. Kergünden galsam, kergündeşler öýkelemezmi? Gaýdandan herde galjagym belli däl diýip gaýdypdym. Ýöwret Mehmet Mollanyň gararka. Galsam bulardan kändat öwrenirdim.
Bura artık mı adam kerçilikli görünüyor. Öğreniştem ayarlıp gitmek meşhur olaymasa. Ýöň soň bir ýerde külüm tümmek tutmasa gerek. Galsam size adar bolaýmaýyn Magtumuly. Galsaň gardaşym bolarsyň. Ahmet utorunuk netije geldi. Olar ertir kerwene näme diýjekler hakda oýlanyşdylar. Ahmet dedi, Magtumuly da edilmeli iş bitirleni ýaly ýyňjylykly duýgu döredi. Ahmet'in keypi götürlü. Magtumulyň uş bolup şoda geldi. Ol ýeriniň ýöküp turdy da bir gyrada goýulan kiçeňrak sanlykdan 5 tagta kagaz çykardy. Ahmet Alipam, uruhat bolsa bir kuştan goşu kap berin. Kimin goşudy? Öýdümki. Elim boş wagty goşu bolýan. Oho, oko. Sadyle goşuň ölemen aşygydyr. Magtumuly ilki köňlim ister. Gezsem dünya ýalemy. Ganatym ýok, söýülmen neýle inip başdan ýan goşgudyny ören pesay. Ýakymly owazyl okady görün Ahmet tirdi kelip oturdy. Asyl spaýlyga salsaňda gaperin nimer şahir ekeniň. Bagtym çugup boy ulu hazynyň süren bardymy diýen. Magtumuly beýuler sarsmady. Meýlek goşgularam öz ýeňini okady. Ünüsli dinläp o goşgulara maýyl bolan Ahmet göwnäkin aýtmany oturup bilmedi. Magtumuly ýüzüňe uýanymy geçire görü. Goşgularyň öňüm ýuwaýdyrandyr görün. Men köp ýurtlarda köp şairlere duşdum. Sen ne şahirany kişe duşmadym. Elepus näde pirdetirini balgarlan ýaldyp bildiň. Aperin. Ahmet Magtumulynyň gol ýalmasan öýden çekip ses sokap başlady. Magtumulynyň şol damy oturuşudy. Az wagtdan daň horozlarynyň jemlenişip zagan ýagtylýan owady ýakynlaşdyryp gitdi. Oho, daň agar ýa. Halipam, seni ukudan goýdum o. Gel asalym gözüň agsyna arale. Bolar. Magtumuly şyrany ösürün Ahmet garaňgyda öýledi. Goşgulaňy bir kitaba jemläli. Özüm göçürüp bir kitap çiltläp bereýin. Saglyk bolsa bolar. Ertir namazdan soň Magtumuly atasynyň ýanyna bardy da Ahmet halipany alyp galyp 10 bilýän olamny öwrenmekçi bolýanyny aýtdy. Magtumuly muny aýdanna siziň pikiriňiz näme diýeni häňde sözledi. Döwlet Mehmet Molla salymdymyň soň. Bolar diýip radylyk berdi. Soňra Magtumuly mihmanlaryň ýanyna Ahmet bile bardy. Mihmanlar, aýpyny etme bolun. Biz Ahmet halipany öz radylygy bilen öýümizde galyrmakçy bolýar. Kergonyň ýaşuly özgöleriň geňirgenmesini aýan etdi. Ýolly duşun ýolly galyrmy şöne Şahymerdan ahuny näme diýekkä? Zany wagt hoş diýin. Türkmen owatyny galy diýin. Ahmediň sesi sehel müýünli çykdy. Netibetse atamyň diýdaryny ýüzüme sylyp gaýtmakçydyr. Günni Magtumuly Ahmet ýene bir kuşdan owa ýigdi kergeni Eýran ýoluna sürüp geldiler. Döwlet Mehmet Molla uzun günden ýaly öz jaýynyň çykmany oturýardy. Näme piş edýänini, onuň ýanyna girip çykýan aýaly hemde gyýdy, Zübeyda bilýärdi. Magtumuly ýerde medresen tamamlaly bäri, atasy bilen iýine gany töwetdeş bolup iş döküşip bilmeýärdi. Muňa Döwlet Mehmet Mollanyň ýarawsuzlygy sebäp bolýardy. Ondan her gün ertirine salamy gelýärdi, halyny habar alýardy. Hem işelerem Magtumuly atasy bilen aralykda uly şäk saklaýardy. Ondan utanýardy. Näme üçin bilmedi. Atasyna görünmänini gowy görýärdi. Ýogsa ata mährine şuňur teşnelerini duýardy. Döwlet Mehmet Molla da şagyryna gaty söz diýmedi. Süýji söz bilenem ýalap bilmemeýärdi. Ondan ata bilen perzentleriň arasyna bir tydyrgyn, durnukly gatnaşyklar dowam edýärdi. Bugün Döwlet Mehmet Molla Magtumulyny görmek istedi. Zübeyda Magtumulyny çağırmak üçin Ustahananyň tutusyny terpenine içeride Magtumuly Ahmet bilen kümüşe güýmen oturdy. Edil gapa garap oturan Ahmet Zübeyda görünüp görünmänkä ýüzüni aşağı saldy. Magtym, sen atam görmekçi bolýar. Damakda gaýnap çykýan owal zaýyň berdi. Häzir barýan. Magtumuly aýa ýerleşäýmeli bir kümüşi Ahmede görkezip, ýüzüni ýeňil çekişlemek haýyş etdi de Döwlet Mehmet Mollaň jaýyna gitdi. Ol ýagdaýlar neçik? Bir tapar atam. Ýollaşyň haýty mekandan
Arap kabratından araklı, özü ören ilmli, paýhat paratatly kişi. Bir görün adamym, dostum däl, düşmanım däl dipdirler. Elbette, özüňem saýlap siljermäge edberleşendiň. Ýön ýollaşyň daşky typata bir näçe derwişe salim edýär. Gözler görün gaharly. Siz mamny atam. Magtymul ştaýda sözüni kesdi. Ol atasynyň ýollaşyň diýip nygtamasyna üns berdi. Şu portat Ahmedy bir näçe öwtedi, ýerine düşmejegini bilip Magtymulym oýa batdy. Abdullah, Mehmet Safa gardaşlarym gözden itelemäri. Atamyň haly howatyr artypdyr. Olunny biri her bir gaýry adamdan gorawlasy gelýär. Bu sebäplim Ahmede intakynanmaýar. Magtymuly ýöňe soň Ahmet takda ýagyşdy aýtmagy göwüne makul bildi. Atam, Ahmet size hem maňa ulu hormat goýýar. O biçaranyň göwüne garalyk ýok. Maşgala jeberine döz geri bilmän ýözüň derwişde urup gaýdypdyr. Kümüşçülük närini öwrensem diýe. Menem ondan Arap ýyvany öwrenmekçi. Döwlet Mehmet Molladan bu oturşuna kesbetiniň düğmelerini tiýden geçirip başlady. Takkanyny sawurnyň barmaklary bilen aşaklygyna darap uludan demally. Ol gabaklaryny aldyrman söýledi. Oglum, mihman ýanyma çağır, men oň fikrini dinläp görýün. Magtymul Ahmedy ýerine düşürip geldi. Ahmet Döwlet Mehmet Mollanyň başyny dik tutup oturşundan ýaşy many çykardy. Ýaşylynyň özüni ünsüzlik arlayan gözlerini göz kaklaşanyna, Magtymul'un gözlerinde edil atasynyň kammiňdeş gözlerdigini, Magtymul'un giýiň maňlaýynda atasynyň kata ýylyp durşuna göz ýetirdi. Ýöne Döwlet Mehmet Molla ogluny garanyny ak ýüzlüdi. Magtymul'un renki uroýy, ähtimal ejene çeken urarly. Onuň ýüzi güne gaýdygan daýhan kişiň kyýaly. Ahmet Döwlet Mehmet Mollany gören kişi, onu özünden ýokary, aýry kişi taplar. Ogluny görenler bolsa, ilkinji gedekden onu öz adamsy. Bir adaplar diýip netije çykardy. Sagramanyň soraşylandan Döwlet Mehmet Molla ardynjyrady. Ahmediň türkmen dilini çalgyrt gepleşindenmi, ýa ýöze bir zatdan many çykardy menämi? Döwlet Mehmet Molla arapça ýüzlenip başlady. Haýty etrapda dünýä ýerine. Ahmet ýaşlyň arapça şeýle türgün sözleşini ýürekden begenini. Şoňa görä onuň ähäňem şatlyk ýaňlaryny Bagdatlydyr. Ataýanyň aýatda diýermidir? O verneleri yer düýnedi. Yatan yerler ýatypdyryn. Äli kişi baştaglygyny bersin. Ahmet Döwlet Mehmet Molla hökümetining ilkinji purtadyndan başlap, ulu hyňydan geçýänini duýupdy. Hem de şonuň üçin özüni tiýjeýärdi. Ol soňky sözlemi arap diline şeýle bir täsirli aýtma başardy. Hatta her näse okumuş bolsa da Döwlet Mehmet Molla Ahmediň üýtgöjük dili barlygyna içinden aperinlidi. Sözler saýlap kesip, sağlaşykly tepleşine gowunjyny gizläp bilmän hoş ýylgardy da başatdy. Magtymul'yň başatyşyna maýil bolup ýören Ahmet, o hereketleriň ägerinden hut atadyndan geçenligine ikirjiňlenmedi. Ahmet ýaly bir pikire uýdy. Emma Magtymul bilen ulak gatnaşykda bolýar taý. Magtymul'yň şahsiýetiniň ýekebir Döwlet Mehmet Molladan näl. Eýsem ondan has uly, asla hiç kime taý bolmajak. Durmuş diýilen gudratdan bir tälim alanlygyny göz ýetirjekdigini Ahmet şu mahal duýmaýardy. Döwlet Mehmet Molla Ahmediň ady belli alimlaryň haýsy işler bilen tanyşlygyny, dünýäde meşhurluk gadan haýdy kitaplardan habarlygyny tez arasynda bilet geldi. Şonu olaryň tökbedi Aristoteller Eflatunyň, Lukman Hekimiň Nizamynyň, Ferdowsiýnyň, Omar Hayyamyň, Zamynyň, Nawaýynyň, Sofa Allahyň sünen bardy. Ahmet özüne meýlim ilmi işleri aýratynda algebranyň atady. Beýik astronom Abu Abdullah Muhammed ibn Musa al-Harizmi al-Mezusiýanyň almasçylary hakda gowunçlyk ödaşdy. Arap diline geçirilen özge kitaplaryň Döwlet Mehmet Molla meýlim bolmadyklarynda EPT-niň adyny aglap geçdi görün. Döwlet Mehmet Molla Ahmediň okumuşlygyna gowunyp berekella diýip seslendi. Magtymul otogyň bir ýanyna aýbagda şurap oturşuna atasy bilen Ahmediň söhbetinden gowun hoş boldy. Atam Ahmet halipany sallarlap, on hiç mahal depäme daş tökmejegine göz ýetiren bolsa gerek. Ahmedi kemeň dostlugyny da göz ýetirer diýip pikir etdi. Magtymul iş keterinden şeýle güýçli geçirjek başlady.
Olan her deminne meňne gyýdy isläp, ýüregi bilen oňa emrenýärdi. Soňky günler ol bütünlüği rahatlygyny ýitirdi. Horlany, çekkeler çöküşdi. Dymma boldy. Ahmet bilen dergäçligi güýmentödi. Günnüler agyr geçýärdi. Ulak geceleri bolsa ondan beter tukatlaşdy. Ol gecäniň ýaryny çenni sıra ışgynna bir zatlar ýadýady. Ahmediň otagyna baryp, on göçüren goşgularyny synlap gaýdýady. Ahmet Magtumulynyň uruhat beren goşgularyny onlar sotagda kagada göçürýärdi. Ol şeýler höwes beren goşgu göçürýärdi görün. Kagadyň ýüzündäki ýalgy geçdik men gelişikli görünýärdi. Ahmet işe gylyp başlapdy. Gündüzüne şaýyt hep akşamlaryny hattatlyk. O soňky günler Magtumulynyň saralyp soluşuny gördü-de, beýinzirip gülüp başlady. Dostunyň haýy sebäbi görä bir ýagdaýa düşenini guman edýärdi, ýöne hiç tat diýmeýärdi. Aşyk derdini ýeke çeken ýaşy. Magtumuly boldy. Gün geçdigiçe agyr ýüküň astyna galýady. Onuň kümüş ýenjenine başan barmagynyň maýatyny çekip sürürüni Ahmet bir kedep gören soň, üçüncü gedekde takat yetmän ahir halyny habar alarman boldy. Magtumuly, bir çekiz urşuň bilen golunda barmak galmadymy kadiýan? Magtumuly sesini çykarmady. Ýöne çekiz urmasyny goýdy-da başyny aşak salyp oturdy. On göreşler garpylman, haýhy duruna kodi eredýärdi. Magtumuly uly gürrüňe taýarlandy. Ol bu portada her demde garaşýardy. Sebäbi Ahmediň saksyz syýynçy nazaryndan sap bilmejegine gowy getirýärdi. Sen bile açyk gürleşmek isleýänim bilýärdiňle. Ahmet gürrüň bögüdüne şeýle sözlerini açdy-da, ýöňüň gumanynyň dogrulygyny synamak isledi. Eger çakymçak bolsa, aşk ýoluna dag direnenler. Derdimi duýan Halepem. Ah, bu dertleň baryny başdan geçirdikle. Ondan hem aşkın getireti özü getireti meňdemedi eken. Magtumuly başyny götürüp Ahmede bakdy. Halepem, sen maňa maslahat bersene. Bir işte yürekden ýakyl maslahatçy ýokdur. Wah, baýdanlaryň bary mamly. Ýöne maňa çykalyga salyp ber. Eger men çykalyga galyn bolsam, derwişleriň sany bir adam artdy. Alzılamatan ýaşy bolar Magtumuly. Sen çekýän külpetleriň entek nämemiş? Bidiňe ajdarhanyň haşşyllasyny işden ýaly bir zat. Ajdarhanyň öýüdi bilen töweşmek netiben bagyrty näçe? Ajdarha bilen töweşdimdi. Beli ejir çekmedem gerek. Mer töweşde takdiриň tiýi söýülýär. Ya alýan, ya ölýän. Häzirki halatda bolsa haýdy kenara çykşygym bilmän herek bolýan. Ýok, beýle däl. Sevgi tebiýi umman bir bolsa-da her sevgiň öz boluşy taryhy bolmaly. Ahmet başyny asalyndy. Ýadyma düşýär. Çekýän derdini ýöň hiç kim çekmedik ýaly. Mun söýüki ilkinji gedek öýüň çekýän ýaly duýgu seni öz ýerine sürýändir. Ahmet dymby oturan Magtumuly bakyp goýberdi-de, öýdüm gözlerini silip gepdi maňa oturdy. Magtumuly ýerinden tysyrap turdy. Sesi adatdakydan gaty çykdy. Halepem, indi näçe wagtdyr men diýdardar boldum. Öýünden çykman. Boýdaşyndan ýetirilen çakylga jogap bermän. Öýdüni öýdi beni edip goýdy nädeýin? Ahmet, Magtumulyň otly kömre dönüp barşyny, onuň gözleriniň her bir oňunja kereketini otlukly, çustlaň bolşuny gördü-de, rahatlandy masynyny. Magtumuly öz sözüni bölmän, gaýta Ahmede ýakyn gelip gepledi. Men ne gat sözläp göwnüne degdim. Ne de özge birine süýüji sözüm sarp etdim. Ana, indi sebäbin sorulap ýel kimin ýugurdy bermesem özge şäram galmady. Eger çakymçak bolsa o sen synaýandyr. Beýle de bir syna bor ekeni. O men görmän rahat gedýän bolsa. Hey Magtumuly. Şahirin akylynyň duýgusy artyk bolarmyş diýär görün. Şu sen misalynda dogry bolajak edýän. Bilýärmi Magtumuly? Zenanlar elmidama erkekler synadan geçire gelýändir. Ahmediň zenanlar diýen sözi Magtumuly guruksy, sowuk, hatda ýerlikse gödöklü çeşdirli. Sebäbi şu pordatda zenanlar sözi göz köni meňle görüntülerini ýaryp görünýär. Ahmet mun duýmagy ýetişmän sözünde dowam etdi. Olar erkekler synanyny
o nesse artık ejir çekýärler. Ýöne olaryň sabır takady, durnukkullugy erkekden o nesse güýçli bolarmyş. Ana sen özüň oda tuğurmaga taýýar, o burada seni kıynamaga başlıyor. Hawa, sen maňa ýütgüjük deňeşdirmeýitdiň. Emma sen gapy örkezmän, gapyny neňe açmalygyny talyp berdiň. Hasan sen odan geçerkem diýip heýjany düşüp görenmi? Wah. Käşe bir hiyneler gutoryan bolsady. Ondan dinan häsiýetini öňünden aýdyp saklap bolmaz. Uzak wagtlap göňü gidip birden sarkanlykly urup gidäýmezse badyr bularyň. Bitediňe hä diýip bilmän. Elbetde sen ýagdaýyň şeýle. Bir palyga diňe onuň jebirini çeken unanar. Ýöne senin bir söz jebiri ömrüňe duşarylmagy. Ýör, o ýelejiräli. Gize bir sak bolup gidipdir, halipam. Rahatlygyny bozdum da. Öýlenesiň gelýänini näler gidilejek bolsaň da bolmady. Inni ýekemeň rahatlygym bolup oňsaň da razy boljak görün. Ahmet degişme haňyny gepledi. Öýlenesim gelýänini boýnalmagan mezur bolýan. Berekella. Şeýdip, senin aýda görü. Olar giň howlyň bir günjügüne baryp, daş haýaty ýapylanyp durdular. Gizanyň rengi goýulyp aňyr şägine barpdy. Dağ gerişine degeyin nip duran ýyllarlar, has belent asmannaky ýyllarlara göz gidici bakyşyp durdy. Dağ daşlaryny typalap, arçalaryň, kerkawlaryň, dağlaryň arasy bilen akyp ýatan bulaklaryň şarrylary birlerge eşdilýär. Ýaban tovuklaryň, käklekleriň sesi oba horollaryň sesine goşulyşyp, käte aýratyny eşdilip gidýär. Asalymdan uzakda bir itbat ýürüp, kimdir birin topuldy. Çegrek dağ huwasy Magtumullyn Ahmedi bir näme köşeşdirdi. Zygba-zygyly pikirleri az kem togoşdurdy. Ýerine çykyldy. Magtumulynyň joşkuny ýigitler ýarlärli. Ol gyzy bilen ýangadan suwal berip başlady. Diýmek halipam, Ýanan elmidama erkek finadan geçirip ýörün bolsa, onu erkekler ölçöw teresinden düşmeýär diýmeli. Ýok kardeş. Bu pikiriň bilen ralaşarlyk gurulum ýok. Munyň sözüne ýananlar özleriniň erkeklerden üstünlüğüne ikrar etmäge çalışýarlar. Ýöne şu taýda bir geň hadise bolup geçýär. Ýanan öz üstünlüğüne ikrar etdiren maşgalatyna rahatlyk höküm sürýär. Maşgala ralaşykly bolýar. Ýöne näme üçindir daşda görek o maşgalany kän bir halamaýa. Erkegiň üstünlük edýän maşgalatyna bolsa, galyp rahatlyk dowam edýär. Wagtal ýanan gany gaýnap başlaýar. Hem de erkegiň her bir oňjak hereketine ýigrenip oňa garşy durýar. Halipam, herimi öz pikirimde galaly. Ýöne sen aýt. Maşgalada bir ýeriniň üstün bolmagy ýokmanmy? Üstünsiz deňeşer ýaşap bolmazmy? Ýok. Magtumul sözün tamamını baka Ahmet kefit defterini. Sebebi? Maşgala kizik döwletdir diýip akyllar aýdyp gidipdir. Başta döwlet bolmaz. Magtumul dymdy. Ahmet soň sözüne mamla. Her bir zatda baş gerek. Tebigaty nazar salsaň da şeýle. Güýekden uçup barýan durna atarynyň baş turnasy bar. Bir topor arýanyň da baş tonu bar. O nire uçdy? Topor oňa ýydyp uçýar. Hawada. Bir ýöne hakykatdan bolsa, many eken. Ahmet, Magtumuly dymdyňla diýipdirlerini. Halipam, bizim perdepämi çeşme suwy alýar. Ol hiç tükenmedi. Bir ýerde tükense, ýözge bir ýerden göz açar. Maňa şu portada düşýän çykargy gerek. Bardy geldi, onuň menden göwüni garyn bolsa nädeýin? Bardy geldi, o menden ýüde uраýdy. Ahmet, mawsumy ýitiräýmeýänip aşyk mydama ul gorkuda bolýar diýip oýlandy. Sen ennisi çekme Magtumuly. Sözleşip bilmesem de birje sogalma jogap berse bolýar. Maňa özge bakt derkar däl. Aşyklyň sady bolýar. Hiç kimde sady däldir. Sen onuň meni söýýämiň diýip sorajaksyň. Magtumuly sen mamla diýen manyda Ahmediň şigirine golunu goýdy. Magtumuly bilen Ahmet öýe girdi. Şonda Magtumuly adkem köşeşip düşekde ýatyşyna goýlandy. Ýa menden ýüde görüp ýörümkä. Ýa men söýýänmi ananmaýamka. Onu näde bunanlarsamka. Aşyk diýilen bir derýa suwy ýaly. Ya dağ daşy ýaly göze görünip duranda durdy.
Şonda meňli ışkymyň dağlardan beýikligini, derýalardan joşgyny dogunu gözü bilen görsödi. Meňli hanym maňa dönsün. Bir söz diýip doňun göwüni meretsin. Meňli. Wah. Sen bir maňa rehmeýle. Gelsin Leyli Mecnun bile. Yusuf Züleyha bile. Bir haşirin bile geldin. Şatinem garibin getirdin. Dünya aşıklar duysa aperin yer. Senin daşa dönýän meňli. Bir görüşüp gidende ne boldy? Bir sözüň eşitsem, başym asmany ýerer. Başymy asmany ýetirseň ne boldy? Bir jana şan berseň, başym üstü ýörep barmagy kaýyl men meňli. Oba rahatlykdy. Adatunlar gelip durdy, geçip durdy. Döwlet Mehmet Molla öň kysyal günüň köp wagtyny zaýyndan çykman. Okuw ýaly güle gümra bolýardy. Tonkunlar ol öz ýanyny Ahmedi ýygydan çagyryp uzak söhbetler gurýardy. Enne Ahmedi görünne onuň öň tukatlygy syrlýardy. Her gedek ýagyş umytly başdan görünçilik ýakymly netije bilen tamamlanýardy. Magtymly atasynyň Ahmet bilen öwrenişip tiýden ony ýöňüne gurulmuş edinmegini begenni. Ahmet'in geri dergärlik işine de gelişip barýardy. Soňky wagtlar magtymly bolmady. Öýde ot köredip kümüşe akrasyny dindirýärdi. Türkmen nagaşlaryň özgä gadymy arap şekilli bir gül ýakany ýerginde sünnälýärdi. Ol her gece gündüziň ýagyty bölegini ussahanada geçirýärdi. Gecelerine boldy. Bir çene daş sıranyň başyna Döwlet Mehmet Mollanyň kitaplaryny ýermän okuýardy. Magtymlynyň goşgularyny göçürýärdi. Geden gören ýerleri Udak ýylar hakda görüň berýärdi. Ol her bir zady gadykly görüň berýärdi görün, ýöňüm ýat keşiginiň derinmeýän magtymly ony puta ýöleşdirýärdi. Ahmet şol araby gül ýakanyň sünnätiýetinden soň magtymla görkezi bilmän bir kun gezdi. Öz ýatagynda birden pes baha berlerini gorkdy. Ýöne bir gün ortadan magtymly ussahana duýdan ýerine Ahmediň goluny ýuşun atýan gül ýaka gözleşdi. Halipam, bine gudrat. Ay ýöne bir Menin usta çıkarlığı varmy? Usta çıkarlığı var Halipam. Şu tälim arşyňa gidiberseň, ulusda bolarsyň. Türkmenler alyma da şahyra da ul hormat goýarlar. Ýöne hünerini ezber kişini başyna täze edýänler. Bilen ýyllaryň ýagdaý şeýleri. Magtymly o gül ýakany eline iki ýany ýurup, ýakynyň daşdan içkin tyýynlady. Soňra gül ýakany iki goly bilen edil aýyny tutun ýal tutup, göni arnyna taklady. Şonda gül ýakanyň aňyrtyna meňli gyý göründi. Gül ýaka meňliniň ýakadan aýratyn sadyleýji uşgun tapdy. Meňli uzun ak boýnuny aýbyrt duran gül ýakany gollary bilen sypap goýberdi. Meňli gül ýaka bakyp ýylgyrdy. Onuň göwün hoşlugy magtymla ýetilmez guzur berdi. Magtymlynyň gurowuny meňliniň "Ýözüň ýatadyňmy? Taýyz owdun gül ýakaken maňa gelişýärmi?" diýen näýärli owaz eşdilip giden ýaly boldy. Emma göz açıp ýumsalymdan soň magtymlyň goluny gül ýakadan özgä hadyny ýokdy. Magtymly: "Men her näçe gidilecek goldan da bolmaýar, ýüregim ýarlary geldi. Bugün jahan keşdelge atygdyýar. Meni öýlendirmän nire gaçyp gitmekçi bolýar? Anha, golunda gül ýaka göwün getipdir. Emma men şu gül ýakany ýatamsam, öz betbatlygym ýene ýadyma düşdi. Men ne söýgül aýalyma, ne de garnaşlanma. Şu gül ýakan sowgat beriljek. Dogry maýsam magtymly. Şu purzat men Zeynep'i şeýler göresim gelýär. Oň aýagyna başym goýasym gelýär." Ahmet biýu paly giden denanyň adyny magtymlyň ýanyna ilkinji gedek şeýli ýakymlagdy. Onuň akylly başlydy. Edep ekramy uloba görüldi. Wah o meni ölüp söýýärdi ahyryn. Ahmet uludan dem alypdymdy. Magtymlym oýa batdy. Eline gül ýakany aýyp bilen sypap oturdy. Asalymdan Ahmet ýoşa dillenni. Magtymly: "Men bolmasa Zeynep bilen başym biriktirýäm näderki?" Magtymly gül ýakany bir gyrada goýdy, ýerinden turdy. Iki ýana gelmeledi. Ýene gelip öňki ýerine oturdy. Onuň hereketlerine gözleşen Ahmet telek keplerini düşünüp başlady. Şoňa görä tertapsızlykda sapan sözi nädip gaýtaryp aljagyny bilmän oturdy. Ol magtymlyň dillenip çaltyrak bir zat ýerine siledi. Çaltyrak telek sözi ödüp öňki ýagdaýyna geleti geldi. Emma magtymly
Gülyakanı goluna alıp maniga sypalyady. Aýtsak sözlerin neneňse örüşdi aýtsagynyň ebeteň tapman kötüni ýan daşynyň aňylýady. Halipam, Magtumulyň hemişe teatrleri, bu ýerde has özüne çekici kefitlik gören çykdy. Ol kanundan çykyp bilmerdim. Şoňa düşünýän manyny dillenni. Men aýtsak sözlerim göskön özüňe ýüzlenendir diýip pikir etme. Öz nikaly ýerinden özgä bir gezek syryny açan diýen. Soň hiç mahal öz ýerinden kanatlanyp bilmez. Nikaly ýerini bir wepalyk etmek, dogduk watanyňa ikir etmekden kim günä derler. Başgalany bozmak watany döňüklük bilen desseňdir. Bir işte bir gezek ýalňyşylýar. Soňra ürsüm bolup gelende hiç mahal düzüp bolmaýar. Halallyk diýilen zat ýarylmadyk garpy ýal bitöwdir. Bölünden soň hiç şeýle ýama tutmaz. Ene dostum, sana ýatdyrsak dögünlerim şular. Galanyny özüň söýýäni bilen merteben pediltmäni söz. Magtumuly soňky jümleleri has batly gyýryrak aýdandy. Sözüni guturany öýe duýup galdy. Ol dostuny aýap, şoňa görä gaharyny ýulyp, aýtman goýan sözlerini içine aýtalýady. Menin pikirimçe, bir wepalyk eden aýal bilen ýaşamak, mudama paýapyl üstüne durmak göredendir. Haçan ýykyljagyň näberlidir. Her tapar görenne, oň özüge birini gülüp oýnap bakan ýatlym oň özü müdümi müjerret ötenden agyrdyr. Ahmet bir ýagdaýda meniň gowy düşünýär. Ähtimal, tallaklyk derdiki halatda şeýle galat pikirler iterýän bolarly. Öz süýýäniň şeýle hyýany dedim soň, gaýdyp bu dünýäde süýgü bagy tapylmasa gerek. Ahmet aşağı bak oturuşuna urdan demalli. Magtumuly ýene bir zat Ahmedi atlatma makul bildi. Halipam köşeş. Ýagy goşuň talap barmandyr. Sen dünýäň ähli aladasyny bir ýana taşlady. Öýlenmek aladasyny etdi. Täze gelin derdiňe ýakymly merhem bolar. Wah Magtumuly. Bu zatlaryň ählisine düşünýän. Men pikirimçe dünýäde ýagdaýy düşünýänken çykalgy tapýan göli seýrek. Eger bir jele gaýlaryň gyýdy gözüň asy görmese, ýöz Arabistanyňa gidersiň. Şo ýerde tämiz Arap gyýdynyň biriniň ak çadrasyny bile berenersiň. Ahmet aýtga myňjyly. Berekella. Maňa ýynjylyk görüşiňe berekella. Ýöne ilki seni bir öýlendir ahyryn. Öýlenmeli. Magtumuly Ahmediň ýanyna ýene az salym oturup gitjek bolundy. Halipam, özüň gamy berme. Ikimi birleşip ähli teşgüsüň çykalgaryny tapar diýip çykyp gitdi. Magtumuly öz aýyna girdi-de. Bir salym başyny ýygyp oturdy. Men näme üçin gize goýmaly? Ýok. Atamyň urgat bolmasa gidip bolmaz. Urgat almaly da doganlaryndan derek bilip gelmeli. Goýun bolmasa olardan näme bennilik şeýle oturan ýaly. Men gözläp tapyp adap etmesem, olaryň dadyna kim ýetişer? Magtumuly Abdullah bilen Mehmet Sapa gardaşyny owany uruluşlaryny ýatlady. Aýratynda Abdullah Magtumulyň mehri güýçlüdi. Doganra gidermen uranyna Magtumuly Abdullahyň atynyň syrtyna oturdy. Ol obadan çykylýança bir kerek Abdullahyň gulagyna pişirdi. Abdullah agam, menem gideýinle, menem ekidäý. Her gedek Abdullah Magtumjan, saňa da gedek geler diýdi. Abdullahyň şo sözleri Magtumulyň ömürlük ýadyny ýagnany durdy. Saňa da gedek geler. Saňa da gedek geler. Magtumuly häzir oturuşan şo sözleri içinden gaýtalady da, Abdullah gardaşym bir ahwalat öňünden aňyp şeýle diýdim kädip oýlandy. Mehmet Sapa gardaşymyň şo gidişi. Dogurdunmy? Maňa gedek gelipdir. Spordat Magtumulynyň ýüregi öz gerçek gardaşlaryny güýdäp usurdy aýýady. Magtumuly şo gam joşkun ýetmän, gün atasynyň ýanyna çykyp gitdi. Ata birini salamlaşdy da ýözüge saýdy bilmän oturdy. Nurut Mehmet Molla oğlunun göğününe ýene bir gozolaryň gopany týýdi. Şoňa görä ilki öýdülerini. Halyň niçik oğlum? Halymyz ýaman näl bilen atam. Saklyna görä oğlum. Hiç mahal gyssan şeýde bolmagyny diýip talep bir tapy öýrederdim. Ýagşy edebi hiç mal unutmagyn, rahatlan. Soňra beýan edäý.
Ata da oğlan damdy. Magtymguly aýtsak sözlerim atam ýoňdan aňdy diýenip oýlanydy. Bir salymdan töweşip başlady. Atam, anzyly göwüniň anzylaryny bagyşlaň. Men teden ruhut almagy geldim. Huşum başymda-ka. Sana ruhut bolmaz. Men ansam şeýini atam. Gardaşlarymı görmesem, her günüm ýyla dönýär. Gideýin maňa ak pata ber atam. Yaş başyňa beýle oýlar getirme besdir. Iki diýdämi gollaryň giderenim mesdir. Döwlet Mehmet Mollaň sesi gahar atanışly beren çykdy. Magtymguly zaýda oturup karar tapmady. Ýüregi howurlanyp, üstüne atadan anızlaryny ahmer edip zaýdan çykşyna ýeki owanyň çetinine sümme tokoýa gitdi. Bir daşyň üstüne ornaşyp oturdy. Ol başyny aşağı salyp oýa batyp galdy. Meňli menden müň bidar. Ağlamyň gidişi gidiş. Atam boldy meni öz saýatyndan çykarat gelmeýär. Şeýdip ýeke ýalyňyz doňary daş bolup ýöründen başymy alyp Ähmet bilen gitsemmika. Dağda düzdü. Uğut kuşlar dost tutup derviş galynlar bolup gidenim müň paýgowdur. Emma at wagtdan beýleräkde ýene artistler eşdirip gitdi ölün Magtymguly diňşirgenini. Atristlerin biri meňliniň izetiniň tesi urdan etjek. Olara tokoýda görünmekden izab eden Magtymguly daşyň aňarsyna saparlap düşdi. Soňra ýyklap başlady. Aýtymda ilki 3 aýal görünýär. Olaň ýa-da 4 sanygy diňgirap gelýärdi. Magtymguly ilki bilen meňlini gördü. Gamly gaýgyly pikirleriň ägiri düşdi. Damarda kan gaýnap başlady. Bir salymda Magtymgulyň ruhy täzerini. Meňli başyny buýsanyşly tutup, berdem ýadymlap gelýär. Onuň seri boýuna Magtymgulyň aşyk gözleri guwany gyrpylmakdan galdy. Meňli garamada keteniniň sinne bütün tokoýa gelişip berip gelýär. Ýylgyryna bütün jahan ýylgyrýar. Hatara ak dişler dürkümenli ogurdaýar. Wah, meňliniň ak bedeniniň şuratyna biçare Magtymguly ömürlük bakmaga gaýyrly. Ýigitlik kögüzi joşup, ýoku doduklaryň, gaýmak ýaňaklaryň balanyny teşne sorat geldi. Meňli jahanım. Näde ganym? Süp batana ýazyklaryňa gurban bolýyn. Wah, süplemede hogur ýokdur. Meňli jan, ýanar ýüregimi peşkeş bereýin. Magtymgulyň başyna meňliden özge hiç tat galmady. On giti görüşleri meňliden özge hiç tat görmedi. Kuşlar meňli diýip saýraşýardylar. Ağaçlar meňli diýip hellewleşdiler. Ýerler meňli diýip şuwlady. Çeşmeler meňli diýip pişirdi. Meňli boldy. Bu dünýäden bir habar çöplüme çöplep barýardy. Magtymguly daşdan daşa gidlenip meňle baka mehrigan man onu ýyrlap gitdi. Meňli dagy gortuklaryny çöplümeden dolaryp ýyda gaýtdylar. Wah, çöplümeçe de bolmadym. Çöplüme dönüp, guzogyňa dolup, ozogunda kül bolsam da, menne arman galmaz meňlim. Magtymguly hon ýürep barýan meňle bir sözüm aýdylman, bendu gul ýaly, larjym bolup galdy. Ýöne, meňliniň guzog çöplümeli nipis ýadymlap barşy, ýödüň dil murup bakyp durşy, ömürlük ýadyna galjakdygyny. Soňda şu arym meňde ýatlaşjakdygyny Magtymguly häzir gumanam etmeýärdi. Magtymguly her näçe elende ýene bir kep dilep meňliň didaryna dar bolup gezdi. Şo günleriň birine meňliniň jandan ýan zograty Gowher öýüd ýüdügini, hemde meňliniň ýüdügini bejertmek üçin goýup çykyp barýaka. Magtymguly maýtap Gowher'e derdini aýtdy. Gowher oňa ýene aýdyp bersene. Hi beýer bakma mukaber gerek görüşde bolýar. Gowher Magtymgulyň berent başyny egip towukka edişine dözmedimi? Ya diýen meňli bilen dilleşip gelip magara o gyýyk duýgurlyk bilen aşygyň halyny ýagşdyrynatdy. Öre anlamly sözledi. Şu iýje bilen käkeşde çekmäge gelýär. Ýok insanlaryň töweregine gödөгçülük ediber. Eger meňle şu gedek gepleşmese, özümi ulyň şaglygy taşlaryn. Gowherliň öýü Magtymgulyň öýünden bir köjey gulmatarda ýerleşýärdi. Garanky düşärne mäetdel Magtymguly daş çykmak bolup geýnip durka. Ahmet on syýynlap oturjuna ýylgyryp dillerini. Işiň şoguly bolsun Magtymguly. Taňryl kadyn. Magtymguly ýylgyrdy. Alypam men tiýdiriň. Ýüregim goýup gaýdama göre. Ýürek goýarak adam bolsa, egelecek däl. Sabret.
Magtumuly garanka gatlaşyp gitdi. Udyň şaglyk äwben şaglaýady. Gaýgysyz gamsyz şaglyk şol bir aşak iýinip durdy. Hatda bir mahal suwunyň tükenip, dymma boljagyny da ýada salman barha batlanýan ýaly. Bugun dag başyndan ýeňterilip gaýdýan suw şaglygyň owazyny has batlandyrypdy. Bir gyýdyň başga bir gyýdyň ýerine şerdidenden, eger şertini ýerine ýetirmedi edil, dagda şiýaly gaýdan gaýa degip para bolup gaýtşagynyň şaglygyň habary ýokdy. Magtumulyň göwüni tägel galkynjaklaýady. Täbi meňli bilen duşşagyna anamy gowşakdy. Bugünlerde Magtumulyň ýüregini meňli has mukaddesleşipdi. Meňli ýyllardan beren aýdan şöklelli. Şeýle bolandan asmannaky ýyldyna ýerde duşşagyna gumany güýçledi. Diňe göwheriň şert etmegini az kim tedelli berýärdi. Meňle anam bolmasa beýle batyr söylemezdi. Belki-de göwher meňli urudandyr. Juwanlygam geçip giden ýaly. Uzak killer ýalyn ýylga duşar bolan ýaly. Meňlisi garrap garan ýaly duýgu Magtumulyň göwünni duýdandy gönni. Şo mahal ýökden çigirek şemal, ugur ýapraklary şygyrdadyp, bir ýerlerden ýeňil gussa getirdi. Ana gyşam geler diýip Magtumuly oýlandy. Ana gyşam geler. Magtumuly bokuda turup garankydan gara gözlü meňliğini gözledi. Uzak garaşyp umytsuzlyk wodyna köýdi. Ahyry pesejik gapy ýygyrlap açylyp ýapyldy. Göwherlen meňli daş çykdy. Magtumuly öz barlygyny aňlaşyk bolup meňlim diýip pişirdidi. Göwher gapyda uýmandy. Meňli göni Magtumuly tarap ýörep gaýtdy. Meňliğiniň merdem ýörep gelişini gören Magtumulyň elleri aýaklary gowşaşyp bir hili diýen etmedek hala düşdi. Maňlaýy şeýzerdi. Doduklar kepedi. Onyansa ýakyny gelip saklanan meňlim diýip zordan ýüzlenip bildi. Kim ýödüni elaldy. Gurgunmyň Magtum? Meňlim. Göwüne degen urdan bagyşly meňlim. Magtumuly ýödünde günah ýoklugyny anyk bildirdi. Şeýle diýmek diýer ortaýdy. Meňlim. Diýdaryňa dar etdiň. Saňa baky maýyl meňli. Meňli söylemedi. Ýaňaklar köz bolup köredi. Magtumulyň başga wypadarlygyna, her jeberler çekmäge taýýarlygyna şaksa gowundy. Meňlimsiň. Meniň meňlimsiň. Ak mermerimsiň. Mehribanymsiň, maňa rekmeýli. Meňliğiniň ýürege sığmadyk begenji göz ýaşy görülip dona tiňip başlady. Vay, men bolup durşumy? Gide görün birden duýaýmasynlar. Meňlim. Ahsan taklandana. En Hasan görüşüp bilerdi. Innekijede göwherlere gelay. Yok ey. Ýöňler birinke düýdan ýanyna gelerdiň. Ýat boldum meňlim. Meňli goltuğundan eplerini takýan çykaryp Magtumuly şekinjaň uzatdy. Uýoljaň owaz ýakymly çykdy. Arak goşuň sowady. Meňli ýöge soýtman, aşyk ýüregini daglap tez öwürlüp gitdi. Öýe gaýdyşyn Magtumuly guş bolup uçup geldi. Näme üçin gamlanypdyryn, nämeden diýilenipdir? Ägärlat gülalyglyk boldy. Ol öýe gelip giýjanyň galyn ýölegiň ýatman geçirdi. Kä ardy uhyýaly gark boldy, käde şerin goşgu deterlerini timarlady. Şu portretde Magtumulyň lasyny gögünde meşgul işler aňsat bitejek ýalyp görünýär. Ol Ahmet Turo Awganistana gidýärdi, derw dogunlaryny tapýar. Olardan arad edip Abdullah Mehmet Safa gardaşlar bilen maslahat edýär. Gardaşlar, öýe diýilimiň taýpy urulary bilen bir-birini gollary ýaly, bir-birini hormatlary ýaly iş edeliň. Mekana edeliňde. Ähli taýpy ýaşullaryny atamyň ýanyna alyň. Atam öwüt ünne bersin. Agdaralyk terk edeliň. Birek geçirin uralyň diýdin. Bilen diýdämi ýakýan zat türkmen ilimiz agdy berdi. Her taýpy ödüni özgürlerden beren tutup yerlikli tekepberlik satýar diýdin. Bir agdy yer bolmasak, kedekiden garay gözläp oturmaň. Eger ähli türkmen agdy bir bolsa, olaň ýeňmejek düşman bolmaz diýip Magtumuly dogunlaryny ýüzlenýär. Abdullah bilen Mehmet Safa oň pikirini gollaýar. Magtumuly en şeýil bäri benlilik çeberini çeken gardaşlaryny mekan alyp gaýdy. Gelişine dogunlaryň sagaman dolanyny üçin ulutoý edýärler. Hawa ganatlanyň arzularyň ägretiniň soňy şogul tamamlandy. Magtumuly ýaň başyny ýasty goýanyny zübeýda gapyda görünýär. Ol uklap ýatan Magtumulyny oýarmaga düzmän. Eýer zorunjak golanyny honna ýatan telpegiň bir gyrasyndan ýütgüjük keştel tahyýa logurdap görünýär. Zübeýda ýemaý bilen tahyýany ýeline alyp gowunçly synlap başlanyny Magtumuly gözüni açdy. Emma tiýýumdy.
uklan kişi boldy. Pitahyany kim dikdi diýen soragydan sogulmak istedi. Emma duýgurdy beýdanyň nazaryndan sebäp biljek zat barmy? Ol ýylgyryp söýledi. Gözüň açaýmagdym. Men baryny bilýän. Magtym ol ýylgyryp başyny göterdi. Beýda tahyany magtym ulagatdy. Herne şu tahyany tiken saň ömürlük kimra bolsun. Beýda pes saýyplady. Magtym, tezrek dur. Atam näme taýlapdyr? Ýanar oduň içinde ýatyr. Ahmet bilen magtym boly. Döwlet Mehmet mollanyň derdini demediýändiler. Onun öýdäýdi şeýal dürli otlardan taýýarlanan derman içirýärdiler. Emma Kerel Döwlet Mehmet mollany allym berdime talýady. Derman der täzir etmeye boly. Yok, beýlip kiretmeye boly. Kerel her näçe şekelede de ýaşyl öýüni arkaýyn saklaýmakdy boly. Herne aýdy duwurdan. Şeýle bolar inşallah. Näme diýende, oň öýüdi ölüm agdamaýa, hiç kime ahir sözüni aýtmaýa, hoşlaşmak islemeýä diýmek atamyz ok ýaşar. Dogrudanam. Bir hepden Döwlet Mehmet mollanyň gylgyny kem gowşap, ata derejetine geldi. Ýöne hali fırnawyn göwri udak iýde isleýärdi. Renki peti açyp derdi sünküne gelmeşip galdy. Bir sihir üskülük dörep, göýek bowmaly ýaly çygylyp düýrlüp öskürdi. Döwlet Mehmet molly ýöňlerim şeýler daýaw kişi däldi. Aram ýarawy bilen wagtlar bolýardy. Emma ýöňden taýýarlayan däýer dermanlary bilen aýaw üstüne bir mudar gelip ýördi. Onuň ömrü joşuly hereketde bolman. Bir tydyrgyn hereketsiz, agdap uzyk gün zaýyşyna çökdüjip, kitap okuwra gylkylanıp geçipdi. Gezeriň bu gedek gözümi oňa agyr degdi. Dorkuny fiýinlan her bir adam onuň bäri aýňalyp gitmejegine tiýerge getirýärdi. Şoňra Döwlet Mehmet mollanyň sagrygy gowlaşdy taýyn. Ahmede ýoly düşmek meýli möwjep, göwüni uzyk ýol atyp karar gaçyp başlady. Okuw ýazyp öğrenni. Kümüşçülük bilen hoş bolmady. Ahmet bu halyny her näçe gidilecek boldy. Magtym bulynyň söz duýgulary muny ýöňdüýdi. Magtym buly Ahmediň gelmedama fiýagata zap duruşyna, onuň sergezdançylykdan erüdmek üçin akıl getirip bilmedi. Belki maşgaly betbatlygyna uçuran üçin. Onuň bir ýerde durup takat etýänler. Akim tagapyl kılagur halipam. Atam aýaw sagallygy ikimiz ýola düşýär. Menini belli karara geldim. Gardaşlarımdan derek bilenimden soň öýrenmekçi. Ahmet öýüne hakem müýün duýdy. Magtym boly. Men sabarsyzlygymy bagyşla görýär. Her bir zadyň öz wagtynyň mewlütüniň barlygyny akylmy etse-de, özüme ýerke düýülmän közenýän, şeýdim saňa azar berýän. Wah, sen azaryň ýokly gaýta, atamyň agyr hassa döwri himayet ederiňe minnetdardyryn. Ondan Ahmet. Men özüm de gardaşlarymyň başlan ýolunu dowam etdirdim gelýär. Ýöne dogry emasym. Owganystana baryp Ahmet Durrany bilen gepleşdikdi. Başga şaýlar hanlardan şertname alsakdy. Derdimiň dermany özüme tapmadyk. Ya yerden gelip bize yardım berjek tapılmasa gerek. Men gardaşlarym şu hakykata düşünmedilermi kaya, bilen kelti gaýdan ýerimiz barmyka? Her kim hakykaty dürli ýerden gözlegi çolýar. Ýöne sen pikiriň dogry bolsa gerek. Magtym boly Ahmet bilen owa içinde bir toýa gitdiler. Toýuň şagalan ýetip beripdi. Erkek kişiler bir tarapda, aýal gyzlar ýene bir ýerde topor otyrdy. Magtym bilen Ahmet deňduş ogranlarynyň oturun toporunyň bir ýanyna baryp çökdi. Ortada Zuma gaşanak lakamly 30 töwere ýaşly bir kişi möýle gözlerini oýnadyp ellerini kelemenedip gepläp otyrdy. Töwrenin näklaryň orada ýaýlady diýen ýaly hewleden dinläp oň ýadyny ýetirýärdi. Gitmän ýörseň ýaty ýaşly bolup görünýär. Näme bar? Ýyldyrym ýaly atymyz bar. Ýöle menden beretdi ýok. Bir giýje gidýäs, ikinji giýje gelýäs. Zuma gaşanak sagdydyň ýokary ýanyna gart gaşady. Dağdan aşağı göre Türkmen telpegini görenler öýüni ýylyn taşlap zyp berden sal berýärler. Anha ondan han özüň sultan özüň göwüne ýaranjak garnaga eriňde dursun öýler gelip sırtyňa onýa. Altan kömüş şaý teplerdägi näçe diýsen bar. İki öýe girip çykdy, horjunyň köze ber. Zuma dogry aýdýar. Menin bir kedek gidip ýükümi getirip geldim diýip oturunyň bir dillenni. Zuma gaşanak bolsa ýan gelip oturun Magtym bilen Ahmede ýerledi.
Olan öz gurrunu hädimejegine juma ýaşy ýetirýärdi. Ýöne Alamana gitmek meýiliniň olaryň nene täsir edişini bilet gelýärdi. Magtym ulyň ata babasynyň da hiç mahal kişi magalyna göz gyzdyrmanlygyny, şoňa görä öz zämetine güýmenip Alamansylga baş goşmanlyklaryny ýeke juma gaşanak däl ulil bilýärdi. Magtym uly söhbetiň soňuna garaşyp ýere bak oturdy. Oturunlar bolsa juma gaşanagyň aýdanyna domurluşdan makullyýardy. Aha, şu jumanyň aýdany göwüne jaý ho. Bu taýda ýeňi ýolup bolsaň, gyz berjek many ýok. Müjerret etenden elbette garnak getirden amatly. Bir köýlek dağdan aşyp berseň, bir ýyl harjyň edinýär. Mene adamlar bir garnak getirip öýreni bilsem armanym ýok. Juma, belli uraýt, gideliňlay, bir dağrap gaýdalyň. Juma gaşanak özüne ýaran köpelenine begenni. Oho, oğlunlar gep, şu gep boldun. Enneki anny gijesi biziň öýüňden giderdi. Başga da meýilli bolan bolsa aýdyň, näçe köp boldak şonça gowy. Magtym uly tägeldi kelip oturdy da pes saýdyldyny. Oğlunlar, bu maslahatyňy kelleti üçin kaçalmady. Barıp alyp gaýdyrmaly bolsa, Jumaty ýetirmezdi. Hey Alamana giden toporyň aman dolanyny bolupmydy? On bolup gitseňiz, 7 bolup dolanarsyňyz. Ondan alanyjy boljaňyz 3 tane örüýüniň hugunundan başga näme bolsun? Ody özüňe batyp görüň. Başga ýerden gelip owaňy talap, maşgalaňy gyrna gelip gidenlerine neneňde bet basyryp bolýar. Be talamanymy bilen, olar biziň hammy soýup gidýär ahyry. Juma gaşanak dam şu oturunlar gollan gider goruk söylen batyl dillenip Magtym ulyň sözüni berdi. Magtym ulyň sesi öňküden batyl çykdy. Biziň özümiz bir ilki talansy etmen görülen. Şonu nähil bolýaka. Belki amatly ýol tapalyp iýillerimiz aman ýaşar. Munyň ertek bolýar Magtym uly. Halaryň haramyň hasaby badyr Juma. Özüň galply ýugranyp beýleklerim oňa çekşek bolýarmy? Jehenneme gidenem özüni ýollaş gözlermiş. Ondan men hiç kime doğru gidemok. Kime de at gerek bolsa, gırnak der kar bolsa ýydyma düşdün. Oğlunlar, Magtym uly oturun gözleri tarap gepledi. Jumanyň ýydyna düşüp, gogulga duşmajagyny bilýärdiňizler. Ondan 2 şaý üçin küllü türkmeniň adyny külega armaň. Magtym uly damyan adamdan haýyr tarapa ýan berýänini anyk bileti geldi. Hem de akylly başly ýigitler öýdüni gollar ötdi. Emma ory ýaşdan ýamandan tölasmandan maýdylar. Juma gaşanak bu damaşly öýd haýyryny hata etdi de arkaýynlaşdy. Magtym uly mundan artyk näme diýjegini bilmedi. Şol arada hay halaýyk gedaý bagysy geldi ho diýip bir owa ýaýrady. Toýa gelsin boluşdylar. Salamyny bermän gedaý bagsyny getirdiler. Ol toy mereketiniň garasyna gelip durdy. Oho halaýyk toýlary sahy mydyr diýip gaýyrdy. Sahy diýip köpler jogap berdi. O diňe şondan öýüne görkezden hormatly töre geçdi. Mehman bagsyny şaýna hardan doýurup hany bir hedel berdiler. Ol 3 tarly halany golnarlada pesfay wadaýdy başlady. Bagsy bir kuştan türkmen aydımlarının soň Arap owadlaryny zarinlap aýdyp başlady. Söz düşünüp bolsa owazyň alynýan duýgular sähel gamlanmagy, bu dünýäniň teşwişi hakda oýlanmagy, käbir aýdymlar bolsa göwüni joşdurup şatlanmagy mejbur edýärdi. Gedaý bagsy aýdymaýdy oturka. Onuň ilki gelennäki bet nişan, eleşan egneşikleri, jengere dönen taş takkaly gözden ýitip, o göze ýakymly kişi ýugurlberdi. Ahmet Gedaý bagsynyň aýdymlaryny kalbyna siňdirdi saý. Ýüregini ýeçişen baslygan duýgular, bir mahallar aýlap ýyllap hemra bolan duýgular ýaňadan janlanyp başlady. Ol aýdym saý oturýança zordan saklanyp oturdy. Soňra bagşa ýakynrap oturdy. Agam siz Arap kabilarynyň däldiňizde. Men aslym Arapdyr. Ahmet şu wagda Arapça gürläp başlady. Menem Arap. Siz haýsy adamsy? Men gözüme Bagdatlydyr. Göbek kanymyň daman ýeri Basra bolsa, günüň batan ýeri öýümdür. Sen aýt gardaş, türkmenler kakabaş görünýär görün. Men biçäreni bir dünýä gelmedik ýaly daýmazlar-da. Gedaý bagsy ähli adamlar bilen ýoň tanyş ähňde gürleşýäli Ahmet bilenem şeýle gürleşdi. Hatda Ahmediň ne sebäpden bir jere gaýlady ýaşap ýörüşýän gyzyklanmady. Özüň bagsy bolsaň,
Ätiyece oturma. Bular bağışa ulu hurmat duyarlar. Magtym uly Bağışı ile Ahmet'in gurrunu yılgırıp dinledi hem de öd yanına oylunnu. Türkmenin ilkinci düşmanı öd bir ahirin. Geday bağışa bir doğan bilen ulu düğünçök serpay verdiler. Emma al düğünçök koltuğunu ısı da doğana giden tuttu. Sizin toyuňyza goşan tutuldun. Bir de şu eleşan eşigime yaraşar. Täze libas giyinsek garakşylaň nazar düşer. Geday bağışı gidermen olunnu. Magtym uly bilen Ahmet onu owadan sükkansa uğratdy. Hoşlaşanlaryna Ahmet Geday bağışynyň goltuğuna bir düýürmek hatly kagaz gystyrdy. Bağışı kagazlary deriňäp durmady da torbadan saldy. Soňra ullukan sargylt ýylany çykardy da boýundan sallap goýberdi. Çopan taýagyny meňdeş egir taýagyny goluna eýle aýlap heňlenip ýola düşüp gitdi. Onuň ören daýy gugurdy şemalyň badyna merden dursady. Egin eşiginiň ýertilen şäkleri Gatyöz gün sakal taşının şovmoklary her yana galgyşýady. Ahmet tä Geday bağışı dağlar tinip gidýänse garap durdy da gaty tukat haly durundy. Ol Geday bağışa göýde gidejilik bilen garady. Onuň nireden gelip nire barýan belli bolmadyk. Maksatlyk barna goýundy. Hiç bir aladahy gowgasy, şeýle erkin ýaşaýjy öňküden beter güýdedi. Ol şonu öýüdüniň magtymula duşanyny ilkinji ahmir etdi. Derwiş tergazana duş. Galtaman garaksa duş. Sen orada paygadan öýjügine duşar bolupsyň. Ýaşy ýaňy 16-dan geçdi. Eýem adamlar ýödüne belini edi. Erkin ýöd erkini duýdansyz baglap goýýar. Ýogsa Ahmet nire, öýdeçilik nire. Endi men Magtym ulyny anzatym gelmeýär. Bir ýerde ulak durdum, ýüregim ýarylyp gelýär. Iki jahana uğras boldum. Zuma gaşanak ýöňe soň öýdýäni gögürtdi. Ol bir topar atlygyny ýerine düşürip alamana giden günnüň ertiri. Zuma gaşanagyň gejesi kümüş daýry ýoluny geçip barşyna Magtym ulyň deňine haklandy. Wagt Magtym uly bilen Ahmet güneşde atlarynyň zulüni bejerip oturdular. Kümüş daýda agyr dem alyp geldi, öýün ýere goýberdi. Wah ey hali dinim darjygaýdy. Sagaman oturanmasaň barlarym mene sizin Zuma jamyly gidaýdyňyzmy käňi diýip begeni oturdum. Alamansızın başımda saramda okdaydı. Magtym uly gaty geplep jogap berdi. O kümüş daýdanyň ene bolup, ýaşylygy ýan ber men gaýta alamansy ogul ýetişdirine gahar edýärdi. Wah balam, entek başyňa ýaş bolýar. Başyňa çara bilmeseň alamana gitmeliler. Anha iki ýeňe gidip öýdüňize garnak getiriljek ahyren. Siz bolsa bir taýda sallak gelişip ýördiňiz. Arman aýal bolýar, saýýawsamy? Etsek içimde derler. Dayda, hayır işin alada ne de görür? Karalığı, kalplığı her yön geten başarıp bilýär. Ah, siz hem ýedem ýaş bolýaňyz. Dünya düşüneňok, dünya ýene maňa siz öwretsek bolýaňyz. Ey bolýardy. Kümüş daýda gasasyny söýenip zordan dikeldi. Oňa daşdan baksaň 70-80 ýaşan kempirdir diýesin gelýär. Emma onuň hakyky ýaşy görün 50-iň bir ýanyna pelesan urýardy. Onuň bürçük bolup duran ýüzü, süýünüp sallanyp galan gabaklaryň arasyna kıyıky oýnaklaýan kişeňrek gözleri. Asla onuň bütün durky oglunyň alamançylygyna goňýanlygyny, ýekawr ýöz oglunyň däli asla dünýäniň bir künjünde ýamanlyk garalyk edilýän bolsa, şonu ýürekden gollaýanlygyny gizlemän aýdyp durdy. Ol oglunyň skwerenine ýyda bakdy. Molla oglu şanlarda herne. Hawa hey bolu bilýär, ganimetlaşar inşallah. Dünýä gowsulukly, anha şu gece Zuma zanam gaýdyp geler. Ol soň sözlerini ýoly düşen soňda farnap, zaýryň aňardan duranyp gitdi. Magtym uly Zuma gaşanagyň öýünden Rüstem gelenine kezikdi. Ýigitleriň ýanyna öýüd agramynyň ýeňil geleni üçin öýüdün törpüledi. Magtym uly şu atlanmagy hem-de Zuma gaşanak bilen ýekemejek gylyşlaşmagy çykmagy taýýardy. Ol Zuma gaşanakdan ýeke bir ruhy bilen dikde durmak däl, asal gara güýjülenem artyk bolup gelýärdi. Döwlet Mehmet Mollanyň gapy emaý bir açyldy. Ilki düýda ýalbyrap çykdy. Zaýyň günnüşýän ýerine düşük ýadydy. Şo bada öýe girip gitdi. Bir ýanyny aýaly goltdy gelen soň Döwlet Mehmet Molla daşary çykdy.
Magtym bilen Ahmet böküp turdy da olaryň ýanyna bardy. Magtym bilen Ahmedem näýäken ganymatlaşyp aýak üstüne galanyny begenişdiler. Döwlet Mehmet Mollanyň özüniň keýpi döwdi. Ol perdejok şäheriniň üstüne ýygyryp oturşyny ýigitler ýylgyryp garady. Näetdiňiz? Kümüşü uradyp bildiňizmi? Şoň näme üçin gelenini aňyň syňyzdy. Olar başatdylar. Ýöne kümüşüň ne sebäpden sogulanyny anyk seljerip bilmediler. Başatan soňlar soramaga muslyp bilmediler. Herne kümüşüň ne sebäp bilegelenini Döwlet Mehmet Mollanyň soru manbäk boldy. Yamanlyga garalyga badyba jogap bermeli ýerlerde bolýandy gölün. Aglaba oýlanyşyp şemin tap jogap berlenine jüpüne düşgüç bolýar. Şumlugy görüp tymp ýörmän, öz möwrütüne merkin bermek zerur. Gaýnap beren gaharyny ýudup, naýda urandy, nişana degisi bolýar. Bugün Döwlet Mehmet Mollanyň kesi durlany beripdi. Onuň bu netikatynyň göskön öýüne görüntülendigini Magtym gowy düşündi. Sebäbi ýa-ni kümüş taýda gelip giden gaharyna özüm ýüküni otyrdy. Adaty görünler tabanyna Magtym bilen Ahmet bir-birini gözleşdiler. Gözler bilen sözleşdiler. Şonu Ahmediň öýü batyrlyk etdi. Molla, senin sagaranyňda bir gat şahat bolduk. Indi biziň maslahatymyza bolýar diýin. Men oğluňyz bilen bile gideýin. Ýöne bir ruhut berin. Bir de ak pata berin. Sizin pataňyz bizi guş uğurtdan, gara ýürek, garaçdan aman haklar. Belki ahlakymyz gowuşdy. Oğulluňyz görmege messer eder. Ak ýerine jemem gidenniň uğruna çykan dok diýip ganaglýar. Ahmet bilen Magtym gepleýäkä. Döwlet Mehmet Mollu ulyňok sakkalyny iňçemek barmaklaryny daraklap, gözlerini tüzüp otyrdy. Ahmet ýene sözüne otuny aldy, ören ekabir söýledi. Biziň bir hereketimiz siziň göwüňizi ynjatmadan Mollaga. Siz bize ak pata berin. Olaryň üçü demdimdi. Günortanyň ýyly şemaly üsýädi. Arasas manna terçeler topor tutuşup uçýardy. Gaýraky dag depesinde uly burgut uçtum diýip oturan ýerine kämahal äpet ganatlaryny kakýardy. Ahyry burgut ganatlaryny ýaýyp gaýtdy. Ol asmanyna aýlandy, ýene öňki ýerine boldy. Gudokda biriniň "Alabay bas" diýen hedeşdirdi. Bir horo gyssan man süýüp durup gaýgyrdy. Beli ýanyna kowulan bir aýalyň "Aýu Jahan bibi, ýeşidýämiň, bak ýer çekmiş" diýen şahsy sesine oturanlar oýunyny ýaly boldular. Döwlet Mehmet Molla o tarafa aýrylyp garady. Soňra Ahmede Magtym bola gahar gatanyşlymy, gaýgylymy, gara söýünçli bakdy. Onuň garaýşy Magtym bolany emenlerdi. Men iki oduň arasynda galdym. Oğullarımı görsem büküren birim dikelerdi. Şöngülün gözlem yitelerdi. Ýöne zamana yaman zamana. Ol soň sözlerini mylaýym, ýözüli gepleşýän ýaly pes saýa aýtdy. Onuň sesinde neýläýin biçäre çykalgaha galypdyr diýen many bardy. Ýüregim syzýa atam. Bilen şarly aman gidip aman dolanyrys. Kardeşlerimle tap bileriz. Yadarhan şu tarafa kergun çekýär, bilen şolara goşulyp Owganystana bararys. Döwlet Mehmet Mollu bir salyndan oturdy. Siz Şowdurganyň edberdersiňiz. O garadan gaýtmaz batyr kişidi. Anha onuň takdirim pazygaly ýagdaýdy. Mollaga, eger kadamy dogran bolsa, Izrail bide şu ýerde hökümini ýöredi biler. Ahmet Döwlet Mehmet Mollaň göwünne iňçe ýoly idarlady görün. Döwlet Mehmet Molla bitede göwüni bilen berildi. Şeýle de bolsa araýylyp bermedi. Dymmak bilen garşylygyny aňlatdy. Şo güniň öýläni göýekliň hany hanaly ýerine 4-5 atlyň dirkäp görün. Onu görün halaýyk edil ýyldyrym runýaly. Aslan doňup barly. Hanaly hanyň owada görünmegi, onu da gerkezli ýyldyrym beg bilen aradan çöp düşeli bäri. Uly kiçi ähli adamlaryň hanalyny näretleýän döwür görünmegi howatyrdy. Hanaly han wagtal ýerit atlylaryny küşkürip mallynyň malyny zatlynyň dadyny doğrulap alýardy. Her ýylla salgyt bahanasy bilen bu kora berneler bir näçe ýoly talanýardy. Hanaly han halk içinde hatyrany ýere pylsa bolupdy. Diňe hile perim hemde Eýran hanlaryň ýer astynyň ýapsa gatnaşyklaryny her için taklap durdy. Arada hanaly hanyň salgyt diýip gelen nökerlerini ýyldyrym we kowup goýberdi.
Hanaly uşak sen talgytdan doýmadyk boldy. Onuň öz agydyna garnyny doldurur. Barın, şey diýip aýdyň. Şu wakadan soň, oba Hanaly hanyň inneki pysty buzurugyna garaşýardy. Bu waka öýergedegini oba adamlaryny ýyllarymdyň töwrüni jewitleşdiripdi. Ýöne Hanaly han parahat ähli gaharyny ýudup gelýärdi. Ol Döwlet Mämmed mollanyň howlusyny sowuldy. Geçip barýarynda Döwlet Mämmediň ýaragsyzlygyny eşitip sowulaýdym. Hanaly han öňrekden berdi Döwlet Mämmed mollalyň gatny başa gelýärdi. Emma öýüde baş eýip gelýärdi. Dürli iýilçiler arkaly öýüň niýetini aňdyrýardy. Döwlet Mämmed mollada berent mertebeden peleltmeýärdi. Hanyň haram teňgesini alyp ýyl gözünden düşürmän. Hanaly hanyň iýilçini öýüde hakda ýagşy wagt nedigat ýaýratdyr gelýänini Döwlet Mämmed molla öňden bilýärdi. Şoňa görä Hanaly han tarapyndan gelen kişi iýilçini abre gadanjak boldy. İlki ýürek päkli derkar. Soňra ýagşy işleri bitirmek zerur diýip bu tortu aýdypdy. Bugün Döwlet Mämmed molla gurbatdan galdy. Iki oğlunu owan ýoluna ýitirdi. Magtumuly ýetişip gelýärdi. Üstüne onuň atasy ýaly şahyrlyk zehini bardy. Eýäm ýylçyny Magtumulyň sözleri ýarap başlapdy. Belki de Magtumuly göwgeleke ile sarp bolar. Hanaly han oğla ýylyny Magtumuly öňünden çykdy da ýaranjaňlyk bir onuň atçylygyny tutmady. Salamlaşanyna da şowar merdemligini öz hatyryny saklaýjyny taýynlap Hanaly han köp manys kardy. Ol Magtumuly juwany kwapda şeňleslik, her bir zady högeteklik sypatlaryny gözledi. Onuň deregine islam meseleýäň çöp dögen ýaret biljek, baýkasly saligatly kişiniň alamatlaryny gördü. Magtumuly göni bakanna gözlerini syýnlap, onda hiç şiir ýöwselliginiň hilanyň ýoklugyny Hanaly han göni boýnuna aldy. Ya şoğlanır. Beýinti bekemeka öýme şeker nipdim ölü. Giza gartdyryny diýen. Magtumulyň agramy uly görünýär. Her bir zada dogry bahy bermek edädi bolunsoň. Hanaly han bu hakykaty öz üçin ýakymyzy bolada kabul etdi. Her näçe bolsa da syňyp görýän. Diňe Hanaly han atdan düşdi. Nökerleriň biri onuň atynyň zylgyny aldy. Özge atlylar howlunyň daşyna atynyň zylgyndan tutup garaşyp duruverdiler. Magtumuly Hanaly hany öz otagyna alyp berdi. Hani Döwlet Mämmediň ýaraglygy neňdir? Bir tap bar. Ýa uklandan bir rahat etmäýin edim. Bol öýle. Ol otagyň durunyna haşamly tanlygy, onuň üstüne rejeli goýulan kitaplary, penjerede goýulan fiýadany ünsüýünde. Öz ahwallaryň ýagşymydyr? Magtumuly başatdy. Döwlet Mämmediň halynyň teňligini duýdursaňyz bolmadymy? Ataňa hormatym urudur, näme diýse, häzir kılaryn. Özüň bilinkä baryp dur ahyry. Her kim öz deňire gatnaşýardy. Boluşyňyz bolmaýar. Akıllı başly ýaşaýan kişiler han ketkudan tyrag çylar. Bizden bitmeli ýagşylyk giýize goýulmaz, şunu ataň aýda görü. Han ki turmakçy boldy. Çaý şorda atmadyňyz. Gün giýjikmäkä oba aşmakçy. Magtumulyň Hanaly hanyň sesinde gahar ýokunlygy mesemälim aňylýardy. Muny olaň özleri açyk duýdy. Hanaly han atyna atlanyp tez ýola düşdi. Eger men adamym bolup bilmejek bolsa, onda meniň duşmanym bolar. Mütaýdy üçüncü ýol gözläp oturmak akmagyň işidir. Magtumuly Hanaly hany uradyp atadynyň jaýyna bardy. Berekella oğlum, berekella. Ýüňüň ýetipdir. Han bilen gepleşme oňardyň, o deýýusa geregem şodur. Ýöne garga deý ähtiýaçly bolgun. Sabah teherde mal garalar ýan öýüp baştan bakdy. Günmatar çetde çirkin aýar tedi bütün obaň üstüne gara kölege boldy. Garraýal ağay arasyna gyýgyryp sözleýärdi. Balam armandy giden balam o, şiir allyrmaýan balam, arslan ýürekli balam. Sen ölüňden bütün oba gyrylsa bolmaýarmy, wah wah hey balam. Kümüş daýdan agyl tedi güýçlenýärdi. Bir salymdan ýene gargyş eşdirip başlady. Her näme oğlumy ölümi verenlere mergi ýolup, o atlanır da Hudaýym Allah canım, bir oğully benne gazap edýänçäň, onu oğullara gargyn neger, inne asman ýere gaçtyn, dünýäni sil alsyn vay. O da tezgin artdy. Çuw jenewer. O, galyşly, ýet ýöňünden dolu. Balam, sag salamat dolanyňmy? Iki gyrnak getirdim, ardanyja bereýin.
Kaka bäriň bak, görýän bitengeleri. Ey Hudaýy. Kişi öz ýaşyny ýuglanda da ellegir bilmez. Bu doktor ýaşylyň zarp ýeşdirip gitdi. Hey, at itiren. Gaýdyp alaman nip ata münäýeteň we de boýnuň ömrün. Bir talyndan ýollun atly türkmenler töwerege göwün hoş bakışyp oljaran atlaryny, gyrnaklaryny sürüp geçip başladylar. Gollary çadyr bilen daňlan, ýüzgözlerine kepen gan tegmirleri garalyşyp duran, buýraly gara taşlary bulaşyk gyrnaklar bir-bire gyslyşyp gorkul ýörep barýadylar. Atlaryň biri Magtumul bilen Ahmediň gamgyn bakyp duruşyndan öýse many çykardy. At başyny çek boraýlaryny. Magtumul, biz bile gidilmäniň ökünme. Şu iki gyrnaň haýsy ýaratal. Çigidin gabuşa da va tantama derlerin. Magtumul gaharynda ordan batyp gaýtaryp berdi. Öýdi ýoluňa gidiber. Men sana dost ýaşyny däjekdim gördü. Alaman süre geçip giden soňlar Magtumul göwüni çökkün hal Ahmede bakdy. Ona halipa. Bizim türkmenleriň beýle oýunlarym madyr. Hey, türkmen ağa. Bir ýeke türkmeniň gidäl bütün gününe görüň zalim oýunydyr Magtumul. Muň şäher tapylmazmy ka? Muňa şäher tapylmaz. Adamlar döräli bäri bar zatdyr. Bugünime şuň şäher bar ýer bolupdyr. Eger insan sapylmak, gyrylmak üçin döreýän bolsa, oň döremeginiň manysy bolmaýar ahyry. Şeýledi. Ýyllar. Onda diýerden o nesse uly ýyllar süýünüp, ýanyp gidýär ahyry. Ondan bu uly dünýäniň aýlygyny adamlar gaty ogunjak görünýär. Ähmiýetsiz bir janlardan aýrylygy ýok. Herinden aýlyg bolsa-da, insanyň öz orny bardyr. Men göwnüme insan özüge hiç bir adam ölmän, diňe öz ajaryna dünýäden ötüp biljek ýaly. Nädip? Anha, ulu gitmän, türkmenler mysal alyp göreli. Tireleri bir-bire äskermän urup çapyşýarlar. Üstüne gaýry ýaglar depämede kılıç döwýärler. Öýlendim sapawlap, alamanlap gaýdýar. İki arada insan ganyny ökülýär. Eger men diýenim bolsa, türkmen tireleriniň agyny birleşdirjek. Aňarsa goşun döjekdi. Jeyhundan bahry gazar aralyna gany maýagy tekmedi aletjek. Ýekiji türkmenim alamany goýberjekdir, hani ondan gan dökülsün. Magtumul janyp öz sözüni ýürekden anyp kemdi. Ahmediň ynyrma ahlas berip söýledi. Şeýle halatlarda onuň göwüni göçkünlüýärdi. Sesi bolsa tersine peselýärdi. Ýöne onuň sesinde içki güýç gaýrat, kuwatly hyzy aýratyn şowhuny çykýardy. Dinleýjek kaýr edici täsir edýärdi. Ahmed asalyn dym oturdy. Magtumul'un banyk mysaly onu inkete giderdi. Dogry ol kenide şeýle şeýle mesele bardy, dikkatli oýlanmany. Şoňa görä makullygyny inkar etjegini bilmedi. Ýöne dym oturmagy Ahmediň edehedine gelişmeýärdi. Hökman öz pikirini aýtmagy zerur gadaplýardy. Ol ahir dillenni. Belki baýdanlaryň jany bardyr ýöne. Sen aýdyşyň ýaly bitirip bolarmy kaberi? On başarmak kişi. Ondan bir wada başaryp bolmady, şol ura ýykgyn etmeň ödem uly şahyryň. Magtumul. Araky goşuň ady nämedir? Ýadyma düşdi. Türkmen binasy ýaly. Yine 5-10 goşgy ýaýdan. Okan kişi oýranta gerek. Halipam, her ýol tapmaly. Ýöne agzalaryk buğduny uğratmaly. Bir sözüm Magtumul Ahmedy ýylmaýsa-da, ilki bilen özüni görükdirdi. Öz geljek ömür ýoluny hut şo meseleň üstüne gurmak meýilli aýtdy. Agzalaryk buğduny uğratmaly. Ahmed Magtumul'un ýangynlygyna, onuň gözleriniň şögletiniň otlukly syraýyşyna synyny düşüp, özünden berekelli diýdi. Ay günün gellerlerin, yerin sırlarına gıdıklanıp, dürlü hataplar çıkarıp, adamda meşgulliklerine soğulup geçiptirin. Belki, soňky meseleleler müň mertebe wajypdyr. Magtumul'un nazarından sen tutsaň, kirjik adamdadyň äleme sığmayan gowalary bar eken. Asalymdan juma gaşanak ýoğulanmyş diýen habar eşdip, Magtumul bilen Ahmed Kümüştaýdan kaýtdy. Şonna alamana gideninden yine ikidinin ýasynyň tutulýanyny eşitdiler. Ahmediň sergezan göwüni yine az wagtlyk tederli tapdy.
Ol ay gün yıllar yer hakda giyin düşünjesini Magtumulyň teşne aňyna tiňdirýärdi. Suwun guru toprağın münasibet hakda. Deryalar, deňizler, onuň mekan tutan zanlar hakda. Ýetgeş ýurtlar, şäherler hakda. Ahmediň giň geografik gödýetimi Magtumuly ösmez bileti geljilik kyzygyna ýörýärdi. Aýratynda Beýik Hindistanyň tebigaty, şahannat aýdynça adamlary, margirleri, gözbagçylary elbetde okumuş daňy kişiler hakda gurrunlary. Ýeke bir juwan Magtumulyň dälihem gojaman döwlet Mehmet Mollaryň gulugyna hoş ýakýady. Ölüsini ýakýan taýp hakyna. 3-4 erkek bolup bir denany öýlenip ýaşaýan ok ýaşaýjylar hakyna aýdan gurrunlar ýatdan çykarlyk bilýärler. Bir gezek Ahmet hindi iýiline mergi degenine kesellemän galan taýp hakyna gurrun berdi. Olar ýok diýenliklerini öýd ýennam zanyňa, ruhuňa erketmegiň, onu türgünleşdirmegiň ýokaryn soňy görkezýänliklerini, ýoklaryň kelemi köp derde derman halaplaýanlyklaryny, her hepde de işegelerin ýuýanlyklaryny hemde pulta bergi saklaýanlyklaryny aýtdy. Şoňa görä ýok diýilýän toparyň adamlary hiç kesellemeýärmiş. Bar diýillik keselleri de tiz utulýarmış. Ýöret Mehmet Molla elge puf diýip gaty geňirgenni. Ahmediň söhbetinden soň Magtumulyň Beýik Hindistany öwge tartýardy. Oňa fiýaha dedisi gelýärdi. Gulaly gulluk ýurt hökümini gödüňe getirýärdi. Ýöne ömrüni Beýik Hindistany hem bir töwre ýoklar hem ençilapar görjekdiginiň öz ýerindäki betwatlygy Hindistana da görüp gamlanjakdygynyň Magtumuly bihabardy. Gowherin goýup giden iki ýüzüniň birini Magtumuly edil merjen däne ýar gördü. Ýüzügi aýatyny goýup ulak sýynda oturdy. Soňra oğudyň ýakynyna tüýüşdi. Ýüzügiň öňüm lowurduly kümüşini galňatmaga başlady. Onu ýylmady, tekelledi. Soňra bolsa bir dügün çökden ýalam oşar ýuşkunna gammat baga daşşagadan birini alyp, birini goýup ulak oturdy. Ahry goýunmaga asman renkli daşşaga saýlap bir ýanyna goýdy. Magtumulyň hälin mersiýinde oturan Ahmet ýumşak syýylgyrdy. Degişmäňde söýledi. Ýeri daşyň goýusyny saýlaýan göli şaýylyk ýasap satmakçy därsiňde. Bir ýüzügiň dyrky başgadyr. Şalyň onusynyň ýüzügi bilen çalyşman. Atly şeýle diýsene. Borasy soňky günler ökçäň ýeňläpdir diýädim göli. Usuha gymmat bahy ýüzük tapsyň. Onda da ne ýüzük? Magtumuly meňliden göwün hoşlugyny aýdat geldi. Emma pynhanlyk ışkyň ilkini şertidir diýen ýörelge ýerdi. Ondan ağzın ýanyny aýagyň ömürlerligini Magtumuly ýaşy bilýärdi. Magtumuly diňe ýüzüge gowunyp bermän. Seni öýrendirejek näde? Ataňdan ýar alyp seni öýrendireli, o wany soň istegem bolar. Ýok galipam. Atamyň gowuny degmäli. Ondan öz hajatyny görüp gardaşlaryň onu diýýärmesinler. Öýrenmek ýaşy da söýgü derýanyň joşkundyr. Şol joşkuna öz gämiň salsan ýaşy. Onu hem şunu özüňi terki dünýäge galyp ýördiň. Öwretme aňsat. Özüň bir jaý etmek görmüşgül. Öňde de biri Adil Şah'nyň ýanyna arda baryp, "Ey şahym, indi näme şeýler maşgalan dolandyryp bilmeýän. Maňa maslahat berdiň naşa. Ey bir şäre benne. Maşgalan dolandyrmak käte döwlet dolandyrmakdan epesli kynlygyna akal ýetirýärmiň diýipdir." Demek, döwlet dolandyrmakdan kyn işi başmy ýüklejek o. Zaha görüp dursa ýürügi oýuk çekmeli bolardyň. Magtumuly başatdy da işine güýmeli. Ýüzügiň gaş ýerini köpeltdi. Öň bir gaşly ýüzük inni nepis 3 gaşdan çöwre asyp başlady. Magtumuly ýüzükleri bejerdi. Zübeydadan uratdy. Zübeyda ýüzükleri eýlene goşuryp gelişine Magtumuly baka köp manily gördi. Magtum 3 gaşly ýüzügiň eýesi taňjalkasyň neydi? Bileýär kadyn. Magtumulyň tezi sallamla çykdy. Zübeydanyň ýylgyrmasyna düşünüp özüm ýylgyrdy. Magtum o ýatan ýüzügiň görüp doýup bolmaýar. Maňa da birini ýatap bereýdi. Bordy Zübeydam. Ýok many ýataryn. Gurban bayram ýetip geldi. Owanyň sowuklugyna bakman, daşda işte adamlaryň gaýda gaýmalyşygy ojaklaryň odartdy. Beýik kiňirliklerde topor bolup usup başladylar. Magtumulylaryň howursunyň agdyna bir topar gyýdyň keten köýneklerini şowurda düşüp görünýär.
Zübeyda, Mehmet Sapanyň gelini Akgyz olary garşylamaga çykdy. Şo mahal ustanada oturan Magtymul bilen Ahmet daşarda kümürdüre eşitdiler-de penjere goly baryp daşara jykladyr görün. Magtymul'un gözleri otlukly şöhlenip gitdi. Ol görýän zatlaryny anmady. Gyýlaryň ortasyna meňli sülmüräp gelýärdi. Utanjaglygynyň ýaňa ýaňaklary, maňlary közdegi gydarýardy. Bir zatlaryň gürrüňini edip gelişlerini meňli Magtymul'un pessezik ustanasyna göz astynan garap goýberdi görün. Gaty az pursatlyk şo garaýyş Magtymul'un ýüreginden parran geçdi. Aşık joşkunyň bendi büýtüldi. Juwan göwün soňky ýyllarda ilkinjigedek şeýle güýçli gonuşdan pürepürlenni ýüzüniň rengi ýagtyldy. Ahmet Magtymul'un synap aşka düşenen tan görnenen bagtyar bolýar diýip oýlandy. Magtymul'un orta başy asman neredi. Şu portatdan beýlek. Öňünde durup biljek güýç ýok ýaly, gudratly şogurluk, ömürlük hemra bolajak ýaly zadylaýjy duýgular Magtymul'un başyna gondy. Dogda asmanyň döwresi sen aşıga döwran bugün. Magtymul'un feýwa we padarlygyny, Magtymul üçin janyny geçmäge taýýarlygyny şol asalymlyk garaýyş apaýdyň etdi. Muny Magtymul ýaşy duýdy. Meňlim belent bagtymdyr. Magtymul ähli gaýgaladan unutdy. Bar kuý pikirim meňle baglandy. Gözlerdiňe meňlini gördü. Ulagy diňe meňliniň owazyny kimde belbel nagmalaryny eşitdi. Asla madamada meňliniň bar ýerine bütün töwerek mahmal düşüren ýar görünýärdi. Meňlimi darinlap ýörün Leyla meňde derdim. Ol belent göwüni şahatyramy diňleşerdi. Saýat tanym diýerdim. Meňli dühläniň taýy, şeriniň zorasy. Asylga meňli ähli magşuklardan beýik eken. Olar meňlini görseler gözellik şahat saýlarlar. Mejnun kimin bediýan sölle tergazançyk çekerim. Biçare garipdek iýlen iýle gitmerin. Perhat kimin gara dağları gadarın ot bolup yanarın. Peykam bolup atylaryn. Ýöne meňlim meň bagtym bolsa bolýar. Meňliniň neňse zyba gözelligini dol duýmak üçin Magtymul'un gözlerine bakmak gerekdi. Meňliniň durkunlaky taýygyň perler ýar öwüşkünleri, gözlerine aşk uçkunlary diňe Magtymul'un feýguli gözleri duýýardy. Gadim aşyklaryň birine şa ey aşyk, o gyýdy o godun näl. Men seni dünýä gözelleriniň saýlap seçip bir gyýdy öýlendirin diýen aşyk. O gyýdy men gözlerim bilen baksadyňyz diýip ýöne ýere zarynda manrakryn. Meňli göwüň hoşgarly ýörep gelişini ýödüne Magtymul'un oguryn bakşyndan bihabardy. Onuň başyna Magtymul'un keşfi ýalbyrap durdy. Magtymul'a ýetilmejek feýgu duýgusy meňle kuwat berýärdi. Meňli Magtymul'un keşfine akyllaryň sypatlaryny görmek başarýardy. Ýöne her bir ýagşyda düşün, elim tähelse de gurdy. Howatyr edilýändigini meňliň ýaş göwüni entek gumanam etmeýärdi. Gün geldi. Gat köp adamlaryň Magtymul'a ähli zady bilýän akyllar hökmüne ýüzlenjekdiklaryny, we akyllar adamlaryň duşýan jebirlemini Magtymul'un da gutulgusy tedewar boljekdigini entek duýmaýardy. Meňliniň häzirki ahwalyny diňe rawaşly gelecek gol bulaýardy. Mehmanlar Zübeyda bilen Akgyzyň bolýan otagyna girdiler. Apa gyýdy Zübeyda bilen şaýnakar aradasyna iki ýana hasyrdaýardy. Akgyz göwün çökkün hally, kän bir gepe görüň goşulmany türdi. Gelin gyýlar bolsa zammyllaşyp aly gowurturýardylar. Käme hal bolsa diňe ýöler eşder ýaly pessaý sözleşip başlaýardylar. Beýle halatda gelinler gelinlik durmuşynyň pynhanlyklaryny görüň berýärdiler. Üýt göşük geň sırlaryň üstüne açmagy howluyan gyýlar bolsa demir almanýan ýaly diňleýärdiler. Birdenem joşkunly gülkü zaý ýaňlanyp gidýärdi. Böwrejigi böküp dur, saç kesilmişler. Apa ojaga agaç atyp oturuşuna mylaýym dillendi. Asly gadak bolsa da dili, geýimi tüz türkmençe bolan apa ýanyny geçip barýan Magtymul'a tarap terilip goýberdi. Magtymjan, Ahmed kiňizem jaýa girseňiz, naharyň gaýnam ýetip barýar. Bolýa apam, häzir Ahmed aýdaryn. Magtymul ýöne otoguna girip gitdi. Ustanada bolsa Ahmediň tyrk-tyrky geldi durdy. Zübeyda da çykdy görün, apa oňa bäri gelýän maýnada elini salgady. Soňra pişirdap söýledi. Gaýdym, bar meňlini bir ýol bilen daş çykardy, Magtymul'un otoguna sal. Oý sözleşip gülleşdiler, bar. Apa Zübeydanyň arkasyndan sypalap uğratdy da öýdem Döwlet Mehmet Mollanyň otoguna girip gitdi. Zübeyda mehmanyň otogyny gapysyny açyp, "Aýu meňli, gyzym etmän oturuşyň garnaşlygy gelişýän zat däl gyz. Geri okara çemçeler ýuwuşdurulýdy. Ýolgylaryň
Gowsunmaşyna bakman meňlini alyp çykdy. Onu ýygyna tirkedi de beýle ýanyna zaya girdi. Meňli hiç zatdan bir habar halla. Zaya girip gabaklaryny öterenni sıyırda mudyn boýly şiginnek, gara gözler uçkonoklap turan Magtymguly edilmaňlaryny dur. Meňli assazy "Way" diýip tesgirip, şep ýeňleri ýüzüni örtdi. Bu duýdansızlykdan Magtymgulym ýödüne gelilmän Nurka, onu ýança ekabir duýda sözläp, olaň ahwalyny ýeňletdi. Bolup durşuň nähili adam görmedik ýaly. Ýyläsi ikagy sözleşsin niýe? Ana ýa-diýmen duranaryn. Düýdaty çykdy. Emma meňli otogdan çykyp bilmedi. Haýhydyr bir göze görünmeýän şeýe sapazyklar ýalaýagyny baglap goýdy. Meňli heme utonjundan ýaňa ýere girilmeýärdi. Hem de Magtymgulynyň täsiriniň ýaňa şirin duýgularyň ummanyny ýüzýärdi. Gurgunmy meňlim? Meňldimdi. Uyulma, aşa ýüdüňi. Meňli ýaşyl dowanyň bir garaş keşdeli ýeňini tägalaşap goýberdi görün. Şonda onuň giň hanaly gözler balkyllap görünýär. Meňli ýene ýüzüni örtdi. Meňlim, atamdan ruhat allygym, agalamyň gözlegini etjek. Geldigim size gudaşlyga bararlar. Meňli gapa tarap öwrüldi. Goluny goýberdi de göz astyndan Magtymgula ýylgyryp bakdy. "Sag gidip aman gel Magtym." Meňlim, toýda görüşeli. Meňli togdan çykanyna öýde oňa garaşyp durdy. Ol ýylgyryp meňle bakdy. Emma meňli begenjini zordan saklap ýylgyrmajak bolup ýatama öýkelip şyrdydy. "Düýda, durwer bakar ýetşegim madyr." Düýda hiç tart aýtman, şol bir görüp durşuny meňle meherli bakýady. Bugün Magtymgulyň begenjiniň şägi ýetdi. Bir ýüregi ýerleşerden aşa bolan soň, ol dağlara tutturup gitdi. Hatta Ahmedi de ýanyna almady. Öz maýlanyp gelmekçi. Güýz dağlara tutukdy, goňur reňkini saýan soň, töwerek bir näme tukatlaşdy. Ýönel Magtymgula öýe täsirini ýetirip bilmedi. Magtymguly berent gaýa çykyp diňşirgäp durdy görün, asal berent dağlaryň öýdüm diňşirgäp durdy nädersiň. Magtymgulynyň göwrüne bakar mewjur ýaka, bu dymyşlyk oňa yaramady. Iki ýana gezmeledi, soğuk şemaly garaşy durdy. Şonda onuň ak telpeginiň buýrularyny şemal ema bilen ýypalady. Garmyzy dowanyň uzun syýynyny galgadyp goýberdi. Magtymguly gözlerini gyrpman, bir nokada udak bakdy görün, meňle gök dumanyny saýlanyp oňa tarap oğusunup ýürep gaýtdy. Onuň iňse birinden aşagy dumana çümüp gelýärdi. Ýogyn saçlarynyň öwrümleri hemde başyndaky öýme arkasyna ýaýryp sozulup iki ýana galgaýardy. Ýeginne gyzyl atly köýnek ýumur bedeni degip tolkunatýardy. Gyýyl uýuljurap goýdy haklaryny da Magtymgula mehrem ýylgyrdy durdy. Magtymgulynyň sözüm ýetmän meňli diýip gyýgyrasy geldi. Emma gyýgyrsa meňli ýetip gitjek ýaly duýgy gyýgyrmagy tiyar bermedi. Ýöňe soňa asalymdan meňli Magtymgulyň gözünden uçdy. Indi Magtymguly ähli hylatyny jemläp gyýgyrdy. Meňli! Magtymgulyň kuwatly owazyny ilki bilen şo gojaman dağlar jogap berdi. Müňlerçe ýaşap, öz üstünden ençe aşyk magşuk geçiren dağlar duýgudaşlyk bilen diýip gyýgyrdylar. Mejnuna dören Magtymgula duýgudaşlyk derkar däldi. Meňli gerekdi, meňli. Magtymguly fiil suwda ýangadan mewjup, töwerekdäki daşlary başyna götürip togorlap aşak eňterip başlady. Aýylgan çügülap daşdan daşa degende owaty çyradyp, todan turdup gaýdan ýadyksy daşlar dereleri gümmürde diýdi. Ahyrda da ýere gaçyp kilogram bolýardy. Dağ gümmürdileri Magtymgulynyň tez göwnüne sehel ýynjylyk beren soň, ol haýal ýürep owa gaýtdy. Owanyň gaýra çetinläki diýip açkanyna aşakda ýadylyp ýatan gerki owasyny syýnady. Ondan muny tamdyr tütüni meňdäp asmana diýrem dur. Giň aýtymda dikilen beýkin illikde gyzyl ýaşyl ketenli gaýdylar iki ýana hallanatdy. Owanyň bir çetinden kuwatly erkek sesleri eşdildi. Öýmeli ýara, galam gaşy sürmeli ýara. Magtymguly owa bakyp udakdyrdy. Ol häzir begen ýanlygyny, gamlanýanlygyny duýmaýan hallady. Hanaly han golasynak türkmeniň gylygyna beletdi. Olaň ören köp sada cehennem diýenliklerini, ören agyr jebirleri sylym edýänliklerini bilýärdi. Ahyrda munun aňyrsızdarlyk galmadyk mahalyna, ola şeýle bir gadaba gaplanýardylar görün. Hatta dağlar ýumurmagydy. Firim öňünde durmagy da taýýardylar. Hanaly han halkyň beýasyetini de beletdi. Halk gadaba partlap, ondan munna dören topolonlary akylly kişileň baş bolmagy, Hanaly hanyň iň howply hadaplyany ine şodu. Hanaly han Döwlet Mehmet Mollu, Magtymguly babatda köp oýlanýardy. Elbetde öldürmek ýeňil.
Öldürsem wagşym bolmaz. Wagşym bolmasa bütürkmünden maňlyny ýaraýmasaň ne hana ne bege gulak asýalar. Dilinne ya Hudaý diýseler de, Hudaýa kän runant baryn oklar. Halk paýgasly kişe ýan berýär. Magtymul pelaketde de paýgas sendat köjelgi dur. Eger magtymul halkyň öňüne düşäýse, onda dadyň Allah ýetişsin. Men ölmejek bolsam, demmiň düşýän ýerine hawatyr eder ýaly, ýeke kişinem goýmullar. Eýran arkamda dur. Golumyň uzan tarapy dogdak oduny ýanar. Ahmet Şah diýip ýürýärler. Düýün güne kör bugün şah bolanmış. Beýik Eýran diýde çökerjekmiş. Başym dik bolsa, Eýrandan öýge gol bermen. Ahmet Şah'ın golly ýanyň öňüm tumuşgyna kakanlar. Ýene kakar inşallah. Bir atlyň bir alagy bolarly. Ýöne men soňky döwür bir hili aşy howatyrly bolup durun. Seherlady ünjede oturýaryn. Elbetde. Garrylyk hökmüni ýürediýändir onu bilýän. Ýöň hiç kimden ruhum pesärli, howatyrym ýokdy. Häzir tüweleme, goşunum güýjüm ýetip käde ýynjylygym ýok. Gelgelinni atadan äsker men ýören halyma oğlu näme derdiýsen? Şonda da ne sebäpden bilmeýän magtymylan howatyrym güýçli. Onda paýgasyny goda ulawar güýç ba bolsa gerek. Onu özüm duymasam da göwnüm sürýär. Sebäbi soňky günler magtymylymy dama böwrümiň sanjaty bolup dur. Ahmediň sergezan göwüni onu öz erkene goýmaýardy. Dogurlanyp magtymyly men gitişek diýip bilmeýärdi. O ana gardaş gözlegini gidilip tıdaýardy. Emma magtymyly ataryndan ygtyar ala bilmän araşdyrdygyny aýdýardy. Ahmet kümüş ustaçylygyny öwretdiň diýip magtymylar minnetdardy. Ustahanada dürli şaýtepler bejerýärdi. Gül ýaka, ýüdük, biledik, maňlaýlyk, saç ýüri, aktarma, alkym şeňgek, tumor bukow ýaýardy. Garşy-garşy arap şekilli gül ýakany alyp içken syýyny ýatdy. Ýene öňki ýerine ýygyşyryp goýýardy. Uludan dem alýardy, soňra iş alada öle gümra bolýardy. Ol magtymylynyň meňle höwgüsine goňýardy. Olaň bagtyarlygyny isleýärdi. Magtymyly bilen inni arap diline sözleşip sürgünleşýärdi. Magtymylynyň arap ähline sözlemek üçin her sözüň dogry aýdylşyny tekrarlaýardy. Magtymylynyň arapça dilini ýenjişine Döwlet Mehmet Mollanyň göwüni ütdiýärdi. Ol ogulunyň Edil Ahmet diýäli köp dil öwrenmegini isleýärdi. Ahmet ene dilinden başga türki dilleri, fars dilini, hindi dilini bilýärdi. Şoňa görä Döwlet Mehmet Molly oňa käme degişme häňine dünýe dilmazy diýärdi. Döwlet Mehmet Mollanyň öýüdi bolsa, ýykma ýykylma saglyk bilen gününi düşe üstüne geçirýärdi. Şoňa da şükür. Hudaýa şükür. Öz hajatyma öz aýagym bilen gidip gelýän. Ol uzak ölçerip biçenden soň magtymyla şahyrçylyk pataryny bermeli netije geldi. Benetini aňdyranyna Ahmet ajap bolar diýdi. Şondan soň Ahmet magtymylynyň soňky goşgularyny hem göçürip bir kitaba jemledi de sünnäläp jiltledi. Tayyar kitaby ak pata berler günne çenni hiç kime görkezmedi. Döwlet Mehmet Molla soňra Ýadyrhany ýanyna çagyrdy. Ýadyrhan Döwlet Mehmet Mollanyň deňduşudy. Ogranlykda bile basalaşyp ulupdylar. Ýadyrhan kakasynyň ýolundan gidip täzirlik edýärdi. Samarkanddan, Buharadan, Hywadan, Eýrandan, Awganistanyň ok däri ýara at şaýlary getirip satýardy. Tewda onuň baýlygyny artdyrypdy. Özüm sagdan edermen kişidi. Ýagy dökülünni galazyny gynyna goýanlardan därli. Belki de Döwlet Mehmet Molla bilen asnaçyklygyndanmy, onuň wagt netigatlaryna kaýyrlygyndanmy garap Ýadyrhan el açyk kişidi. Munun başga da Ýadyrhan perdensizlik dagyny çeke-çeke ýüregi halis ýukuryp galypdy. Şoňa görä zat ýegnamda görme äkidaýmesem goýup giderim ýaly perdendim ýok diýip özüni terk dünýäli urýardy. Ýadyrhan oğlu şahyrçylyk patasyny bersem diýen. Şahyrlygyna göwnüm ýetdi ýöne şahyr kişi adam käçilik kessede dur. Anhasen aýt. Oğlumyň gep sözüni dinlänseň, edebi kiramyň tyýynlardan sen köp gören kişi. Oğluny ata gowtanaýandyr. Men oğlumy öýde gowtanaýan. Adam ýola çykanny, ýyle çykanna has gowtanalýar. Ýadyrhan akem oturup ardynjyrap söýledi. Menden maslahat sorasaň, magtymyly ýüň ýeten goçşygyt. Döwreme eğer kişi bolup ýetişipdir. Näme pata berseň, jüpüne düşür duruverer. Gardaşlar gaýyp bolan soň oğlumyň göwüni kenesdir.
Ayrılık sarılıp soldurmadı ýaşy. Ömür bolsun o her kirady gayrat bile çekebilse ogulun. Onunla gelecek ganyny oglu Akpata beren. Senem şogun ýergüdünden gelersiň-de. Döwlet Mehmet Molla Akpata bermek niyetini magtymula etdi. Ol iki ýana süň ýeňil gap anyny ony taýalyp görüp başlady. Çağırmır adamlar çağırdy. Anyny ony Ahmet ýeňini sylgap, nahar şor aradasyny öýüp sunaldy da oglyň bir çetinne gadyryň ojagyň ýanyna aýrylmady. Ýyzary Ýadyrhan, magtymularyň mektep muallimi Niýaz Salih Ahun, ýyllarym beg, ýene 5-4 sany ýaşly, magtymularyň gatnaşykly deň duşlary geldi. Göwüni galkynjaklaýan magtymuly, mehmanlary wonsa da begin gelmegine has begen ýady. Onun soňky wagtlardaky hereketin oňlaýady. Hanaly hanyň garşysyna kuwatly galkan bolmagyny, hemde külli türkmene kethudaly etmegini isleýärdi. Doğrudanam, ýyllaryň beg äri türkmenleriň bekbiden arap sözleýärdi. Bu sapa ulçulukly durmuşda rahatlyk ýokdugyny, şoňa görä kuwatly goşun dilmelligini aýdýardy. Elbetde ýyllaryň begin perişte ýaly adam däldigini, beýlik her bir adamda bolup biljek kemsiliň onda da barlygyny magtymul duýýardy. Ýyllaryň begin kuwatly goşun dilmekden maksady, diňe ýylyň ýagdan goralmagy däldi. Eýtem özgü ýylları, ýerleri, genji halgyny basyp alyp, türkmeniň gadym basbalçylyk şöhratyny dikeltmek hem maksady edilýärdi. Ýyllaryň beg nediriň goşunyna ulak giller nöker bolup, uruş tärimini ýagşy el alypdy. Ýençegedek agyr tyg ýaratyny ejir çekip, azalyň alkymyna baryp gaýdypdy. Diňe usurty daýanykly gögreti, hemde sarsmaz ruhlulygy ony ähli biladan halat edipdi. Ol her bir ýagdaýa töwereklüň nazar ýugurmagi, we derur çykalga tapmagy başarýan ören şakkan adamdy. Ýyllaryň begin 8 ogly bardy. Hemmesem gylyç tutmagy başarýardy. Ýöllerde edil kakady ýaly uzun, ýogyn ýigitlerdi. Döwün sagaty ýaly diýenlerden. Uruşda awa bolup atlanmaly bolany. Ýyllaryň begin 8 oglunam ýygyny düşürip gidýärdi. Hut şu ýasyda o biçinne ýyllaryň begin abryny arşa götürýärdi. Bagtymly ýyllaryň begin şutpatlaryny öz ýanyny sallarlap görýärdi hemde. Häzirlikçe ýyllaryň begden özüge serdar kişiniň gözüňe tutmaýardy. Halka baş bolup, külli türkmeni ýygyny terkede, belki batwalyjyk niýeti dep bolar. Giň zaýyny adamlar jem bolundy. Döwlet Mehmet Molla uzun sakkan aşaklyny solyp oturşyny Niýaz Salih diýip ýüzlenýärdi. Niýaz Salih Ahun, "Ha başlaýberin urusatdyr" diýdi. Gep gurrun kesildi. Adamlar diýýär arada köşegine erer diýipdirler. Beýli külli gözler çöňgülli. Eger makul bilseňiz magtymly oglumyza Akpata bermekçi. Döwlet Mehmet Molla ýene Niýaz Salih Ahuny bakdy bolun. Ol öz sözüni aýtmalygyny düşündi. Magtymly ogluňy töweleme hakdan içenliğini kişi bolup ýetişdi. O goýşuna da göwnüm ýetdi. Aýydyň sorluk ogul ýetişdiripsiň sakkallaş. Döwlet Mehmet Molla ýyllaryň bege sizem göwnüňizde ýakyny aýtsaňyz diýen manada bakdy. Ýyllaryň bege möle gözlerini magtymula dikdi de ýoguna sesli sözläp başlady. Magtymly töweleme zanyna ýajak oglun näl? Ol arada ýumut gardaşlary kömek edemizde de töweleme mersi göçmen başardy. Şahirligim Hudaň esilendir görün, gylyjyň keskir bolsun. Döwlet Mehmet Molla oturanlara birlä göz aýlady. Şoma hal Niýaz Salih Ahun hananna sakkallaş diýip o men etmek üçin elini jüpledi görün. Döwlet Mehmet Molla aýatyny bakyp okap başlady. Ömrüde golgoý, işrewas bolgoý. Giden ýeriniň getirgeý son ýerde gopargoý. Eli hünärli bolgoý, dili tenali bolgoý, başy penali bolgoý. Maşgala döwletler almasyn, nesli şapalyp garylmasyn. Allah bak penasyna saklasyn. Akpata alamy kabul bolsun. Amin. Oturunlar amin diýip el götürdiler. Soňra Niýaz Salih Ahun başlap beýlekler bir magtymula bakyp Akpata gutly bolar diýişdiler. Magtymly Niýaz Salih Ahunyň ýanyna bu da baranyň täsirini ýüze doglap aşak bak oturşyny taňry ýalkadynyp eştirmez jogap berdi. Akpatanyň hormatyna Ahmediň bişiren nahary ýyly bişiren soň mesa gurrunçylyk dowam etdi. Şonlygyny ýalanlygyny bilmedim. Ýöne bir günlükde gulawma bir gep degdi. Şuma gaşanyň ejesi bütäýde oglunyň patasyny alyn bolýa göli. O diýýär seýranyna şanyň atytor bolup ýördi. Türkmen rakda näme sorasa Juma sakynman aýdyp berip oturdy. Ýadyrhan bir gurrun açdy. Onu da alamana gidenine parçalanıp attan ağıp gaýdypdyr diýdiler. Attan ağsa ölünle ödündürler. Juma gaşanak diýilinde
Her bir zady guman edýän ýyllarym mewsede goşuldy. Soňky alamana gitmän kaňa bula goýlugyň goý diýdim. Hanaly bilen garynja gatnagyň bar, oň gobasyna göçürdük näde diýsem, ýalanyp bilmedi. Innem şahynyň köşüni tüpürýän bolsa ýerine dijipdir. Üstesine de hanaly da bir taýda şaha ýapsa bolurdy. Arman ýok. Hanondan türkmen döwürse döwürsinne. Gurrun zuma gaşanykdan geçip ýomutlaryň atlar hakdy. Eýran täzirleriň üýtüşik ädik satanlyklary hakynda. Hudaýyň emri bilen bir ýylky gyşyň goşa ýa-da öwürülmeginiň ahmallygy hakdy uluk gurrun etdiler. Mehmanlar giden soň Döwlet Mähmet Molla Magtumulyny ýanyna çagyryp iki şäherlikde ýangadan töküdaşdy. Oglum, ýan köpçülik üçin aýdy bilmedik sözlerimi aýdayyn. Senin meň bilen deňeçer kişi. Birdir-ikidir berjek maslahatlanma. Adam garradygyça ýurt maslahat artar eken. Anna häzirki diýjek sözlerimi bilýänliňe şekim ýok. Eýtem de bolsa aýtmandyr bilmeýän. Oglum, öz emrimi sen gelecek ömrüň bilen deňäp çykdym. Sen akbaryň ýagty görünýär. Men ömrümi nedir köýdirdi. O gadaply şalyň biridi. Üstüne de düşmanym bolsa da boyun almak gerek, o şaksy hilegar kişidi. Şalyk sürmegiň iňse tilhimlerini kämil bilýärdi. Adam hökmünde iň pes adamdy. Ýöne batyrlygy iň beýik kişilere mahsusdy. 200 atly tüýlen 2000 atlydan baş aman çykan gedeklerim bolup durdylar. Nedirin galyjy ötkürdi. Türkmeni beren ediýeti ýatdan çykarýar bolmady. Eýran, Turan, Orasanyň ähli taýpa halkyýetlerini bir gylyjyň astyna jemledi. Bir-birine küşgürüp agdala taklady. Bir halkyň üstüne başga bir halk bile sozdy. Köplen şeňdi, ýeňden halkyň ýurdunu täzeledi. Anha oglum, men şu ýagdaýda ýaşadym. Öz ilimi bir mejlisde birleşdirden ýeçid geldim. Inni ýagdaý ýüze ýylaýmaly boldy. Ýöne şonu da çykylga tapa bilmedim. Ahmet Şadan ýagşylygy garaşdym. Döwlet Mähmet Molla. Şu portot ehtimal ogullaryny ýatlan bolsa, sözüne dyýyny berdi. Her neçe morda bodurman taklanyny. Magtumuly bolsa, ilki öz ýylyň birleşmesi özgülerden kömek garaş oturdy iş ýok diýip işini epletdi. Soňra ýene Döwlet Mähmet Molla ýön kyýaly pes saýtlerini. Gara uzyň sözüň gysgasy. Öz başarmadyk işimi saňan ýan. Senne kuwat bar, ýol bilýän, sen başarmaly. Halkyň dilini tapýan. Şoňa görä şahirliň rawaj alýar. Belki ýyl halky agdy berilge şagarşyň da şoguly bolar. Döwlet Mähmet Molla ýene köp zatlar hakdaýda geldi. Ýöne gize bir çene baryn soň ogulyny uzak saklamak islemedi. Hanha oglum, ahwallar şeýle. Ýöne taňa akylly başly dosýar kän gerek. Ýola çykana ýollaş bar diýileni belki münasip ýollaşlar tapyldyna. Magtumuly atagynyň ýanyna gaýdyp öz otogyny Ahmediň jiltlep beren kitabyny gol alyp gyşardy. Taýpalaryny iki ýana agdarşdyrdy. Käbir goşgular ýangadan okudy. Soňra uzak goýulyp ýatdy. Atam maňa ähli adyny ýa. Anama hütte gelip bilermi? Ol öz ýagdaýyny mertlik bilen aýdýar. Menim öz ýagdaýymy mertlerse tiljermegim gerek. Adam maksada dylasa, bir mendeli yetmän galmaz. Zan etsem, ýantan miştem orta ýolda galmaryn. Oýlanyň söýmagtymyň uksy açdy. Ýerlerini dyýdynyň daşyna gowşuryp oturdy. Hamana bir mesele dağ başynda ýatan doňgara daşmyşyna. Onu ne edip ýerinden gowlamaly. Misaly şu ilki bilen göýekleňler şu daşyň töwrügine üýşenmiş. Olar ýomutlar çagyrynmış. İkisi birleşip kekeleri göňüne dönmüş. Üçüdi birlikde salarlara maslahat salla diýeli. Olar üýşip beýlekler çagyrynmış. Şeýle ýolun gidilse şoguly bolmagy mümkin. Ýöne şu ýola düşmek üçin näme etmeli? Özara jenjel sapagulçylygy togtadyp bolsa, bir ilkinji uladym bolar. Ähli taýpa uruglaryň deňligini, hiç kimde artyk hukuk ýoklugyny külli türkmen anlamaly. Bir-birine gardaş, garnaş hökmüne gatnaşylsa azap bolar. Ýöne bir azaplygy ýetilýänçe iş bar. Her taýpa tiriden täsirli sırdaş edinip,
Şolan üstüyle hareket etmeli. Ehli adamları iyil halkın aladasyny eder ýaly, akıl paykata çağırmaly. Wah, bir işleň äletine atam gaýym gülün, ýarawsyzlyk köýseydi. Ýaşy talyňa o wagt hakkany öwüt ünne berip oturdan nenen solar. Hawa. Munuň bir ilajyny tapmaly. Başymy birikdi. Ondan atyny ýeke çapýan han beň alkymyndan alyp bilerdi. Ego taýpyradan kimler tanaýakam? Ýamytdan tagan gylç, ural meňde bolmaly. Nazar ullen salyr ýigdi bar. Ýakub atly teke bir okudum. Ondan kim marka? Atamyň deň duşlary tanaýan, unanýan kişileri kendir. Äliň maksadyny bir nokada jemläp, ahlak bilen dyrjaşdak, şol doňgara daş togulanır. Muňa şek ýok. Bizde göwregli diýip bir ýer döremezmika. Küllü türkmeni bir şükür tüýgürdüp, bir gelek giren duşmany gaýlyp, bir jere gaýlyra aýagy sekme diýýär däýse. Ondan Matumulyň göwüni ýennäm atattanyp, arawaşlyk meýdanyna ýürüp başlady. Halk işine bir gerçek öňe çykýar. Oňa inanýarlar, onuň her bir hereketini golluýarlar. Äger uru taýparyň ýaşullary, hanlar, begler gerçegiň ýanyny görme görüşe gelip taqdim bilen salam berýärler. Gerçek olan alyna başyny beren tutup kelýär. Kardeşler, biz gyrlyp beşöýlü türkmen bolup galdyk. Eger agdaralyk aradan aýyrmasak, türkmen diýen halk tükenjek. Birek-birekden öýgü kiýin etmesek, görüplik, bassaşlyk, başbaştaklyk etmesek, bilen döwletimiz ödedi bolar. Äli türkmeniň şol bir toprakdan ýuwurlanyny ýagşy ýatda saklamak gerek. Ýagly adamlar gerçek gullugyna taýin bolýar. Gerçek batyr ýigitlerden goşun edip ülkäniň ähli kunjugyna herenzam berýär. Aňyrsa ak ýaýlada atly ýigitlerin ak telpekleri, ak garly sehra diýip meherli görünýär. Iň ýöňde uzun ayak agatyň üstünde gerçek merdem tutýar. Onuň ýumry çiginleri, goşarlary boýuny kuwatly görünýär. Ullukan gara gözler otlukly bakýar. Gerçek atyny haýy tarapa dörse, sap bolup duran goşun hem oň ýyzy bilen şo tarapa öwürlýär. Magtymly ak telpekli gyrmyzy dogan ýigitlere golup, öýdem şolara goşulyp gidýär. Üdöňde dikelip, sawwoluna gylyç galgadyp, goş gaýdyp başlanyna, ähli esker döňüp balýar. Şahyryň tezi gözetim giňlige ýaýrap, eşdenler gyzyglanýar. Goşu turun badyna, gerçek gylyjyny atmana götürüp, "Ýigitler, duşman üstüne eňeliň" diýip beren seslenýärdi, atyny ýüzüne salyp gidýär. Ähli goşunan depe ýarmaşyp, düze düşüp okturlyp barýar. Magtumulyň göwüni ýynjalýar. "Hi şeýle kuwatly ýerim betwa tularmy? Topragy pek, namysy arasda bolar. Hiç kimiň baknaty bolmaz, hiç kime ejrem bermez. Küllü türkmeni döwran duranır." Horazlaryň batly wady Magtumulyny hyýalatyndan düşürdi. Ol udak giýje yana halis peterini şemiýe sürüp, agyr başyny ýasty goýdy. Hanaly han at tutorlaryny, taýdalaryny ýygyny türkep, aw keýfilen dagly ýarmaşyp gitdi. Ol bir amatly gaýanyň aşagyna töwerege asmana bakyp uda oturan ahyr garşydaky gaýada tez maral görünýär. Maral bir ýerlerden gaçyp gelip, bu sonuçly başyny dik tutup töweregi ünsü syýnlady. Wagşyra göz düşmän soň hakim rahatlandy. Maralyň gözleri ýeke bir gaplan gurtlar däl. Hem adamlarym wagş hatarına oşýady. Ol adam has howply gaplaýady. Şoň üçin hem adam iň ýigren zat bolup görünýärdi. Ýene-de öýdürde ýaklanma mert. Öýdleri ýetip alýarlar, bolmady atyp sap aljak bolmany alýarlar. Adam gol gatyna mert. Müň bir hilesi bar. Maral gaýanyň üstüne iki ýany gelmeledi. Garamtyl göýök şahlary, syňraklary gün ışığına uğurladı. Sargılt ak teni yumşoksa bürlüp yadıldı. Yoğunat boyuna süyündürüp, tompuza burnu bilen ot çöpleri itkaçtırdı. Kem gayanın edil gırasına vardı da aşağı baktı. Parçılla oturan bir deyip ot sallanıp yatırdı. Maral ön ayaklarını epti de boyunu dodup, şol otu dililerini yalmap alacak kurununu gümpülle sıktı. Maral göğe ot partlandı öttü. Partlanyan otom olacak ekeni. Maralın yumruğun gözleri açılmadı. Kelleri katı kıldı. Depircekledi de gaydan interlip gayttı. Bu maralın en sonku bir kişi oldu. Hanalı han önüne kaçan yaş maralın bokurduğunu pısak koydu. Çuydurlayan kızgın kanının ağzını basıp içti. Onu yan saat tutorlarım yetişti. Goluna aktarılan suğulen ak sakkanının kanını yudu. Hanalı hanın gönlüne köp saat koydu. Gözler kütülüye deytegem okumuz nişanı degiye.
Özümüz garry taýyp görmekden beter pişe ýokken. Abbas tebiň aýdan dogry çykdy. Atylga täze gan adama jan berýär eken. Hanaly han deräniň tebigatynyň hoşlugyny bugun has ýaşy duydy. Ha beýledi. Keltemek çynara çylmaşan ýaban üdüm agaçlary ullukan garyň uw bolup görünýär. Hatta daşdeşeniň jörk-jörk gedýän sesi de hany ýakymleşdirdi. Wah, bagşyny alyp gaýdy bermelidim. Enne agşam çygyrgy düşüpdir. Ol bu dağlaryň arasyna ýitip giden ýaşlygyny ýatlady. Goňşularynyň Muhammed atly ogly bilen bastaşlykda ýaşan ýyllaryny gödegine getirdi. Eni oglanjyk galar. Ogul okudy howranlaryny hanalynyň tutulmadygyny Muhammed garbap tutýardy. Ýigit çykyp toy tomgularda göreş tonlaryny da Muhammediň ýagyna ýere degmezdi. Hanaly bilen kelpegin gözler tapardy. Emma ol yetilmedik zadan yetişek bolup, tutulmadyk zadan tutuşak bolup, ýekirilmedigini ýykaty gelip ýürekden dyrjaşýardy. Öz aslyny namyt edýärdi. Muňa ýürekden ynjaýardy. Şoňa görä üstemler oňa gyzyt berýärdiler. Şeýdem ony öňküden meter gözükdirýärdiler. Şeýle ýagdaýda ýaşap ýörkäler. Öýlenmeli döwürler ýetip geldi. Edel bilgeçliğin edilýän ýaly, olaryň ikisiniň hem nartäş diýen gyýdy hyýaly bardy. Emma gyýdy bilen gepleşip sözleşip görmädiň. Ikisem gyýdyň pikirini bilmeýärdiler. Ýöne nartäji bir-birekden gabanyp gedýärdiler. Ýer-ýüzüne bolsa dostluk dowam etdirýärdiler. Hanaly dogan garnaşlaryny dürteklep, udaşlygy berip, az wagtlap nartäşleriň gapsyny atdygyny uratmady. Ahyrky tarapy inni gelmäňiz ketäýin. Garnaşy ýöze gapydan gözleseň ýaşy boljak diýdi. Eýdiýanyň nartäşler Muhammedlerle uda bolmadyk gorsalar. Hanaly gynanmasa da gynanmazdy. Sebäbini bir askynlygy edip bolmajagyna Hanaly gowga getirdi. Sır bildirmän bir näçe wagt geldi. Ýöne jan ýangynlygy her gün saýyn tutuşdy. Olenni bäsleşine her kas etmekden gaýçak däldi. Ahyr şeýle purdadan geldi. Hanaly han ýatlamarynyň şu ýerine gelenine şo zatlary ýatlanyny ahmir etdi. Pikirini özgü zada her näçe togujak bolady bolmady. Ýatlaty gelmedik ýakymly wakalary gaýta-gaýta ýadyna oýanyrdyrdy. Muhammed bir gün ýerden atly geldi. Hanalyny awalp gidermen boldy. Hanaly başga şu bolsa da şo bady göňünjen boldy. İki atlaryny öňürdükledip dağa siňip gitdiler. Muhammediň göňüni şadýan gözler gülüp durdy. Ol inni baslaşlyk gutardy. Oýunçy utulyny bilse ýagy diýip pikir edýärdi. Şoňa görä öz örüslemligi inni ýermidamalyk durýardy. Hanaly Muhammed bilen öz ara gurrun edip öňden marýardy. Tehranyň gelen täzirleriň üýtgeşik seçme datanlyklary, owanyň gaýry gurpynyň oturun meýli taganyň bakydaky ýöküde boşanyp öňünden çykany ikan ýumran edendigi. Ahyrda ony 5 okda atwaranlyklar akdy. Ýene odur-budur wakar hakda habar alýşdylar. Hanaly bu wagt öz niýetini amal etmeň ebeten agtaryp ahyry bir netije geldi. Hili özläp özüm namartly urmaýyn. Muhammedi ýagdaý duýdurýyn. Bagty başa-baş galaşlaşykdan özläýin. Eger ýejigilese, onda bir ýol tapalar. Uruşda men ýokman ýeňäýmeli, başga çykylgam ýok. Bardy ýerli ýeňse, öldürse, mert ölüp durýar diýerler. Olar atlaryny gidip ýokurrak ýarmaşyp başladylar. Käkilik her ýerinde götürdi awçy. Tilki şagal gurtlarym bir hasap görün. Gaplan bar fiýaly mert haýwan awlaýsaň. Hanalyň da Muhammediň de kadar şeýledi. Olar öňler ýolbart dersini assartyna büküdip, o biçinden ema bilen geçip gaýtmaň ardygyny. Emma olaryň pikir edişi ýaly beýle beýik şöhrat birden götürilýän mertebeni mesler etmänni. Her arzu geden uçup bilýän bolsa, ganatyň gadar beýle ýokary bolmady diýip, Hanaly öňler özüne basaryk berýärdi. Hanaly bilen Muhammed depeden depe, aýly-aýly ýodalardan başy aýlanýança gitseler-de gaplanyp uşmadylar. Ahyry aşağı gelip bir oýtumda ýada uly sowmak üçin goş ýazdylar. Atlary ýörklep, yaralanyny bir ýanyna goýup ortada ot ýakdylar. Hanaly sürgünetin kaklap şişede oturuşyna Muhammed bilen başa-baş açyk söwese çykmagy bogun Osman bir meýrinden döňe urady. Özge bir amatly pursat geler. Durmuşda ýa düşman tanahydy. Şonuň bilen tirkeşmegi halyan adamlar bolýar. Hut Muhammedem şo kadam kişidi. Ýa-da ol Hanalyň hiç bir howatyrda tüňşäni alyp, ha beýrede akyp ýatan buluga tarap gitdi. Asaryndan gaharly gaplan arlysy, ýa-da Muhammediň Hanaly diýen batyl tereşdirdi. Hanaly ýerine böküp durup derrew ýaragyna ýapyşdy. Atlar horgup
döwürlen aýlanyp başlady. Şo salymda ýene Hanaly ýete şo diýip Muhammediň ahmaly tesi çykdy. Hanaly ýaragysy Muhammedi gaplan şeýine ýany şo wagdaňdy. Ol saratyny togutup Muhammediň gylyjyny gyýranyny togurup aldy. Terasap ýürep, başa-baş töweşki diýen ýere ýakyn bardy. Äpet uzun gaplan ardaýagyna dikelip Muhammediň şeperini agdyryp, ýöň gollary bilen onuň eýýäm garagan gurun başyna penzur ýady hemde hıngranýady. Muhammed biçare inne garşylyk görkeler gurubaty alman aýagy üstüne dordan saklanýady. Bir demden onuň gaplan astyna bütüne düşýägi kuşlady. Ol jan howluny ýene Hanaly diýip ysgyntyly gyrdy. Hanaly gylyjyny mehkem gatyp gaplan gylyşlamagy bir edim etdi. Emma ýene ýet etdi. Soňra götünäp birdenem atyna tarap algady. Gaçmaly, tiýdi gaçmaly. Atamyň önüne ýangy gaplan eýýäm işini bitirip ýeňseden tüňgördüp taşlaşyp barýady. Hanaly asarymdan Muhammediň meýdana donu dolap öňüne aldy. Atyny ýödatan tirkep gaýtdy. Ýasama ýas görnüşini obaň bir çetininden girdi. Hanaly gaýan garasyna doňgora daşa dönüp, şeýle ýatdymlar başyny aýlap keýpini gaçyrdy. Şoňa sen ömrüm päge eken. Soňky galyp ömür boldy. Şo wakadan soň asla göwnümde päklik döremedi. Niýetim elmedam garalyň üstünden bardy. Eger Muhammedi halat eden bolsam, onda belki päk kişi boldum da bolardym. Muhammedi gaplana şeýle demde päkligimi şeýleden ekenim. Indi her näçe ýagşyl etmekçi bolhagam başa barmaya. Aýlanyp öwürlüp ýene köne ýoly düşeniň duýman galýan. Hanaly han atyny täpçedip, at torlaryny tadyran tirkep, owazynyň bir gyrasyndan girdi. Şoňyň agşamy Hanaly han çaý içip derläp, hem işeki adatyna görä mürdäni çagyrdy. Mürdem hani göwnüm aç. Hanalyň bu sözünden mürde näme dursa, göwn posuny döküji gadakly hekayet görürüm görmeli. Ýa-da kitap okumaly. Hanaly müňbir gece kitabynyň, şoňa kwapdyç kitaplaryň parçasyny kim bilen näçe gedek dinläpdi. Gadal goşguy nakal rivayet hem Hanalynyň gulugyny hoş ýakýady. Ýylyň nahardan soňky meýmireme başlanyna mürde de taýin bolmaly. O jaýa girdi-de ýegilip söýledi. Hanaga kyssaýdaýynmy gadal? Gadal bolsun. Hana dögület Mehmet oğlunyň goşgulary ýokmy? Bardyr hanaga. Oku. Hanaly han başyny beýik ýastyga goýup gözlerini ýumyp dinledi. Mürde bu sapar berin dağlary beýikliğine buýsunmy diýip başlaýan goşguýny okudy görün. Her ben kutorunyny Hanaly diýip göwnüň seslendi. Soňra terhegini dikelip ýatdy-da, "Hany, zalimler diýen bendi gaýtala" diýdi. Mürde okudy. Kıyamattan bir söz diýdim baýakdy. Garaw wadyr. Ýerde urulan taýakda. Zalimler har bolar, galar aýakda. Garip sen ýygylama. Şiirdek bolar sen. Bolýar. Hanaly han oýa batdy. Goşguny gaty batyr ýazýar. Oň ýetide kiçigirim der. Zahal wadyň goşguny gedel çatmaň reginden süýleýär. Hanaly bir eneden adaty adam hemde şahir adam döreşine hayran galdy. Hudaý diňe şerligi halam ýa-ni şemelin ha. Menne öğrenme döwlet we magtumulyň birini baýlygyny togy ýükläýmeli. Hudaýym şu şahirligi de baýlykly adama berse bolmaýarmydy. Baýlyk gülen 1000 adam satyn alsaň, şahirler dile warlyk gülen 100 000 adam agdyna baktyrýar. Ondan men nene pelaketler görüp durup bileyin. Şola ýok bolmady ýekemenler ýaly tohum tizim ýenzerkli boljak däl. Hanaly han döwlet Mehmediň neslini ýer ýüzüne süpürdi. Gaýdyp bir jele gaýlarda ömürler şahir döremejek ýal gördü. Ol ýagdaýa dogruçul baha bermäge her näçe enni gedenim bolsa, ýeke bir döwlet Mehmedi däleýsem, onuň ogly Magtumulyň dünýä gelmedik ýal etseňde, olan goşgularyny ulylyň aňyndan sogurup bolmajagyny gaýta agyrdan agyrda geçip, barha kök urýanlygyna akyl getirip bilmedi. Ol ikidiniň eýýäm ölmüýditme şöhraty eýe bolanlygyny Hanaly häzir göz ýetirmede az wagtdan gutornukly düşünür. Giň sehralarda garawymyň oýlaryny oturan sowasy türkmenleriň Magtumulyň goşgularyna bendi bolup, o goşgular ýatdan aýdyşlaryny eşidip, uzak ýerlerden ıranyp gelýän kergenleriň Magtumulyň goşgularynyň ýüküni ýetirip gidişlerini görüp, Hanaly han ýene köp zat akyl ýetirir.
Häzir Hanaly han Magtumulyny özüne wagylşy edinmek niýetiniň büsbütün puç bolup barýanyny göz getirip, "Indi nenen diýerek edetsem käm?" diýip pikir kergenini 4 ýoluň çatyryna baglady. Meňli bu günler özüne bagtyar taýyp berdi. Gündüz huşunda gize düşünde Magtymula gonyp sehel gabakman gözleri dolmuş ýanaklary çydylyp duran dodoklar ýelmede ama güläjek ýaly. Meňli ösügüti ot başynda uluk gizeler keşde çekýärdi. Goluny tahy boldy, gödüňünde Magtymul diýen durdy. Hatda Magtymulunyň meňli diýen şol tanyş ýürek çoýjy mulaýym owady hem ýanglanýardy. Şeýle bolandyň. Meňli kän gidekler atanlykda barmagyna eňe tanjyp özüni dürtýärdi. Eýlem boldy, çakty bu sonuçly meňli özüni batyryp görýärdi. Belki gyýyl uýanjyňlygy perde bolýardy. Ýönünni Magtymulyn duşmagy aýyt etmeýärdi. Öňkü duşşuklar ýatlaryna da gorky artýardy. Göwher zoratynyň gurrunlary arkaly Magtymulyn habardar bolýardy. Döwlet Mehmet Mollanyň Magtymula ak pata berenini, Magtymularyň goşgularyny eýýäm bir kitap bolany eşdip meňli ýürekden begenini. Şo kitaby göreti geldi. Göwherden targyt etdi. Agy, diýip aýtsaň, hiç kime duýdurmanjyk. Şo kitaby görkezip gidip bilmedimken? Göwher meňliğini synlamak isletdi ony. Diýip aýdyp nädeýin? Göni Magtymularyň ýanyna baranyna şo kitabyny meňlige gerekli ýa-diýerin. Goýa gör. Göwher, meni maskere çek bolýam. Şeýde aýtaňa, özüm gaýdan güýräýmeli dersiň. Bu gyýyzdagy, goýuna çyna düşünmez bolmady uşýan. Göwher ýylgyrdy. Meňli uludan demeli. Goý ýüregimi ýardyň. Beýlede oýun etmek bolarmy? Wagt men dilimi kesmeli, birden aýdaýdym. Göwher ýekawar tarap söýledi. Häzir gitdim. Diýip aýtdym, birdemde kitap häzir bolar. Ýöne o kitap ýazyp bilmeseň, ýüzüne syýraýmasaň, o kitabyň saňa näme gerekdigini bilmedim. Dogrudan. Göwher meňliniň nenesi duýgular başdan geçirýän duýup bilmedi. Magtymulunyň kitabyny golalanyna, meňliniň ýürek tirpilletiniň artşakdygyny, şirin duýgularyň uly akymynyň kalby goýuljakdygyny, arzu gämesiniň hyýar deňderine ýürüp gitjekdigini gödüňüne getirben bilmedi. Belki kitap bilen bir ýakymly habarjak adam getirir. Göwher meňliniň ardyny getiren soň uğur tapıcı Zübeyda Magtymulunyň otugyna girip şu ardyly kitaby ýaglyny dolap çykdy. Soňra Magtymulunyň suanatyndan çagyrdy. Pişirdap söýledi. Magtym, meňiller oturmagy geçecek. Aýtma limerdat barmy? Salam et. Ondan okap berden bir şügri berin. Magtymuly otugyna girip tiýe çykdy. Anha goýja gizläweri. Zübeyda o goşguýunam doňyň goltugyna gizledi de meňiller urady. Göwherem gideni ýaň ýaly urady. Birden Zübeydanyň gelmegine meňle geň galyp bakdy. Agy düşüm däldirdi. Indi huşy düşü garşdyraýdyňmy? Meňliň gece oğul geregeje öý hasarda tüýlen giyip çykyp ýörüşini. Zübeydanyň täze doňyna syýynyp düşüp onuň ýanyna geldi. Täze doň gutly görsün diýip doňyň keşdeli ýeňlerini syýyny aýat ber sypalap goýberdi. Zübeydanyň ýüzü gyzardy. Ýüregi tartylap burdy. Barmaklary dodoklar titrep giden ýaly boldy. Hiç tatdan bir habar oğul geregeje boldy. Wah, bu gyýdymy utanjaňlygyny diýip Zübeydan arkadan aýat beren tappa kakap iş bile boluverdi. Oğul geregeje daşkanyna Zübeyda ýylgyryp pis saýsızlady. Doğrumun goltuğunu görürüm kədip yüreğim yarılı. Goltuğunda ne yemek izleyen? Men süremeye göre bilýändim. Hakydan ha Magtymulunyň ilkinji kitaby. Ahmet kardeşi jiltdep beripdir. Meňli kitaby emabiriň goluna saklap, oňdurly haşamlaryny syýnlady. Soňra sahypalaryny agdyryp başlaryny gapaçyrdy. Oğul gergeje öýe girdi. Kitap göze görünmän meňliň goltuğuna geldi. Zübeydajan tüwelemet henem şeýdip tiýden gelip dura göre, garnaşlygy unutma göre. Wagt men gelýän siz baraňdyk. Ýüzge bolmasa meňli barsa da boljak. Ey işala debilin üýden çykylýan näler. Zübeyda biz aga boyun görsere gudaçlyga da gelip başlarlar. Ya eýem gelýän nagbamy? Ýokla daýdam görsene. Meňliň çykarman bizim gurrunmyz bolmaz. Meňliň maňlyny ýazarany badyrda. Hey, bir jagadym o oğul geregeje şepeli bilen birini tutup ýerine galdy. Gapa tarap barşyny söýledi. Dünýä Zübeyda jammyl edip ýaňja dil biten sagadyň eýem ana geçip gidipdir. Oğul geregeje çykanan Zübeyda
Borsana gyz, tiz gördüp meňlini ıssady. Bir goşguzugam okap berjek. Meňli şoý öňküsere tapylyk bilen kitabyň gatlaryny agdyrşdyrdy. Onyança düýdap şırdap başlady. Meňli hanym, golundy işläp, bizden uyut eýleýär. Goşgyň zadyna baglanan meňli hiç tat aýtman aşakbakda oturdy. Menem gördüm, meňli. Meňli dymdy. Agyr, diňlediňmi ýa gaýtadan okaýynmy? Meňli, daýdym geler. Meňli başyny ýykady. Ol häzir sözläp bilmejekdi. Muny düýda da tiz duýdy da dym oturdy. Meňliniň gözünden goşu damja togurlanyp gitdi. Ol bir tarymdan adaty rahatlygyna dolanyp geldi. Häzir ardan rapşyrdy. Düýda. Oňa aýdy göre adam aýtmasyn. Meňliýene kitaba baka seretdi de agyr düýda ulatdy. Me gizläý, bu kitap bolupdyr. Hawa bolýawyny mene gaýdy berjek. Meňli düýdany uğradyp gelen soň eli işe barmady. Magtymylyň kuwatly söýgüsiniň şoğy meňliniň erkin alyp ışık dumanyna taşlady. Meňli Magtymylyň tizrap Owganystana gidip gelene garaşdy. Ol Magtymyla tataşanyna şäkli bagtýardy. Tergizançylyga daýan Gögün Ahmediýene ally merdine galyp başlady. Olunny ähli zady taşlap, derwiş ýoldasyny ýydarlap gitmäge taýýarlandy. Ýüregi gurtuguna sığman, gögüni bir dünýä sığman, uzak günni gamly pikirleriň toruny solaşyp geçirdi. Bu ahwalat Ahmedi halit ýyrdy. Onuň gögüni uzak ýollar töksem diýip, görmedik şäherleriň köçelerini aýyksam diýip, ýene ýeşitilmedik diliň syrnaçyp, ul mehelle görsem, käte ýeki ýalňy bolsam, käte az, käte dok bolsam diýip telwa surýady. Oňa adamlaryň bir ýaşaýşy içgitgynç, bir tydyrgyn bolup görünýärdi. Dogurda şar ýana sırpynýan gögüniň melkemi ýokdy. Ahmediň dünýä lezzetinden ýüze görüp, hiç bir maksatsyz külü tümmök tutman ýörüşini Magtymyl gen galýady. Özüň erkelip bir ahir diýip oýlanýady. Emma ömrüniň bir pastlyna ýollar baglanyp, dünýäde ýeki ýalňy galan purdotyna ýözi Ahmediň häzir halyna düşer. Bu ahwally Magtymyly dagy düze çykyp gitmäge, goş gurtlar bilen ýaşamagy meýlidir. Şonu ol Ahmediň halyna gowy ýetirir. Ýöne öň soň dergüşli urup gitmez. Bu dünýäniň alady gowasy, gözel ýeriniň dirdi agy Magtymylyň türkmen topragyna baglap goýar. Häzir Magtymyly Ahmediň halyna nifag edip bakýardy. Magtymyly halym harap. Eger ulak gegerinsem, agar hassa bolar gorkymma. Ahmet, munun artyk garaşgyrlyk rawatynyň ýokdugyny ses berene maňdyrdy. Atamdan ruhu darjak golp ýene bir fiýrany şeýin alypam. Eger bolmasa onu näme bir etmek nesibämiň ýoklugy bolýardy. Ýöne seni anjytmar halypam. Gögüniň nämetlerde şoň kaýly bolar. Ýylyk bilen ýagýan ýagyş daglaň garanky günüşlerini garan-garry eredip alyp gaýtdy. Ýagyşyň teki sesi, suwa düşýän damjaryň köpürjüklenmegi hemde gara asmanyň tekiligi entek-entekler ýagyşyň diňmejegini aňladýardy. Jahan ýagtyryna ýagyş öňküden güýjedi. Uzun şaglawyň zarlardan iýen sil suwunyň tesi has güňles eşdirip başlady. Bütün owa ses selensizi. Gymyrly hereket görünmeýärdi. Diňe kämahal ondan oňa helkillap ýören ağaç itler edilen tüýlerinden suw sarkyryp görünüp gidýärdi. Göresini göresi gelýän bir tygyr kämahal gagarlyma bolýardy. Daýhan ýaganyna diýener. Çopan ölene diýilenne. Adamlar bolsa ýagyşyň gowşanyna garaşyp garan köýlerde suwutdyryp otyrdylar. Soňkaýlaryň urus çenjesi geçmegi köpler üçin ağırlygy. Durnuksuz iyi misalalyk bolup görünýär. Şol dymışdyň aňyrtyny hoply bir zat emele gelýän ýaly. Duýgy ýagdaý paýgazlyk göýdirýänleriň aýratynda Magtymylyň gallawlygyny artdyrýardy. Külli türkmeniň başyna amat aklap, agadyny birleşdirmek meýli täze joşgun bilen Magtymylyň ýüregine öýüldi. Dogry soňky wagtlar bir meýil Magtymylyň ýüregine uly melhem boldy. Ol şu gün ýyr bilen atazy bilen salamlaşmagy baranyna özüge tiri taýpal rahat ýazmak niýetini maslahatlaşmak istedi. Döwlet Mehmet Mollanyň saglygy bir tapda saklanýardy. Ýöne şiýgili howa oňa ýarama täsir edämesin diýip Magtymylyň howatyry bardy. Magtymyl salam berip girenne Döwlet Mehmet Molla sar postunyň içinde derläp saýçyp oturdy. "Ýer oglum, öz hallaryň ýagşymydyr? Ahmet Gurgunmydyr?" "Ýagşydyr atam." Magtymyl Owganystanyň meselelerini gozgat geldi. Ýöne aýgyt edip bilmedi. "Atam,
Dostlarlara bir de hormat koyan, hormatumu kabul ediyen gatnaşıklı kişilere bir namı yollasak ne diye. Küllü Türkmenin bekvi doğruna bir maslahatı gelelim deysek. Yağışı bolgoy. Türkmenin ahvalı ağılı diye. Bir sıkalga tapalayın diye. Ağzı birlik devletin başıdır diye. Mülakatlılığı gollan vermeyen yazmağı türgünsün. Galanını özün oğurursun. Goşkulunu da yamlını ver. Bolyatam. Ondan olan cevaplarına karşı ver. Nenenizi görüptü, söz atışlarının mani al vermeli olur. Mağtumuli, Ahmet'in otağına girip ondan bundan gurrun etti. Onun sonku süren goşkularını sıyınladı da çıkıp gitti. Onun kuy fikri, hedir şol yazılmalı hatın mani sınladı. Mağtumuli öz otağına oylunu, ahır galam yürüdüp başladı. Salamnama, ulu kardeşimiz, sizin başkalarınızın, ulu kişilerin, ehli yılın amantağı yaşap görmeğini Allah Teala'dan giyce gününe dilek ediyez. Kim deyip soranızdı? Öz sadık kulunuz Mağtumulu göklündürüz. Atam Devlet Mehmet Azadiye'nin erki ihtiyarı. Nedigat vermek bilen size bir nama yazıp 100 torgolluk. Geçmiş durmuşu atlap, şuma halkı gün güdüranmaz sıyınlap, Türkmenin innek takdir nenengzi bolur kadip hoğsura düşeceğiz. Azgınçılık. Tozgun talancılık arttı. Gönlümüzde ıntan perverliğin deregine bir-birine yigiren sornaşıp var ya. Bir atadan, bir eneden dünyaya inip, köpölüp giden Türkmen tayfaları bugün bir-birine kılıçtalar buldu. Nuh eyyaminden beri şu dünyada yaşap gelyen halk kırılıp tükenire gerek geldi. Eğer devletli maslahata gelinip, bir uturalga tapılmasa, güzel ilime dünyaya inmedik yar olur. Bir betbağ sırttan halkın yekete kıskalıgısı ağzı birliktir. Bir şüküre tüykürmöktür deyip, bizim yaşullumuz hata ediyorlar. Sizin de fikriniz ağzı birliktir. Eğitim de olsa, ağzı birliği yetmekten ötürü, eğer Türkmenin bekbidin ağrayan, baykat paratatlı, edermen kişini serdar saylap, bir karar devlet kurmamız gerek. Bizde yılların bek diyen serdarlığı kıvaptış, adaletli kişi var. Belki bundan başka sizin hödürlecek adamınız vardır. Ehli tiri taypalan yaşulları neclete üyüşüp serdar saylasa, küllü Türkmenin bağıtı götürülürdü. Yağışın yet bilen, bir ikrara kulluk edelim. Bizim taypa özgülerden belenttir, abrayılır diyen arabalar sözleri, plan taypa plan hili diyen kemsitme gurunları bir kaytol verelim. Türkmen ilinin ehli uru taypada dessendir. Biz ağzı bir olsak, her yeten üstümüzde depeçek kurmaz. Özümüze kömek etmeyen, kedekeden dallı özlemek yerliksizdir. Galan Allah bilenir. Anha, kardeş, kalımızda mekan tutan fikir hıyarlar şeyle. Hato kanınızdan son, teoriklüğünüzün yaşul ket kudalarını okap verin. Olun ne hıyarladıklarını bir de yazıp iyi verin. Yağışı kişilerin ehlisine köp duayı salamaydın. Nesip etse, Tomsun ürküzüyetten son görme görüşe barmak niyetimiz var. Sağlık beylikte görüşelim. Allah sizi öz penasını saklasın. Mağtumulu hatı öğren okudu. Göğününü zaylan son atasına Ahmet okap verdi. Azap bolu, ihlasın yerine düştüğünü hep olronladılar. Mağtumulu hatı niyetlerini adamlara iyi vermek için götürüp başladı. Hat ile yayradığı okan kişiler Türkmenin bekbiden arap başlar. Özgürlerim öz iyine eğerder deyip Mağtumul tamay ediyordu. Özde bir özgürüşler tiz amala aşayacak yer duygu onu eyleyedi. Emma hat dağının taypaları yaran son. Halk kolluğudu, yaşul ket hudaların, işan ahunların, halkın tarafına durup sözlep, halkın ağzı birliği ümdükmesine asrinlikte peyaskel verişlerini Mağtumul gözü bile görür. Yönü, yön sonu ağzalalık buğzun uğratma kuvatının barlığını usurtadığına niyan Mağtumulu başlan için taşlama. Ol, şu katı yazmak bilen. Özünü yüzlerce teyze düşman hem kazananını, önkü düşmanlar gaf özüktürünü hedilse duymayadı. Mağtumulu, bu katları Yadırhan'ın kömeği arkalı iyi vermeli yerleri verdi. Yadırhan bu katları anamdar teyzelerden, tövdügerlerden uğradıp, qoğuşurmar adamları elin qoğuşur yal etti. İnni, zogaba qaraş vermeli. Mağtumulu'nun Türkmen tayfalarına yazan hatı, Devlet Mehmet Moğla'nın ağınına uzak aylanını. Manili hat yazıptır.
Elbette okan kişiler oýlanarlar. Ýöne oğlum, bu hattan uly zat umyt ediýär. Adamlaryň ýüregini eretmek üçin, öz maksadyna olardy tirkemek üçin ediyet duaryn çekmeli bolar. Her neçe bolsa, hattan başlany ýagyşy. Intep göz ýetirer, düşünür, göwüne ýynjar. Göwüne galkar, ahyrda rast ýol tapar. Magtymjan atylyn peýkam kimindir. Nişanadan dönmez. Hudaý muňa ýegitilmek kuwat bersin. Ädime şowly bolsun. Asliyetinde yekeber Döwlet Mehmet molla däl. Eýsem uly ýyl Magtymylyň dilden düşürmedi. Magtymylyň şowhuny uzaklary ýetdi. Şol bir wagtda onuň goşgularyna da köpleriň nazary düşüp başlady. Oho, şowlun benni bir şäherliň bagtyna dören oğlun ýaly. Oğlunyň atasy bar, atasy. O Döwlet Mehmet mollaň oğludur. Her öýden her owadan beýle olan dörebilmez. Hawara, Hudaýyň nazar saran benni hyzyr. Ey bilbedim-de, ähli türkmeni bir ýere ýoly düşüräjek bolsa, hunaga baryn ýurtsa gerek. Ahyrda da garga çopanynyň güni başyna ýenäýmese. Ummasy okumuş oğlun niýe? Bir söz etmäkaň içinde näçe gumulak baryn bilip oturýar diýe. Biziň ýerlerde de şeýle kişi döre görsin, bolmasa ýyl tozup ýurtda gapar ýa. Görüniň tapýan gurruny. Äli taýpalar bir Ateneden ýaýran nesildir diýämiş. Elhepus akyllar kişi uşya. Wa harman iki gardaş owan ýoluna gaýyp boldy. Göwüni gylyp duranlar. Erskin göwüniň dagy bolanlygyndanmy wah. Be akyl ýetirip oturdyň. Şi Magtymylyň aýdýany boldy. Gaty uly bagyt başa gönjek o. Yer takkallaş, näme bolar öýdýän? Boljak datmy? Hudaýyň bilen ýaşyny ýaşap öz ajalyňa. Durumda ayak süýündirýärsiň. At üstüne kersem bolmarsyň. Yetim bolmaz, yetir bolmaz. Peý wagtyny ýaşar. Äl näde aýdyň aýtmany? Adyl şady ur dolanyp gelýärmika. Onuň bu hanryň begdirini ýörenler näderkä? Zalimler hor bolar. Galar ayakda. Garip, sen ýyglama. Şiirdek bolar sen nipdir ahyry. Bu gurrunlaryň bir uzy Magtymylyň gulagyna degýärdi. Ýöne ol bu sonuçyny kalbynyň künjünde şeýle bir gizleýärdi bolun. Hatda ödüm tiýdini diýärdi. Bugunlar Magtymylyň ähli ahlasy goşgularyna teňýärdi. Ýerinde sünnälerin tetirlerin edil tyllaýa lowurda jokdugyny, ýeňilmezek esger kimin söwüşükdigini. Şoňa görä de göwüni jaý tetirlerin bir eskere barabardygyna Magtymyly barha putu göýdirýärdi. Şeýle wagtda bir gün Ýyldyrym bilen Ýadarhan Döwlet Mehmet mollaň geldi. Magtymyly el şaýnykly otaga girende Ýadarhan, Magtymyly oğlum, senem myrsalym otur. Näme getirseň soň getirip berdi. Olaň adaty şaý içligi däl. Bir mühim mesele bilen gelenliklerini, içini döküp ýynjyra gelýänliklerini atyly bolsa wady diýdi. Olaň nenensi mesele bilen gelenliklerini Magtymyly aňmada Döwlet Mehmet molla guman edýärdi. Ýyllarym aýşak sözüniň Döwlet Mehmet molla agyr degijegini bilip, Şeýleşmäň ýebeteýini tapman asalym oturdy. Wedasyny Döwlet Mehmet molla tarap garap goýberdi. Döwlet Mehmet, köne ýarany gozgoduňyz diýip gatyberme, şo ýara biziňem ýaramy. Ahmet Şah Türkmenlere ýardam edäjek ýaly boldy, aýdy bolmady. Bilmedik ara çöp atdylarmy, bilmedik Şah sözünden dönnümi. Garasay müňläp giden türkmenler Ahmet Şah'ny nökeri bolup köp söwüşlere gatnaşypdyrlar. Köpede garlymady henidem şo ýerde diýerler. Emma ahwalymy ýutmady. Gadalba şenidem ha munnu garazyny bolýar ýör. Indi näsekek. Ýyldyrym sowalyny batlandyryp goýberdi de jogaba garaşmany söýledi. Eger oňlasaňyz, Ýadarhan kimi bir maslahaty geldik. Ýadarhan ýanyna men oğullarymdan üçüsini, Magtymylyny, ýene 5-6 ýigit alyp owany gidip gelse. Döwlet Mehmet molla aýbyda şurup oturka. Birden gozgunyda çökdüş oturdy. Ullukan elýalygy bilen ýynşerin boýunyny derýok gerden süpürüşdirdi. Ýyllarym Döwlet Mehmet mollaryň sözlerinden gorkup, sözüni böldirmejek bolup, öňküsinden tiýdirek sözläp başlady. Ahmet Şah'nyň niýetini bilseler, gaýyp bolanlardan direk tapsalar. Asliýetinde Magtymyl gatyna dogrusyny aýdypdyr. Özümizi kömek bermen kedegiden dalla gözlemeler.
Yıllarım be sözüne dayını görenden Yadırhan dillenni. Elbette süýt tağdy bişen suw üfläp işerlipdirler. Ýöne Döwlet Mämmed ýaşa niýet etdi, oglary uzat ber. Gardaşlarynyň gözlegine gardaşlykla ýaşy. Hem ýyl ýurt görer taplanır, onuň ulyryňam tamassyzy. Hudaý bir taraplykdyr. Baş taglygy bilen dolanyp geler. Ýol harjynyňam gurrugyny etme. Ýyllarym kemede bir alazyny görer. Magtumulyň ýüzi ýagtyrly. Ýaş ýürek uzak ýoly telwaslanyp hamana agalaryny görejek ýaly. Ýakymly duýganyny, emma öz şatlygyny ýüze çykarmagy, dile getirmäge milt edip bilmedi. Sebäbi atasy başyny aşağı salyp, gaharly gamgynda motyrdy. Onuň ne hörüp töhür aşağı hiç kime belli däldi. Aradymışlyk düşdü. İýillerden derman öýläp, iki oglum gözden ýitirdim. Ahir oglumam şo ýola gitdi. Geleri gelmedi aly umana. Yüregim nenen taşıdamedir. Ahir ýaşymda ogul fylgarsam, gözüm açyp gitmenmi? Hay pelek. Başyma men oýun salýan. Her neçe mertli ursam-da işin namartlyk boldy. Indi men neýleýin biçare bolup galdym. Ýadyrhan öz janyny ortagyýa. Ýyllarym iş oguluny howpa duçar edýär. Wah magtymjan, ýeki ýalyňy ogul ahyryn, dürdäni ogul ahyryn. Döwlet Mämmed mollu. Öň iki oglum merdim besdir. O ana magtymyzy gideňizde bolmadymy diýip bilmedi. Perdent mähri. Döwlet Mämmed mollany öz fiiline her näçe gark etsedi. Ömür halktan üzüňe geçmärdi. O ýene halk islegine boýun boldy. Halktan daş düşüp bilmedi. Askan hyrak boldy, ananyşny teslendi. Ýyl oňlaýan bolsa, garşy çykyp bilmez. Hellin ver demin sakla oturun Yadırhan, ýyllarym me kanagatly dem alyp başlady. Magtumuly Ahmede buğuşlamak şolup taşaryk gönüldü. Döwlet Mämmed molly bolsa, şol uly el ýagyryň gözlerini basyp goýberdi. Ýene asandymdylar. Soňra Yadyrhan Döwlet Mämmed mollanyň ünden tawmak üçin onuň gep asyp başlady. Bir ýylyň gyşynyň ören ýumşaklygy akdy. Bu mahallar gaty gadaply gyşlar bolan akdy. Öten ýyl Çynmaşyn ýurdundan, Buhara ýerin kerweninden üýtgözük çay ýaranyny akdy gurrun berdi. Ýyllarym adamyň azaly etmede her näçe jewer çekdi ölmek ekenip, öz başyny geçen kıyın portatlar ýatlady. Nahardan soň Yadyrhan Owganystana taýýarlanyp ber. Bu da çektirmän tegetli unyň birine gidersip, magtymly ýatlatdy da, ýyllarym beýkidi Döwlet Mämmed molly bilen sagollaşyp turmakçy boldy. Yadyrhanyň magtymly bilen Owganystana gidýändigi, Ahmet Şah bilen duşmakçylyk hakdaky habar agyzyna geçip, owa ýaýrap başlady. Elbette, bir gulagy Döwlet Mämmed mollary tarapda bolan Hanalyhan, magtymlynyň taýpalara ýazan hatyny, onuň ýyllarym begiň adynyň agdalmagyny öz dulugyna salyny şarpy kadaplap ýörkä. Bu habar Hanalynyň beýleki dulugyny da gyzyny şarpy saldy. Döwlet Mämmedden döränem oňa meňzäp barýa. Gaýta magtymlynyň gududy artyk görünýär. Oň ýöne ýatmajagyny bir görende duýdum-la. Özgü taýpar rahat ýollap, ähli ýerden özüne ýaran toplap, ýyllarym ikide menden ürüsüm boljakdyr görün. Görüdi wakaly. Giýjäge alsak, gözüme çykdym. Olaň ýola şaýranmalary ne maksat bilenkä? Ahmet Şah'ın huzuruna barıp eýranyny şikaýet etjekdirler. Etsin. Öň iki oğulnallaryny az bolsa, üçinji oğulnanam diýnar. Erdad etmeli bolun, Ahmet Şah bilen bulan agy birleşer ýar etmeliler. Eýranyny elitsem, hanlykdan elizum ahyryn. Ya ýözüm gürümjülüm etdirýärmiki? Ýok edip bolardy. Halkyň gahargadan duşar bolarm kamnýan. Ozy Eýran şahyny küşgürün. Garşyňa birleşmek üçin Ahmet Şah'nyň ýanyna gidýärler diýerin. Galyn özüň olar. Hanalyhan şu oýlar bilen Erejip Şah'ny ýanyna çagyrdy. 40 ýaşlarynyň işan şahlyk süýle geldi. Hanaly oňa içinden ýady. Hemde köp meseleleri onuň bilen maslahatlaşýady. Şoňa görä açyk gepleşdi. Erejip, bir maslahat bar, ýöňe dogry ýumuş bar. Hyzmat hanaga. Bir Döwlet Mämmediň ogly gaýtawul görmese, başa çykyp barýar. Taýpar rahat ýaýypdyr diýip öňrek sen aýtdyňmy? Erejip başatdy.
Onun beteri, indi owany Ahmet Şaň ýanyna gitjekmiş. Bizden biýdiň beýdip ýörüşini ýarly bilýänlerlerin. Näden bizde şolaň sesine suw teplenýär bolar. Onu özüň gowy bilersiňiz. Seni İran şahynyň ýanyna ulatmakçy. Gepleşip ýagda edip geldiň. Şan äme diýse, şoň aýdandan bolup bererdik. Bolar hanagy, Hasan diýsen atlandyrmaly bolar. Hasan ýok, bir gün ýer bolsa bir peýda, bir gün ýola düşberen. Berekellar Recep. Erkek doğunun ilerisin. Ödüm kadrını bilerin. Ahmet göçürüp yetişmedik koşu kadarlarını, göçürmeği son kunları iş edip tiyleştiriyedi. Ol her bir yetere ağzından 2-3 tapar göçürüyedi. Şeylerlikte onun kiletin tanazının içi koşkulu kağıdının oldu. Bunun sözünü Devlet Mehmet Moğollu'du. Öz Eylül'ün göçürün kitabının bir neçedini Ahmet'e verdi. Okumuş akıllar kişilere duşduğunu savut verirsiniz. Ahmet yol şaýyn tutýan döwründe ýene onuň aňyna zeynep ot gortady. Ol ýönküden owadan ýönküden näzli görünip Ahmediň huşuna girip göwüni zeynep küýsap başlady. Bilen şeň beýle bolýar diýip Ahmet özüne sowal berdi. Men bütün ömrümi akylym bilen göwünimiň öz ara görüşini synlap geçirmeli bolarym kam. Ahmet şo ýönkü ýagan Gülýakany ýeralyp oňa ulak bakyp durdy. Gülýakany ýol haltanda salmagy ýarlandy, emma ýene alkem oýlanydy, onu öňki ýerine goýdy. Ol ýola düşýänçe ýene bir näçe gelip Gülýakany el alyp goýar kimdi. Ahyrda Gülýakany Almany ýola düşýär. Oňa gaty kynam boldy, şeýletmegi diýer adaplar. Magtymul Ahmediň ýanyna girip, onuň keýpi saglygyna gowup gidýärdi. Bir gedek gelende maslahat isläp ýüldirdi. Halipam, Ahmet Şahynyň alyna baryp, "Nenen gep açdakak? Türkmene yardım gerek diýdim näder?" Ağalarım sizin huzurunda geldi mi diýip soraryn. Olam sözler ahyryn. Her näçe hileli bolsa da mani çykyrmak bolar. Dogry ýöne şolara gaty ynjyk boluşdur. Her sözüň ağaramyny çekip geplerdiňdi. Elbetde. Emma niýetimizi aýtman gaýtmak bolmady. Halk ýönelige goşun iýermedi. Bir de golla bolar diýip umyt edýär. Muny da aňdyrmaly bolar. Ondan magtym Sehwediň ähäňinden köp zat aňarsyň. Ahmet Şaň fiýinlarsyň, dilin gizleýän sırrany adamyň gözlerinde aýan etmişdir. Apirin halipam. Bir toparymyz bilen kabul etse, soň ölçäp biçmäge ýagyş bolardy. Belki kabul eder, ol Şaň keýpine baglydyr. Ondan halipam. Magtymul pesayetlerini. O wana gidemizde, gydymyzda meňillere gudaşlyga baraýyn diýsem, geň bolmazdy. Tüýül çüpüne düşer. Şol ýyl bilen durmuş urdan bagtyar ulardyň. Magtymly Usfahananyň penjeresinden Gowhurun gelýänini gördi da şar çykdy. Gorgunmysyň Gowhur? Gorgun düýda barmyka? Bardyr bar ber. Bugunlar ýüdük bejertmäge gelmeýär. Ýüdügimiz abatsy bolsa nädeli? Gowhur, men o wana gidýän. Gitmäkem, onu görüp bilmezmikam. Çykmadym kaýa diýän. Suwal magada çykmaýa. Ýöne aýt diýsen aýdaryn. Aýtsana Gowhur. Gowhur bolýar diýip başatyp Zübeydanyň ýanyna girip gitdi. O näçe ýalbarsa da, meňliniň duşma jokdugyny aýnada görenýär, aýdym görýärdi. Meňliniň magtymula söýgüsi näçe güýçli boldy. Onuň ateneden ýylyň izaby da şonça bardy. Şoňa görä magtymula dürli bahanlar bilen meňlileriň deňinden geçdi de Gowhur gören ýerine sargahy da tä o wanstan urýança meňliniň diýdaryna bar bolup gezdi. Deňe Gowhuryň gatda diýen salamy bilen kanatlanmaly boldy. Gowhur iki arada yeter hareket edýärdi. Hem de şondan girliğini lezzet alýardy. Üstesine de Gowhur magtymula taýga taplanmaýardy we hiç kim onu magtymulaň gabynmaýardy. Şu ýagda hem oňa ýekabir hareket etmäge mümkinçilik berýärdi. Meňle we parlygyny fiýinlaryna Gowhur meňlini magtymula gowşursam ýözgarmanym ýok diýen ýaly. Recebi Şanyň ýanyna ilkinji gedek barşady. Ol ýözüne tapşyrylan işi bitirip geldi. Gidenne yüklüce gidip gaýdanyna ýeňil gaýtdy. Şanyň töwrüňiň 3 tane türkmeniň aýlanyp ýörüşini görüp, "Şa akylly eken. Düşman halkyň adamsyny ýanyna geňeşler hep saklaýar" diýip oýlandy. Şöyle şadamyň birini Recebi Şan öň köp görenligini bilse de, nirde görenini hakykatyny getirip bilmän ýördi. Gerin toň ýadyna düşdi. "Pähey, bu ýeşe gowurdy. Juma gaşanakdyr." Hanal han tawarsy garaşan toň. Recebi Şan geldi habar sorady. "Anagy, gow garşally. Ýaşlygyna bakman, akyl paýga durup kişeken.
Men sizin salamyňyzy elinize goşurdum. Haýşyňyz aýdamda ýöňrek duýdurmaly ahir diýdi. Magtumulyň haýsa odan ony çintkap sorady. Soňra bir geňeşdärin şagyrdy görün, o gerke dowaly juma gaşanak bolup çykdy. Ana ondan soň ýanky juma gaşanak nirden ýammaryny bilbil ýaly saýrap otur. Mene şahy aperin nipaýdandyr. O gerçek kişidir. Göwnümiz ýetmedi gatnaşykda ahir yer wakaly şanäme diýdi. Magtumul dagynyň Owganistana gidenini wagtyny duýdursaňyz, gary ne iş haýır diýdi. Elten dadyňy adyrganmadymy? Ay ýok. Berekella Recep iş bitirdim. Bilim nağıt geçilýänler. Ha duullu duran horjunyň içi daşy teňki. Enne şo pelaketlen gidenini de habar berä bilseň bolandyr. İnşallah bitirir. Habar getirmek biz bilen. Bugün depede oğatlı kedini bulaylanyny. Hay gıdılba şolandırla ho! Atlılar teydi düştü. Yılların be yiğitlere baş boldy. Ol gıdıl başdan köplük bolup gelýänini aýtdy da Magtumula bakdy. Sen ýanyňa birini alla hanaly hanyň kawit. Ýagdaý aýt. Gerkeleriň sakrynyň känni. Biz alsa sizin emisiňiz şolardy. Eglen men teydi Magtumulun Ahmet ýola düşdi. Ol aly böyle ýödüniň çakyrlyk çedilip uğradylýanlygyna o düşündi. Ýyllaryň begdiňe ýöl gara gyljyny dayanmasaň, hanaly hanyň kömek bolmajagyny deslapdan bilýärdi. Şoňa gowy getirsin diýip meni uğradýandyr. Ora hanaly hanyň owasyny ýetip bardy. Ahmede atçylygyny berip Magtumul salam berip girenine onu gat soğuk karşıladılar. Hanaly han öýüň bir burşuna töwrüne bir küçük kişiýini geçirip oturdy. Gapdan Magtumulun aýatlaryny urundan ýürüýtgedi. Magtumulun gözüne gussany okap, onun toýu çağırma gelmänini, hut kömek dilep geleni duýdy. Öňünden gaçmak üçin ýüzüni öňküden hem hyýrlandyryp oturdy. Assalamu aleykum. Magtumul büýüler gören badyna ýöz ýumuşynyň bitmezigini tazdy. Şoňa görä bularyň alnyna boyun burup oturmak gajaty ýok gada etdi. Hana meni yıldırım bey uğratdı. Kızılbaşlar edil alkınmadan çıktı. Eğer sögüşüp durunurlar, gerkeden sakınlanken. Ya hani kimi de açık kurla şöyle. Sen kimin adamsı olmakçı? Yıldırımın yerine düştüğüne yolunu vurdurursun. Bizim aydınımıza kulak sarılsan. Magtumulu hanalın sözünü verdi. Eğer biri parçalasalarım, bir sarımdan son sizin üstünüzden inerler. On gaýgysyny etme. Ýöl halyňyza aglan. Hani näme jogap berýän? Hana gaýrat edip görüň. Soň ömürlük kullugyňyza taýýardyr diýdirse geldi. Emma Magtumul hanyň öňüne epilmän, şo bir merdemligini saklady. Ýalvarmaň peýdasy ýok. Düşündirmelimi? Bizden artyk akyl ýetirýärler. Öňrä kömek berilen ýatlytmalymy? Ýok, namartlykdan nişan bolar. Han başı bilen saklamak başarýan ogran ekeni. Adamlar şeýle kişilere sarpa goýguş bolýar diýip oýlandy. Magtumul sag-salamat boluň diýdi-de, ýygyny görüldi. Öňe basman ata münnüdi, gelin ýoluny gaýdy berdi. Men ýyldyrym megen näme jogap beren? Gydylbaşlar köplük bolup ürsem bolsa näders? Owam ilim ne halla bolar? Bady keşlik, çykalgatlyk oň ýolunda şok bolup geldi. Ahmedem ýanylan dymp gelýärdi. Magtumul ýöle oturan içinden hiç ýany sogulman göni geçdi. Ählat oňa gamgyn göründi. Şaha ýerde oturan tutlar, petdejik taş çaýlar, ýardy ýykylan howullar hemde onunla üýşüp turan garry gurtular, bala çagalar. Biziň akbaryma nenen görür diýip dermurş bakýan ýarly. Ýuwaş ýüksän şemal onuň kalbyna täze gozgulan taldy. Meňri hanym ne hallakan. Nasardy onuň düýdam, hiç ýaman göze görkezip bolarmy? Magtumul agyr duýgulardan barýaka bir ulu köpek ony epeslar geçen ýür buratdy. Köpek birden zabzanyp atyň guyrugyny ýapşary ýakyn barýady. Birden öňül gap geçip büktüp topulýady. Köpek has ýyza galyn soňam gaýbatlyýardy. Magtumul bir de peşkanyna ýyza garap goýberdi. Ha pesse hiç bir ýadyksy owa daşdan parahat görünýärdi. Bir ýerde tüsse egrilip buğralyp asmany ötürlýärdi. Owanyň şo görnüşi daglar siňip giden Magtumulunyň gödüňinden uzak saklandy. Asalyndan gylyçlaryň, galkanlaryň şarkyllygy gaýrlarda gümmürdäp eşdirip başlandy. Öňden iki kişi ýaraly adamy doany dolap götürüp gelýärdiler. Olaň biri Magtumulunyň göründen gaýryp bildirildi. Magtumul ne habarla geldiň? Kömek beri bilmersidiler. Hey namartlar ey. Hey binamaslar ey. Bar geldirim bege bir habaryň aýda görü. Oglanlar. Töwüşüň ýagdaýynyň. Olar juda känmi? Alyk däl ýöne. Oglanlar gaýrat edýärler. Allah bir taraplyktır.
Magtumuly eýeri berkilden sowduny geydi. Yeňil galkan elallyda töweş meýdanyň bir garasyndan girip, ýyllarym meň töweşe gödөгçü giden ýerine urady. Magtumuly atyny gidip barşyna öýdüni müýünli saýdy. Men hem şün müýünli goýanyp öýdüni ýerine. Men günäkär däl. Kim kömek bermedik bolda şolar müýünli götün. Şolar utanysyn. Ýyllarym meň Magtumulyň ýeke bilen udakdan gördü. Goý düşündün. Ýaş beýnini ağırlygy bermesin. Ýyllarym megzelaw şeýini ýan atysyna oturşyna Magtumulyň habar soramady. Oňa duýgudaş näme sagır jaýan öýdülerini. Bar oglum, o bodaşlaryňa kömek etdiş. Allah seni aman takladyn. Magtumuly beýle hem garaşmany. Bir mulaýymlyk, ýagdaýy düşünmeklik onuň göwüne joşgun berdi. Magtumuly töweşe girişine Ýeňseden gara atlyň ýetip gelýäni görmedi. Gara atly sägel salyndan Magtumulyň edil alkymyndan çykjakdy. Ol ýem öňe galyp galasyny göterip eňip gelýärdi. Magtumuly bolsa ýöňdäki atlyň agdarmaga jaýan edip ýanynaky ýigit bilen barha öňe daýady. Emma garşdaş ekabir görünýärdi. Ahmet Magtumuly tarap eňip barýan gara atlyny gördü-de naýda saldy. Naýda soğuk geçdi ölün Magtumuly "Magtym ýeňseden barýa" diýip gaýgyryp öýdüm şu tarap eňdi. Herne Ahmet wagtyna duýdurn eken. Magtumuly tiýig ýygyny görülse, daýyp kişi başyndan gylyç iýinlerip gelýär. Magtumuly şu wagda gylyçynyň öňüne galkan tutdy-da ilkinji zarbadan sogurdy. Garatly ikinjige de gylyç urýança, Magtumulynyň gylyçy böwrüne tanjyldy. Şu mahal ýetişen Ahmet beg batla gylyç urup, Garatlyny gara ýere ýazdy. Magtumuly galňak dodaklaryny berip ýumyp, öňdäki toporlar tarap okturylyp gitdi. O taýda topor bolup başa-baş töweşler gyzyşýardy. Ahmedem Magtumulyň galmady. Ol ilkilen Magtumuly göz gulak bolmaly netije geldi. Näme üçin Magtumulyny ayamaýarlar? Näme üçin onu goramaýarlar? Ol şahir ahyrin. Onda Hudaýyň geçiren zihini bar ahyrin. Bugün bolmasa ertir her sözüni altyna gaplarsyň ahyrin. Gylyçlaryň, naýdalaryň, galkanlaryň şaňgyrdyzy, gan gören atlaryň hokranmalary, adamlaryň howsalary sesler bilen goşulyp derede isgatgan matamly owad ýaňlan tuturdy. O wad köpler üçin azaly wad boldy. Allah diýen oglanlar. Enjabiya, hamadany koja, gaýgyrma al başyny. Pederini alet. Öňe sür öňe. Wa haram dady. Ur. Şol urha saplykdy. Ýyllarym beň ikinji ogluny düşman gylyp kelip geçdi. Muňa ganygydan ýyllarym beň öýdem urşa girip gitdi. Onuň söwüşe berdiş gollary hä fagda, kä şepde gabat gelen gyzyl başyň kellerini togurlady. Ýyllarym beň gylyjy bir gedegen sow geçmeýärdi. Onuň bedermendigine aşagynak at hem uly ýardym berýärdi. Öňe bökmelimi, gara togusmalymy, birden saklanyp öň aýaklaryny ýokary götermelimi, gara haýsy goýun derkar bolsa, ýyllarym beň zyla warkaly aňdyrýardy. Atam şu wagda bir jaý edýärdi. Öýdüne amatly ýagdaý döredip topulýan ýyllarym beň galyşlaşyp ýörüşine ýogyn ses bilen gaýgyryp söýledi. Gaýrat edin goşaklar, allyk. Ýyllarym beň bile uruşýandygyny gören ýigitleriň galyşly gollaryna ikisde güzel goýuldy. Onda munna allyk oglanlar, allyk diýen joşgun sesler eşdilip gitdi. Tegoş aňyr baş galyşdy. Kimiň üstemligini häzir kefitler ýalyarly. Şol arada gyzyl başlaryň bir ýeriniň ýeterlik bilen atyp saran naýdasy ýyllarym beň arkadan çümp ýaraldy. Ýyllarym beň atdan agan göwresini tegoş meýdanyndan dordan alyp çykdylar. Ol doň içinde gany uruş ýatyşyny at toruna pişirdi. Togurlasynlar. At tutar elini ağzına tuttu da möjek biten uğuladı. Asalından gyzyl başlaryň ýeňse çetinine togurlanýan daşlar gümmürdäp başlady. Ýyllarym be gany gaçan gabaklaryny ýumdy. Dağdan iňlerlen daşlar gyzyl başlaryň gelen ýoluny baglady. Indi olar täze güýç gelip goşulyp bilmejekdi. Ýa-da gaçyp utulmagam çetinini. Ýadarhanyň başlanlygyna daş togurlan adamlar Allah diýip şogun turup gaýgyrşdylar. Daşlaryň gümmürdüni eşitenne howtura düşüp başdan gyzyl başlar öýd ýeňtedine Allah diýen merdem sesler eşitenne hassa gollanyň güýçden gaçdylar. Gabagy düşdi kazap etdiler de gaçyp başladylar. Hassa gaçan namart giň aýtymda ölüler, yaralylar serilip galdy. Hemde eýesiz atlar ondan munna jyrawyny ýürep ýördiler. Gyzyl başlary daş togurlanan ýere şenni kowgalap elten batlaryna ýokardan ýene düýýär daşlar ýyrynda tozun turdup aýylgans uglap ýolun geçilmän bataraşyp duran düşmanyň başyna ýenip başlady. Şu pörsat sıçanyň hiýini müň tümene döndü. Ýoluna dağ daşlar göwerilip ýatyr. Ýygyny peýkan bilen naýda bilen atyp urýarlar. Gyzyl başlaryň aman galanlar atlaryny taşlap daşlaryň üstüne omoduklaşyp geçip ýazdyny berdiler. Olaryň köpsiniň ýygynyň peýkan naýda süýünüp ýetdi. Ýaşan ýyllarym megdip ýokardan daş togulananlar geldiler. Älim ýyllarym meg daş togulamaly diýdi. Bolmasa dagy
Yıllarım yol tapmadık bolsa, şu gedege ahmarlığımız aldyryna ekenik. Yardar bolup döli. Oňa ok täsir etmez. Yıllarım ben hal ağır, üstüne belirgen oğlunum kadası doldu. Ova çetten gelen bir kişi ustaldydy. Magtymul Ahmet bilen bir gyrada duruşuna maňly diýerim fiýilýärdi. Hemde gözüniň alyna ýatan meýitlere gamgyn nazaryny dikip durdy. Onuň heniz gan bilen öwrenişmedik aty zydawyny tilkýärdi. Horgurup iki ýana dabyrdaýardy. Giň burnuny ýokary tutup ganyzy gelmeýän ara sowa gözleýärdi. Magtymul garşy dırr diýip kedatyny köşeşdirip gelýärdi. Emma göňüni bilen kwapdaş at bäri-bärde köşeşdirdi. Yeňdikmi? Yeňdik. Ýöne bir meýitler tanardan kän ahyrin. Öldürmeden seni öldürýärler. Ansan bir öldürmek üçin dünýä ýenýärmika? Ananar ýalylar. Ondan hem üçin bir gerek bir gidip ölüp gelýär. Ýene bir gerek olar gelip ölýärler. Magtymul bu sowaly ýöňlerem goýýardy. Ýöňlerem jogapsy galýardy. Ýöne her gerekki pidaly saklanjykdan bu sowal täzeden uly diýwar bolup, Magtymulunyň ýoruny dikelýärdi. Her geregem çödülmän galýardy. Magtymulunyň göňüni atasyndan, Ahmetden torady ýa-da paýkat parasatly kişiden torady. Şu sowalyň jogabyny biläjek ýarly. Emma ne Döwlet Mähmet Molla, ne Ahmet, ne de okumuş parasatly kişiler bir meselenin doğru jogabyny berer. Uzak ömür boyu hem bu sowal Magtymuluň aýrylmaýan tansygyny döner. Ýazarhanyň Serenzan berme bilen yarallary wepat bolundan jetetlerini oba uratdylar. Gydalbaşlaryň beýitlerini orada bir çukura taşlap başladylar. Şoportot pertary ýüzünden gan aktyryp, sal egneşigi bir gyrnak dağdan ağlap iýindi. Ýüregi bir şumluk syp gelişine yatan öllülerin güýlerini bağırlaşdırıp başladı. Ahir bir meýdiň güýüne çiňerilip bakyp, "Hehel salim" doňup durdy da bir dönem, "Mahmudjon, barodarjon, bedbaht Mahmud" diýip gyýgyryp, ýalňy dogonyň äwmen ýatan göwresini gujoklap, titreýän gollary bilen dogonyň güýlerini sermeşdirip ağlady. Beýle ýanyna öllüler ýygnap ýörenleri ýumrugyny dögüp, jan ýanyny zabjynny. Gahar depegine uran ýigitleriň biri, "Hay haram gyrnagay, 40 bolmada 41 eken" nädip ýaraga ýapşanna Magtymul golundan tutdy. Saklana gör. Bizde bar ýürek, onda da bardyr. Owa gulgyryna gedilip getirilen aýalylar. Uruş başagaýlygynyň peýdaranyp kaçmagy ýananlar. Käbiri öýür eýleriniň gözünden typyp, dağa siňip gitdi. Emma gapysyna köp gulgyrnak saklan oral aýallar derrew öýür gyrnaklaryny zaýat alyp gannaladylar. Gapyny petiklep goýdular. Käbirleriň el aýagyny güýlüp taşladylar. Käbir ýerde eýeti bilen saçy düşýän, öýür ýüzlerini darnaçaklaşdyryp, var delil bolup aglaşýan gyrnaklaryny uşýady. Erkeginiň ölenini eşden öýlerde ähli gahar gadap gyrnaň üstüne dökülýärdi. Olar eline ilen zat bilen ýenjip tulty edip taşlaýardylar. Az wagtdan gydalbaşlaryň meýdi taşlanan çukurlary lagnatly daşlanýyşlyk başlandy. Ilki erkekler sessiz ýünsiz daş taşlap geçdiler. Soňra owadan gelen dinanlar, görgü pidalary göre saçlary ağaryn dinanlar matymly ýöreşip gelip daş atyp başladylar. Gydrakdan gelýän bir topar dinan gyrnaklaryny orta salyp getiripdirlerdi. Çukuryň ýanyna gelenlerini gyrnaklary da daşdyrjak boldular. Emma ýekije gyrnagym ýerine daş almady. Gyrnaklary saýgylap, ýumruklap, zor bilen daşdyrjak boldular. Ýöne diranlar öz nesline, öz ganyna erkeklerden has güpadar bolur eken. Gyrnaklar ölüme kaýy bolup daşdyrmagy hyýalam etmän, zar aglaşdylar durdular. Onyan saberden Ýazarhan çykdy, "Hani bet ediň" diýip olar owa uratdy. Soňra sakçy depede bir sakçy goýup özgelerim owa ýöneldi. Ýuwangala owagy çakmyşykda ummasy ýitgilere sedewar boldy. Bütün owa bir näçe günläp ýazhana ýurildi. Hanaly han bilen arat howduşan soň bir çakmyşyk gerkezleri gadaply synagdan geçirdi. Her synagda şunça pida çekşek bolsak, o da o gidilmez diýip ýyllarym gaty hayal bitýän ýaratylan ätiýaz etmän oýlanýardy. Neden tyskalga tapjagyny, kime gol berjegini bilmän kötenýärdi. Ol inniki tögüşe 7 oglum bilen çykmaly boldum diýip wepat duran oğlunyň ahyny çekip ýatyrdy. Hanaly hanyň kömek bermänine bütün owa gahar edýärdi. Hanaly Eýran şahy ile bir adammış diýilen tödüm
hutuş tögüşden soň ýaýrady. Bu söz häzir ýöne bir aýdylan söz ýaly kabul edilse de, wagt geçer. Ondan hakykata göz ýetiren halkyň gazaby iki hisse artar. Ölenleriň 40 berlenenden soňra Ýadyrhanyň baş bolmagyna düzülen kerwen Nirdehin Owganistan nip ýola düşdi. Olara Döwlet Mämmet Molla ak patay berdi. Ýözgöz ýene andyrla birlikde Zübeýda akky howlynyň garasyna göz ýaşly bakyp gardylar. O adamlary kerwen owadan çykýan sawratdylar. Adamlar edil Ýadyrhanyň magtymlygynyň ýyllarym begin 3 ogulunyň we beýlekilen elini puta gatyşlary ýaly Ahmediň hem golunu mähkem gatyp poşlaşdylar. Ahmede ilkilikler üşörlüşüp bakanlar, anamsızlyk edenler, belki de aýry millet bolan üçin sulhalmadyklar arak sögüşden soň Ahmedi öz adamy hatap edip başladylar. Oňa ýönkü garaýşlaryny ütgetdiler. Ädirim Ahmediň hatarly ýolu magtymly bilen gidişini haladylar. Ahmet ol adamlardan minnetdar boldy. Adamlar sag bolun, ýagşy dogada bolun diýip batly sözledi. Magtymly bir beren tepe çykyranyna atany çete soğup ýyga garap, owa öýleriň arasyndan meňlileriň öýüni gözläp tapdy. Gapyda bäri bakyp duran gyzyl köýnekli birini meňli hatap etdi. Biçare meňlim. Başymyzdaky derdiň bir ýany saňa diýetdi. Hoş ol, meňli hanym. Magtymly gamsyly golunu ýokary göterip buraýlady. Gyzyl köýnekliniň baýdak ýaly bolup şo bakyp duruşy. Aşkyň hezretli şemali başyny sypap geçenler. Magtymly kerwene goşulyp gitdi. Ahmet Magtymlynyň ne halladygyny duýýady. Şoňa görä onuň pikir kerwenini üzmek isläp gurrun asyp başlady. Ýüregim ýagşylyk sızýar Magtymly. Gözlegimiz şoğul bolar inşallah. Magtymly uludan demelli. Elbetde iki şäklikde süýji pysyrdaşmagyň lezzeti öz erkine goýýan näler. Sen şo hadym o halipam. Men görün hesreti gülkü bilen soğup bilemok. Wagty geler senem hesret leşkerini gyrmaga öwrenirsiň. Durmuşyň özü gürüdür. Gaýgamyň adamy çüýredip ýere sokup barýanyna ýürekden göz ýetiren soň bu zatlar soguluşar. Bir mahallar menem gat hesrete batardym. Ahmet dymdy. Magtymly bolsa ýene oýlandy. Hasan duranyp gelerkem. Nenen habar bile gelerkem. Bu arada näçe ütüşme urur. Soň kuatlar, gyzbaşlar da özüp başlady. Owganistanyň gelişime meňle öýrenirin. Soňra atam bilen owa şäher töküp ýaşuly ketgidalar bilen söhbetde şurdak. Halk öz halyna göz ýetirdi. Birleşer. Mehmançylyk gelen ýaşullar bilen bir söhbetde Döwlet Mämmet Mollanyň aýdan sözi Magtymlyň hakykatyny oýandy. Sakallaşdyr. Hani siz maňa aýdyň. Bir gylyjy döwüp bolarmy? Bolar. İki gylyjy döwmegimiz da kynlaşmaz. 3 gylyj bir ýere jemlense, nenen bolar? Elbetde bir gylyjy döwünnek aňsat düşmez. Belki döwüm bolmaz. 4, 5, ondan köp boldy has berkeýe. Şundan mysal aly bermeli. Magtymly Abdulla gardaşynyň owazyny eşitdi. Saňa da gedek geler. Bu owaz uzak ýolla ençe ýol eşdirip, Magtymla gedek gelenini ýatladar gider. Kerwen äwmen süýnüp barýar. Dağ dereler, sehra çöller, derya şaýlar tokoyly jülgeler kerwen bilen salamlaşyp, hoşlaşyp galýarlar. Kerwen hanaly hanyň nenesi niýetiniň barlygyny hem Rezebi şan ýene şanyň ýanyna uğradynydy. Şanyň nenesi karary geleninem aňman barýar. Hatta köpüren Ýadyrhanym, köp gelen Ahmedem mundan bir habardy. Magtymly entek otda suwda taplanman soň ýaşdy. Şumluk bolsa uçursa aýbyga demdi. Uzakda gün oýady. Ýakynyna batýady. Kerwen ýöre düşley ahyry Owganistanyň daglyk mekanyna aralaşyp, iki gerişiň arasynda ýerleşen jüp owazyny ýük ýaldyrdy. Bitaýda Ýadyrhanyň tanyşy ýaşaýan eken. Kerwen gelenini görüp, goňşularym duram agşam gürrüňçiligi üçdiler. Magtymly grada oturuşuna öýetiniň giyirip çykyp, çaýra haralgap ýören gyzyna ogulunça bakyp goýberdi. O gyz ak çadyranyň içinde iki ýany tolkunyp geçýärdi. Ýanaklary gyzyl şuwun nur suwyaly ogadan öwüşün atýardy. Onuň orta boýda edil meňliniň kaddyny ýatladyp durdy.
Özünün fiýinlenýäni duýup utanyp uýulyp ýörüşi, gollaryny hereketlendirişi, en aýja başyny näle ýyraýşy, asal bütün durkun meňliğini gaýtarady durdy. Şonda Magtym uly ýol boýy meňliğini küýsäp çeken ýediýetlerini uzyp zat gadaplady. Teräbi häzir meňli, Magtym ulynyň ýüregine haf howurly ot salyp başlady. Meňliğini öz tarapyna geçirmän, ýalňy goýup gaýdanyna Magtym uly uçurdy ýökünni. Meňli ýözge bir bilen guda bolunan ýaly duýgy onu ýangadan ele urudyp başlady. Sabr edeýin. Ähli zat gülaly güllük bolar. Men gyslanýan. Özüm ýylalmaly. Eger şu gyýdy görmedik bolsam onu ne halda bolardym. Öýetiniň gyýdy bolsa, şol öňkürüşde iki ýana gatnaýady. Ol mihmanlar nahar berilýänse güdüňiň gitmedi. Nahardan soň ondan mundan gurrun edildi. Şonda oglanlaryň biri bu oba näme üçin jüp diýileni sorady. Öýeti Mustafa aga ulyň murtunyň her taýyny şiginlerine tarap hip-hop goýberdi-de jogap berermen boldy. Munyň sebäbini Ýazarhan ýöňe meşten rewelin siz üçin aýdyp berýärin. Ýazarhan makullyca häňde başatdy. Bilmedim bir hakykatmy, ýa rewayetmi? Ýöne aýdyşlaryna görä ýöň bir ýerlerde oba ýok eken. Soň Hudanyň emri bilen ulu dağa girişi darky ikiä bölünip, ortada bir çeşme dörelmiş. Ay günleriň birinde bir edermen ýigit bir baý gyýdyna aşyk bolýar. Gyýdym oňa magşuk bolupdyr. Olar rakyp gözünden gaçyp çeşmenin boyunna ışkyny hasil edipdirler-de, şo ýerde galy beripdirler. Çeşmeden suw içip, dağı miwelerle ýemitlerip, awawlap ýörüpdirler. İkisiniň goşa gumry ýaly bile terkeş ýöreni geçip barýan derwiş galanlarlar täzeler görüp geçipdirler. Şeýdip, jüp sözüni her geçen gaýtalap geçipdir. Barada ay güni dolup, ýanky maşgalada bir gyý dünýä ýenipdir. Gyýy ulalyp göze görnenini bir geçegçi ýaş ýigit o gyýda ýürek görýärdi, şo ýerde galy berýär. Ana, ondan şo çeşmäniň boyuny maşgala üstüne maşgala artyp, biziň obamyz dörepdir. Obaň adam şo jüpleriň hatyrasyna jüp obasy diýip gidipdir. Gurrun bu şoňlaryny Magtym uly öz doganlarynyň direk biljek bolup Mustafa aga ýüdenni. Türkmenistandan Hyrada tarap gidýän ýollar diňe siziň üstüňizden geçýärmi? Belede ýol kändir ýöne, soňky ýyllar köp geçegçiler biziň owada düşläp geçýär. Agam, göwnüňe zat getirme bolun. Men ýitigimi özleýän. Iki gardaşymyň owany gaýdyşy boldy. Mustafa aga sözlemän, "Assalam Magtym ulyň gözlerine tiňe bakdy. Oğlum, men seni tanajak bolýan. Aýt agam, menden hiç tat gizleme." Magtym ulyň sesi tolguny ýanyna syzdyrdy. "Ýok, şum habarym ýok. Ýöne bilmedim näçe wagt geçenini. Aýşyk bolýan adym. Düşläp geçen kergönne bir ýigit bardy görün, edil senne. Men şo gelen oglan sen näme diýip sorajaktym. Olar soň ýere gitdi. Duranyp gelmedilermi? "Ýok oğlum. Soňky takdirini Allah bilýändir." Aşam ýatylandy. Magtym ulyň huşdak oýlar düýüşde dowam etdi. Şonda Magtym uly doganlaryny tapdy. Olar saç takary diwananky ýaly üskün halla, gollary zynjyrly gelýärlerdi. "Kardaş, ahir geldinmi?" diýip salamlaşýarlar. "Günäm geçe görüň." "Ulak eglendim" diýip Magtym uly olaň golundaky zynjyryň gulpyny açar tokýar. Şo mahal dumanynyň meňli çykýardy. Magtym uly tarap aglap ylgyýar. "Magtym, halat ede görü." "Ne tupan gopdy meňli?" "Iki şertiň birini saýla." "O näme şert?" "Ya men alyp gaç. Ya özümi ulyň şaglyqdan goýberjek. Özge çykalýam ýok Magtym. Han gaferet ýetip gelýärler." "Kim olar?" "Hanaly han meni tüýrep 12-nji aýal edinjek bolýar. Bol Magtym şertiň saýla." Magtym uly batly gollary bilen meňliğiniň goşaryny tutýar. Şo wada saklanýardy. "Gardaşlarym hany diýär?" "Abdulla" diýip howsulalyga ýygyrýar. Birden meňlemden ýatdy bolýar. Iki zahan owurlady bolup galan Magtym uly ha o tarapy ha bu tarapy alakçaýar. Bir de meňli, bir de Abdulla diýip goýýar. Hiç kim ses bermeýär. Meňliğini ýygyrlaýanlar bolsa, galaşlaryny gezejip haýbatly gelýärler.
Magtym uly hırsyny işläp, gylyzyny gıynanan sogurup sögüşermen olup durýar. Düşmanlar ýakynlaşanda ol peýkam kimin atylyp yanar ot diýip hereketlenip gylyçlaşyp başlaýar. Beşini onuny agdarýar, emma ýene 3-4 san deňip gelýär. Magtym uly iň toňky gaýratyny jemläp topulýar we üstem gelýär. Gylyzyna diýrenip, zordan aýagy üstünde duruşuny töwerekden öz meňlisini gözleýär. Meňli şaglykdan özüni goýbermek üçin eýem suw girip başlapdyr. Meňli, saklan, men yeňdim, saklan meňli. Meňli hiç zat eşitmeýärdi. Özüni şaglyga taşlaýar. Magtym uly şaglygyň ýokardan aşağı eňterilip gaýdýan suwuny, meňliniň ýaýlan saçlaryny gördü-de, ah çekip, goşa ýumrugyny maňlaýyn urdy. Magtym uly oýanyp, uludan dem aldy. Bu zatlaň ýaýlasynyň düýşülügine şükür etdi. Ýöne her näçe ýatdan skarjak boldy, ýüregiň azaryny artdyrdy. Şu pördetde dünýäniň muşokgoty gerdenine ýüklenip, äli müşgülleri bir öz çekmeli ýaly boldy. Şonu ilkinji gedek özüni ulu adam adaplady. Ýaşlyk bir ýana taşlap kämil hereket etmeli döwür bir ýem gelipdir diýip düşündi. Ýöne entekler, ensemegedek öz hereketlerine göwün ýetmän, özüni ýaşlykda aýplajakdygyndan Magtym ulyň habary ýokdy. Kergun ertir ýer bilen ýola düşende, günnüzlükde züp obatynyň gözelligi kergunnäkleri haýran galyrdy. Magtym uly bolsa muny has aýratyn duýdy. Obanyň ortasyndan çeşme akyp geçýärdi. Çeşmäniň şep gırasyna giň ýol süýnüp ýatyrdy. Jenewitler, sınarlar, ýaban üdümler iki ýerşiň aralygyna göze ýakymly görnüş berýärdi. Munyň üstüne öz doganyny gören ýaly, ýakymly garşalan adamlar, Mustafa ağa hemde olaryň aýagyna solaşýan bileti gerji oglanjyklar kerwany uğradyp bakşyp durdular. Kerwen Owganystana dağ ýoluny gidip barýaka. Uly ýol çatyryna ýakynlaşanda Aýdym owady eşdilip başlady. Ol Aýdymyň arap heňinde bolsa-da, sözleriň türkmençedigini üns berdik saýty duýdular. Magtym uly Aýdymyň sözleriniň öz goşgusyny göz ýetirip başyna şaksaldy. Ol öz goşgusynyň Aýdym bolanyna, onda da öz ýerinden uzakda ýaňrananyna gowny, muny Ahmedem duýdy. Magtym, diňleýämi? Biz hem goşguny aldy. Diňlesene, neneň zaryny Aýdym bolupdyr. Ony ýança Kergun aýtyma çykdy. Beýle ýanyna ýüzgüde ak tüýe bereren ýaşulyk kişi goluny ak sagyň taryna kakap Aýdyma oturdy. Bir kädim ýöňünde bolsa, ýanyp duran od içinde suwly tüňşe şyglaýady. Aýdymçy Kergüni görüp Aýdymny goýdy, erini bulady. Ey Hudanyň Kergüni, bir çaý içip geçmäge purýajaň bamydyr? Kergün togtady. Magtym uly bilen Ahmet ýaşulyň ýanyna iýlenýän bardylar. Biri tanamadyňyzmy agam? Tanadym gerçeklerim. Tanadym. Ähliňiz Hudanyň bennelersiňiz. Ýankaýdymyň labdy süýjeken, onu haýsy saat goşdyka? Ýene Ahmet dillenni. Oňa Magtym uly diýerler. Türkmenne gadiyem dawr betwag şahyr bolup geçipdir diýerler. Ahmet yok diýip başga bir zatlar aýtjak bolany Magtym uly asrynyk tahmidiň syryndan çekip sözüni böldü. Hanagam ýene bir aýdym aýdyp bersene. Gedaý bagşy sadyny el alyp gümmürdedip başlanyna Kergüniň ähli adamyň daşyny üçdi. Görsem roýum, yok armanım. Sensiz hadan ursun canım, akbalım, dinim, imanım, kılsam hormat boylaryňa. Halaýyk haýran galdy. Azalby öz Magtym ulymyň şygyr ekenini begenişdiler. Magtym uly sady goşulan sözler uz boljak ekenini oýlandy. Gedaý bagşy bu kora tüňşözünden saý berdi. Kerwen ugramak şoldy. Gedaý bagşam tüňşözüni torbadan sallady, ýola taýarlandy. Ýazarhan at üstüne oturan ýerine Gedaý bagşy aýdyldy. Bagşy, eger meýliň bolsa ýör biriň bile gideli. Ýankaýdymyň şygyry ha uzynyk oglanyňky. Ola goşur. Senem Aýdymny aýdyr ýörersiň. Ýok, ýaşulylar. Meni ýaşy günümden zda etjek bolmaň. Gaýta men gyýdyma düşeti gelýäni bolsa atdan düşürüp goýber. Ilki eýrana barar. Ondan araga gider. Ýol urunyna janyny janlarlar bilen söhbet kurar. Anha
Geday baş torbasından dürlü dümen tüydücekler çıkardı. Sonra bir-birinden görkep torbasını atıp başladı. Anha bir keyikler bilen haberlaşan tüydügüm. Bir tüydügümde möjeklerle tetalışyan, munda bolsa gaplanlara owaz getirýän. Geday başyň bu urunlary köpler üçin gowru samramy bolup eşitildi. Hatta köpüren ýadyrhanam hayvanlar bilen tetalışyp boljakdygyna inanmady. Hey bağışı, ansan bilen düşünüşmek kıllallah sen olsa hayvanın urun edýän. Wah, gapyl benneler. Insana garanyny hilesiz ýadyksız haywan bilen düşünüşmegiň epesli ansatdygyny görüp ýörün ahyry. Geday başı kergüne bir lay gözaýlady. Magtymulun ýakynyna bardy. Magtymguly at üstünde mylaýym ýylgyryp oturşuna ýödüne ünüsli bakan kişiýen aksam syýnlady. Uýun boýly ören sagdyn hereketli Geday bagynyň ak tüýleriň arasyndan bakýan çakkyn gözlerinden näse paýgat pikir jemlenen ülserden Magtymul ýadyr ejip geldi. Geday bagy sawwalyny tähel galdyryrak söýledi. Şiirden şadyn, şahirden gork diýenler şun ekeni. Beýle şuur ýazardan göwülüm kaň öýtdim gölün. Aferin. Allah sana tükenmez kuwat bersin. Geday bagyň bu sözlerini Magtymulun haýy sypatlaryna görä aýdany belli bolmady. Magtymulun usurda köp zady wada berýän görnüşini Geday bagyň akyllan ýaňa gasyn bolan beýnetiniň keritlerini usuk ikuşdurdy. Şeýlen pergur bakyp durna ulanyň tägel şeýirlen şöhratynyň ulus ýerlerde çarýany sapçaklygyna ýöne arman şoýurlardy. Ýödüniň aýdym aýdyp bilmejegini Geday bagy anyk göýetirdi. Kim bilsin? Näçe 10 ýyllyklar Geday bagynyň ömrüne deňeşerdi. Dogry, näçe ýaşanyny Geday bagyň ödüm bilmeýärdi. Bu dünýäde näçe ýaşanyň bilmeýän ýaşap bermek görne edilir. Geday bagynyň deňinden kergün ıranyp uranyny Ahmet onu gödü gidici garap galdy. Magtymguly hoş atam diýip pişirdap denýäli hoşlaşdy. Kergün jülge ýatyp gidende bolsa, ýyzdan daglar ýanglanýan aýdym sedeşdirdi. Aşyk dağyn assalar, göğün boýnundan, gök titreyip şeke bilmez biderdi. Magtymguly uldan demaldy. Bu mahal Magtymgulynyň kalbyna neňe topolan gopýanyny hatda iň ýakyn dosty Ahmedim kefitlep bilmejekdi. Doğunlarım tapıp vatana dorunsam, meňli janymy ebedilik guzawma ıssam, kalanda atlar ýol uruna düzeler, ýyllarymyz aman bolar. Menem arkaýynlykda goşgu gadal ýadaryn. Sözümde gamda bolmaz gussada, okan kişiniň göwüni şatlyny real ýadaryn. Magtymgulyň göwüni guşy asman uçdy. Ýöňde wadaly gelecek diýen durdy. Ol gelecek ýödüniň nämerimligi bilen göwün ağlaýady. Ağlanmasa da däl. Insan biçäremi dama ýaş umydy ýan berýär bolýar ahyry. Kergün haradyň etegine golýlanyna ulukdan ak direkleriň belent başlary helle ulaşyp görünýär. Ey gadymy hara şäheri. Üstünde mukaddes kişiler döwran türüp etdiler. Gerçeklen gerçegi Mir Ali şiirine waýyny gören şäherdiň. Bir de rehimiň ýetsin. Gardaşlarymyň owazyny eşdeýini hırat. Ak direkli. Gümmez minaraly hıratda Magtymguly näçe gözledi. Ýazarhan tanış üstülen iýdi soňra gitsedi. Gördüm bildim diýene duşmadylar. Şondan soň hırat Magtymguly iç gatkyn görünüp urady. Diňe bir hattadan kabaranyna göwüni at kemaram tapdy. Ahmet taşarda gödegi şurup galdy. Magtymguly öýe girdi. Hatta kiçijik çaýyň giň penjereniň öňünde bir kitabyň sahypasyny göçürip otyrdy. Assalamu alaykum hatta dagy. Magtymgulyň bu sözüni hatta degişme heňine kabul etdi-de şoňra jogap berdi. Wa alaykum assalam talibagy. Gelin makaly, geçin makaly, habar alaly. Hatta Magtymgulynyň parça gepleşinden onuň partiyerligini badabat duýdy. Emma Magtymgulynyň iki golunu tutup baş egişini gördü-de öýsünden kim bolsa-da ýaşy edip terbiýe gören kişi diýip boýlandy.
Satmagy degişli nene kitaplaryňyz ba? Size haýdy kitap derkar. Şonaýdyň. Ondan belki kitap satmadan sizin ahlasyňyzy görüp sowat bermegimde ahmal. Taňry elkyn atam. Kitap göçürmegiň nene hupbatly kärline gözüm ýetdi. Her kim öz adabyna görä hakyny alsa ýaşy. Rahat aýdýan balam, rahat aýdýan. Hani sen aýt, haýdy kowumlardan bolarsyň? Bide türkmen ýerler. Adam magtymlydyr. Magtymlyň sözüni eşitenden hatda türkmençe gepläp oň hormat goýmak istedimi, ýa-da türkmen dilini bilýän aňdyrmak istedimi gara türkmençe gepläp başlady. Umumanam, ýözge milletiň adamsynyň ýanyna şonuň diline geplejek bolmak edädi, günne orada gadymdan bäri dowam edýärdi. Hatda adam o depden çykmady. Türkmen näme? Allah canlarym saňa bolar ýa näme barka? Hatta gatandygyny şeperlen sypalap, ema bir ýerinden turdy da buruşdaky sanynyň gulpuny ýazdyrdy. Soňra içinde kitaplary bir-birden çykaryp ýerde goýup başlady. Anha balam. Şu kitaplardan göwüniň islerini alybermeli. O sanynyň düýbünde öreşdirdi. Wah, saňa bar enaý kitap görkezekdim oňa. Wagty azat diýerler. Şaksyz manily kitap eken. Hey gutorup durýar. Ýaşyly kelli. Belki o kitaba özüň bilesin. Magtymly içki gowunjunyň daňlamasyny taklap bilmedi. Mulaýym ýylgyp söýledi. Oňa Döwlet Mehmet Agady diýerler. O biziň atamyzdyr. Şeýlemi? Asyl şeýdi sene. Azadyň oglum sen. Ömrümde bir gün bagtly urun bolsa, ol şu günler. Hatta algap diýen ýaly baryp, zaýyň beýle kursunda duran kidijik sanly howlukma jaşdyda haşamly kitap çykardy. Anha oglum, seňle. Ýene şu kitap ataň kitabydyr. Men muny köp göçürip lede tallym. Urup ýoda gadanyň. Hatta adyň dil açyldy. Ol has şalt gepläp başlady. Bir kitap maňa tötänen düşdi. Eşter oradan bir geçe iştewdiler, bir gece meňkide düşledi-de gitjek bolanyny nene kitaplygyna bilmedim, özüň okap syryny açardyň da diýip maňa goýup gitdi. Wey, sen näme diýip o ahyry? Hani otur bir piyala çay içeli, haýda takdir seni bir jele gaýra getirdi ýa, siýahat meýlüle geldiňmi? Özüň neneňdi pişä güýmenýän. Magtymly atagynyň kitabynyň her taýpadan aýat öýre typalap geçirip duruşuna, hatta da öz ýagdaýyny aýtdy. Hatta da ýanky şowhundylygy ýitdi. Asyl şey diýsene diýdi. Susupes halla asarymdyp başyna şaksaldy. Oglum, Ahmet Şah hakda ne pikirdi? Şaşadyr agam. Onun garamayak bennelen kıyal adamçılığa garaşmak bolmasa gerek. Rahat aýdýan. Onun her bir şa ödüne behwetli bolmasa. Başgary himayet berir ödemek. Men saňa bir sıra söýün oglum. Hatta ak sakkalyny barmaklarla dörzelep goýberdi-de penjere gapa howa atyrly bakdy. Ahmet Şah her gelen iýilşini açyk göz bile garşylaýar. Soňundan öz şertini aýdýar boli. Razi bolmadyk iýilşi direksiz ýetdi. Elbetde. Sıkkınsa şerti kim kabul eder diýsene? Ana onsoň ne hakkan ne kulya oglum, biýüne bennelen başaryn ýa. Hatta tüle magtymly kiri zaýyň dymyşlygyna gulaklaryny şyňladyp bir talim oturdular. Ýene hatta söýledi. Anha oglum, ahwallar şeýle. Galanyny özüň oýlanyp bur. Şanyň huduryna barmak hyýarymmy? Ýöne ilki zınnanlardan habar bilip bolsa. Gardaşlarym zınnany taşlaran ýar bolupdyr. Ana, munyň akyl görürüm. Biýişde meňem az kim kömegim diýme wagtmal. Zınnan bilen baglanşykly bir kişiň tanıyan şo biziň ýumuşymyzy bitirer. Şowunyň akşamy hatda bilen bagtymly o kişiden habar alyp geldi. Oglum, zınnannaky bennileň içinde sen gardaşlaryň ýok, asla ýekeze türkmenem ýok. Magtymly gamgyn halla galdy. Ýöneňem bararyn. Tapmadım diýdim. Öllü diýdim dämi? Gelnejem gana aglap gözleri kör boldy.
Atam ýoly gözläp bili küllü. Menem gardaşda barsam, dünýä başymyza ýumurulmazmy? Magtym uly ýalňyzlygyň alowly şarpygyna çekgerini gyzdyryp, ýödüniň kürüňýanyna gaýtmak suranyna satyn alan kitaplaryny başga, hattat bir 3 tane kitap bilen bir hat uzatdy. Oğlum, men sana hem de hormatly ataňa şu kitaplary ýadyýarlyk berýän. Bu hat bolsa, gannagarly mejid söwdegäri berseňiz, size elinden gelen kömegini aýamaz. Gardaşlaryň ahwalyna gynanýan, emma bir ýala çalýan. Oğlum mert bolgun, başyň madam dik bolsun. Geçmiş danalanmagyň biri, dağları yumurlu beýgelýär diýip geçipdir. Şunu unutma. Antanyanyň dağ bitintdir. Hoş oğlum, sagaman iyiliňe gowuş, biri ýagşy dowada ýatlap durun. Magtymul dagy Gannagara Ahmet Şahanyň şäherini gurdular. Indi ähli ümit Gannagarda dedi. Magtymul Ahmet Şahanyň dabarasy ýaýranyna, bütün owy bolup begenişlerini, Ahmet Şahanyň arkada hataplaşyklaryny hem de ýödüniň arşa ağlaýa, ady bilen ýadan goşgulyny ýatlady. Haýdyr bir ýagşylyga garaşyp ýaşaýan halk Ahmet Şahany halaskar halapladylar. Bugün iki doganyň owan ýoluna gaýyp bolmagy, Çowdurhanyň helak bolmagy, üstüne türkmenler Ahmet Şahanyň goşunyna töweşmäge gaýdan soň Gydylbaşdan çapagulmalaryň kesilmänligi Magtymylyň göwnüne guman döretdi. Ahmet Şahanyň dabarasyna bir wada köre ananan bolsa, soň-soňlar teljermäge başlady. Teljerdigiçe Ahmet Şahdan göwüni galyp başlady. Anhaýny owan topragyny Ahmet Şahanyň agramyny ölçäremay tapyldy. Magtymly şeýle niýet bilen barşyna tukatdy. Ýöne Ahmet Halipanyň soňky günler geplemedek boluşyna akyl getirip bilmedi. Öz mekanyna gidip gelýän bolsa gerek. Eger şeýle bolsa, tukatlyny oturdy iş ýok. Atçylygyny Iraga taraf hawaýmaly. Bu oýlardan soň Magtymly Ahmet öýlendi. Halipam, görnüşiňi tukat görýän watan ýüregi aralaşýanlar. Ödümün ne ýagdaýlygyny bilmeýän, dälrep ýörün bolaýmaýyn diýip ätiýaz edýän. Saňa näme bolsa owany boldy, hani dogryňy aýtsana. Dogryňy aýtma utanýan. Ay ýokla gel, başga görüň ederler. Halipam, saňa hormatym uludur. Eger men ýardym derkar bolsa aýtmasaň gaty görürüm. Ahmet Magtymlyň göwnüne ters guman gitmesin. Menden sırrını gizleýä diýmesin diýip pikirlendi. Ýoňda ýyza barýan atlylar akem araçanna atan Magtymlyň atyna ýakyn türde içini nökdi. Magtymly, biletin gelýän bolsa diňle gardaş. Jipowatyna baramyzdan soň ahwalymy düşünýän nälerin. Mustafa aganyň şo güllüýi diýen gyýdy maňa şakly ysty görünýär. Belki de ol deňime sarymdaşlygyndandyr, kim bilýär. Ýöne şonundan men ýöňki Ahmet däl, aklym ýerine ýöne erkim ýetmeýär. Şo ýygyň ruhy maňa erkedýär. Magtymly Ahmediň bu ahwalyny begenni. Ahmet derwiş tergizançylykdan el üzüp, maşgala bagtyna meýsir bolar etdi. Şeýdip gönümül boyun almagan bolar ahir Halipam. Işiňe rawajarsyn. Ay kim bilýär, men öz halyma düşünýän nälerin. Halipam, o gyýdy ilkurymda meňle etdim. Sen onu zeýne meňdetdiň. Asal aşyklyň gözüne ähli gyýdyr öz ýaryny meňdeş görnýän bolarly. Ýöne Magtymly, men o gyýdym söýüp betrak dolarny ýüdip, ýüregim bir ýakamsazlyk soýýar. O sen ýöňki gorkuýundur. Maňlaýyňdan gün olsa duman hyýrlar gider. Magtymly dagy gün batyp barýaka. Uzakda ot gördüler. Yakınlaşarına oğadın töwrügündäki adamlaryň üýtgeşigirek oturuşlaryny görüp geň aldylar. Kerwin öz-özünden saklandy. Ot başynda daban bilen ýeňsizini gadap oturan hor adamlar görüp aňkyryp galylar. Kerwin saklanyny görüp bir ýaşdyňan daşyna oranan dürrüdümen renkli atlaryny lowurdadyp ylgap gaýtdy. Onuň badamjan ýaly ýylmanak gara ýaňaklar dolmuşdy. Ýognasyrak burnunyň bir çetine halkyly urduýady. Ýanan ylgap gelişine elden hereketlendirip mahmal kimin mymyk owazly aýdyma edip geldi. O Kerwiniň başyndaky Ýadyrhanyň ýakynyna baryp, "Düşün, ot başyna baryň" diýen işaret etdi. Emma Ýadyrhan tartmany tüýrdi.
Şomakal ot başynda akylan bir tüýdügini üýtgüji kiňlendirip başlady görün. Tanşydan ananyň ökçüsine ot degen ýaly, ýaňadan şeýle tüňü ýeňil toklap başlady. Hem aýdym aýtdy, hem tant etdi. Ot başynda depregiň dabardaty tüýdüge goşulyp gitdi. Oturanyň biri düşünüksiz dille bir zatlar diýip gıýgyrdy. Venan daşyna dolanyn atlaryň bir parçadan ýere ýazdy. Üstüne iki ýany bökçökledi. Soňra atlaryň bir ujundan tutup silkdi ölün atlaryň beýle kuzy ýanyp başlady. Barha ulup baryan odu tarap, emaýly ýörep baryan denan, özüni oda urduda zymdyýat dolaydy. Aýdym kedirli. Tüýdügiň deprem owad etdi. Gözüne arwaksyň görünýär kergörün köp adamsy kelimetini gaýtaryp toba diýişdiler. Şo magal ýankylanan ýalyn içinden döredi de ýene şadyan aýdym gülümjürep teňe dilep kergörün soňundan başyna çenni gol terip geçdi. Zadaly fab dinanyň hereketine gelişip ýangyn başlady. Her kim içlerini taşladı. Magtumulynyň deňine gelenine onuň artyk mızrak taşlaryny görüp haf ýakyna gelip çök düşüp ýene togşun kimin togdup gitdi. Ýadyrganyň deňine gelenine bolsa, ondan teňe hantymaçylygyny etmän at boýunyna atyran zylawy oda tarap çekenne, ýadyrgan zylawy silk wallada at böwründe etdi. Wah, ýene bir salym görmellik. Geň taýp ekeni. Halipam, mene dünýäni unutup syýndapdyryn. Biletgeljilik joşguny henir göçüşmändiň. Magtumuly dabaraly söýledi. Ahmet göl gögüne bir oturdy. Wagtynda gowulganymyz gow boldy. Men olra beretdirin. Aýdan etseň, ahyrda eneden dowrundaky görnüşde galmagym mümkin. Magtumuly Ahmediň närazy ähäňine üns bermedi. Ot başynda aklaryň şeýle göz sıkkynç edip biljegine ynanmady. Gaýta dabaraly şagarnal görnüşinden ýagşylyk araşdy. Diňe o dinanyň otda ýitip, otdan çykyşyndan segel ýakymsızlyk sızdy. Ýöne o duýguýynyň Magtumulyň ýiti biletgeljilik basdy. Ot başynda ýeňserini dabany bilen gaşa oturanlar ýadyna düşende boldy. Onda has güýçli geňergenme döredi. Magtumuly depede oturanlar gudratly kişiler gatap etdi. Halipam, olarda bir gudrat barlygyny inkar etmesen gerek. Olar hakdan içen ağırlığıçılar, hilegarlıktan özgü gudraty ýokdur. Akılly, köp bilýän adamyň ağırlığının öňünde dögdürsin. Bulan belli mekany bolmasa ýatadan Hindistanyna kän uşýa. Hindiler olara gedenneler diýerler. Ýöne magtym, sen olary tiýiz unut, olary hiç mahallanma. Bir gedek şeýle bir wakat ataşdyk. Kergon şöyle çykandan tehel wagtdan soň bir kişi ýolly şep aýagyna tapan eskiden tarap iki ýana urna oturan eken. Kergon maşy derrew düşüp kömek bermegi buyurdy. Yaraly bolsa giýje kergönden adaşyp galym dep seýrenni. Ondan onu öýdümi bilen alyp gitdik. Gün batýança ýol geçip akşamlyk ýük ýaldyrdyk. Ertir oýanymyzdy. Ýekece düýäde gözüň düşmesine edersin. Bilmedik sadyradymy ýa-da bihuş dermany ýetdiňmi? Garar biri orta ýolda ulagsyz goýup gitdi. Anha sen öwgüli şahannalarynda şeýle oýunlarymmadyr. Kergon uzaklaşan bolsa, ýyzda şirin salynýan tüýdügiň, hemde ekawir kakylýan depregiň öýdüni çekiz owady eşdili durdy. Ýeňserini dabany bilen gaşa oturan hor kişiler uzak wagtlap Magtumulyň gözüne gitmedi. Gannagara yakınlaştıklar tayi. Yokmurawan bakaran iyi tartıp başladı. Bayarlar dürlü dümen yağ otlarına, hoşray eýsli güllere birine oturdu. Dağın sür başında bir bölecik gar ak telpek ýalyp görünýärdi. O ödünün akçylygyna, päkidirine hem berentde oturnugyna her näse buýsansa da, bijelik aýlarda ödüne orun ýoklugyna tiýip düşünse gerek. Dağ düllerde kırkayak möjüjükden başlap, gaplan barflara çenni. Ähli zanlary hereket giripdi. Gışta tokoylarda köplenç as möjük şagaryň uğurly eşdildi. Enne sürgün käkillikleriň saýramalary, gulan kowulayan gaplanlaryň ahmyrly arrylary her işini tokoylar ýanglandyrýardy. Geçen ýyldan galyp şüýlen otlaryň astyna müňgüllü artýardy. Ukudan oýanan ıskanta diýilanlar zäherli holtumuny boşa döýülmän ködünýärdiler. Gıştan gurubatly çykan garynjalar bolsa, gıbırdaşyp çar ýany ýerýärdiler. Ekin dikinleriňem ýagy artyp başlapdy. Mekejin bu ýerde jojuklarynyň kellesinden ödügi ýerini toprağa gömüp goýup, öz ýimit göldigini sykýardy. Ana şonda ol buğdaymy, arpamy tapagut goýman ýeri çögürüp gidýärdi.
Ýeködüň onlarça zozuga süýt ýetişdirjek bolsaň, başga da gaty köp berbatçylyk etmeli bolardyň. Bahar ähli babatda gudratly güýjüni görkezýärdi. Haýwanlarda da atnaşyk duýgusyna ýörýärdi. Onuň lezzetli höwür-döwür başlanýardy. Sürü ýylkylar, gulanlar toýunyň astyna düşen zady uğradyp dapyrdaşyp geçip gidýärdi. Magtymul gözüniň öňünde bolup geçýän bir görüşleri öz synyşyna darna tapdyrmaýardy. Gannagara baranlaryna mejit söwdüler gözläp tapdyrar. Ondan Ýadyrhan Magtymul Ahmet dördüsi ýigitler gözleme kakda maslahat etdirir. Men Zınnanyň baş teren zamsyny tanaýan. Eger o diýen etmese, onu baş jerladyň ýanyna barar. Belki o gördüm bildim diýer diýip mejit söwdüler öz bitirip biljek işini aýtdy. İlk Zınnanyň habar alalyň diýip Ýadyrhan mejit söwdügere tarap bakdy. Ýöne baş teren zamsyň aýdan teňgetin bermeli bolarsyňyz. Teňgel meseleni özüm bitirýän diýip Ýadyrhan gowsunyň Magtymulny öňürtdi. Akşamlyk mejit söwdügerdiňe Magtymulny ýygyny türkep baş teren zamsyň öýüne gitdi. Baranlaryna baş teren zamsy naharyny oturun eken. Ol goýun oňurgosynyň ýyligini sowaryp oturşyny süňki agzynyň aýyrman burnuna salyp söýledi. Näme ýanynda ýyny Zınnany taşla diýip götürdiňmi? Men mehmanymy Zınnany taşlamanyňda Zınnan boşap galaýarmyka? Baş teren zamsy ahyry ýyligi sowaryp götürdi diýen. Süňki bir gyra taşlap öňküden şadýanlyk seslendi. Mejit, ne haberle gelen ursan aydı oturdu ýa-da adam däl. Nahar meýliňiz bolsa da aýdyň. Nahar öýümizde arkaýyny ýersiýene, şu mehmanyň bir ýumuşy bar. Öýden gruply bolan, teňgen gürüň etjek kişi däl. Ýiti gardaşlaryny gözleýär, hibi siziň Zınnana da aýagy düşenlerlerdi. Baş teren zamsy Magtymulny bir laýt ýerinde. Öýdi türkmenmi? Hawa. Gardaşymy ýödügemi bilmedim, ýöne bir türkmen jedatyny çekip ýatyr. Magtymul oturuşyna tarta diýildi dikelli. Agam, oň ady kimdir? Fiýasyn düşdi. Baş teren zamsy Magtymuluň torgulmasyna gahar geldi. Zınnan nakran äýletiniň ady bendi. Hasan nişanny bilmesem de, o taýdan ömürlük çykmajagyna bilýän. Magtymul mejit söwdügeri bir kişi bilen öýüň dışyna şöwür diýen manada garap goýberdi de başyna şaklarly. Mejit söwdüger baş teren zamsyň gulagyny pişirdi diýen ýerde. Şu gije bir benniler görkezip bilseň, ýütümen bayragyň bar. Valy wagtlar eçiljek kenýäňdi. Duýsary men başymy topa salyp atarlar. Ondan öýüdimi ýütümene bermejegim bellidir. Baş teren zamsy bap söýledi. Onda boljagyny aýtdy. Boljagy 2 ýütümendir. Elhepuz. Mejit söwdüger söýdüniň ýygyny aýtmak Magtymul bolar diýdi. Bolýan olsa han teňgeler taşlan. Magtymul 2 teňgen ýaglygy duýup süýşürdi. Baş teren zamsy ýagly garba barlyda buruşdak sannyň ýanyna atyp goýberdi. Ma peri diýip gyýgyrdy. Bir ýaşyň sowşullap gelip kapyda göründi. Tezrak azy çay getir. Toňra mejit söwdügerli Magtymula paragat bakyp söýledi. Bir piýala çay içeriň. Onýan çaýak ýygynar. Görmesine görürsiň diýene soň diline sapıran ýaly bolsun. Agam, eger şo benni men agam bolsa, näde boşadyp bolar? Magtymul çekinjek söýledi. Ol hem özüňe bagly. Baş teren zamsy tilki ýylgyrşyn etdi. Ilki olary göreli, gyssalma oglum. Mejit söwdüger Magtymula bir käde çay tutdy. Şonda Magtymul ýöňrek okan kitabyna iskenler dülkärine aýynyň. Özüm har bolsam-da, ýüküm altyn bolsa, girmejek garam bolmaz diýen söýlerini hakydatyna getirdi. Garanky ýaş goýaryn soň, baş teren zamsy olary ýygyna türkep galanyň dergözüne eltdi. Dergözebana 5 teňe taşlady da göni Zınnanyna tarap ýöneldi. Zınnan garauluny şem alyp, türkmeniň ýatan Zınnanyň agzyna goýulan daş düşürdi. Aşakdy. Zınnanyň içinde bir wada hiç tat görünmedi. Magtymuluň howtalagy aňyr çägi etdi. Ol saklanylmayan türkmen söýläp, kimden how dillene gördüýdi gölün, şemiň aşkynda bir kişi göründi. Osgynta dilleni. Türkmenmisin? Hawa türkmeningdir. Sen kim bolsaň, adyň näme? Adym Aşyrdyr. Oho, agam, inim bolsaň bir kömek ede görü.
Şundan anan halat etsen, ömrullah hizmetinde bolayın. Türkmenin durun. Enni 5 ýyllar şu tümden nanny şüýräp ýatyryn. Magtym uly. Uludan demelli. Şudan nannakynyň öz ağzy däldigini, hem de aşyryň halyna gynandy. Baş teren zamçy ýem gyndanyň agdyna daş düşürmäge ýalynýady. Magtym uly ordan elimizde baryn aýamar sep ýetişdi. Olar galadan çykyp ýol uğruna baş jelladyň jaýyny aşyk gördürlerdi. Habar almak zor boldular. Ömrüni jellatlikda geçirýän, ören äpet göwreli, ýakymsyz garaýşly bir kişi ölügüde şem maşynyny äwmän ýatyrdy. Ol gelenden salamyny almady. Muňa belet mejit söwdüler oň goluny beýaşal teňe gysdyrdy, bir haýyş bilgelik diýdi. Başyny almalymy, ha? Dip baş jellat oýun ähňli güňleş gepläp dikelip oturdy. Howa ýetmeýän ýaly gaty sygylyp demelli. Bir jele gaýlardy. Abdullah Mehmet Sapa diýen türkmeniň başyny aldyňmy? Ýadyňda bolsa aýdy bilmedimken. Bilmedim. Men biraz şapka gazy. Birim golumdak aýpaltany bilýän, kimiň şapalýandan işim ýokdur. Magtym uly mejis söwdüger bilen gaýdyp gelen soň ýagdaý aýtdy. Inniki maslahat dip oturundy ýüzünde. Ahmet Şah'nın huzuruna vararız. Yadarhan munninin uryan diyen manida mejis söwdügere baktı. Şah'nın açık kapısı yoktur. Eger Şah bilen duşşoňlaşyn bolsa, Şah'nın tebibini tanayan, şonu görmeli. Ol Şah'a habar verer. Şah Hasan gelliyse baraýmaly bolarsyňyz. Tebibi Hasan görüp bolarka, bugün giçmen ertir habarmy ýetirerin. Ertesi günü gizara mejis söwdüger tebibi ýanylyp gelýdi. Tebip olaryň bagtyny açyk göwünni geplemsek adam bolup çykdy. Hem de yamanlyk gelmedi diýip ınanan soň Ahmet Şah hakda öz pikirini açyk aýtdy. Ahmet Şah akylly hem başarnykly şah diýip tebip söze başlady. Oň adalaty hem oň şaha barabardyr. Ýöne şahymyzyň adalaty diňe öz owanysynadyr. Meselemki, hindiler biziň şahy adalatly diýe bilmez. Tebip diýen Ahmet Şah ýam iki edek beýik Hindistana taýlan saldy. Şo taýlana siziň türkmenleriňde şeker bolmagy mümkin. Tebibiň şundan soň sözleri Magtym uly da üçin ähmiýetsiz boldy. Tebip Ahmet Şah'nın katı köpse goşlara gatnaşyp, ýennam janyna yara ýylar känlik hakdy. O godun nädenimlerin Ahmet Şah'nın bedenini owkulaýanlygy hakdy. Ýene şoňa meňdeş jikme-jiklikler hakda köp söýledi. Tebip sözüne dyýyny görenne Ýadarhan sowal berdi. Ondan bir de Ahmet Şah'nın huzuruna eltip bilermi? Elbette. Ýöne biziň şahymyz kim gelenini, kim gidenini aýatyny görýän ýalyr. Ole ýem siziň gannagarladyňyzy bilip oturunlar. Belki özüm çağırar. Ahmet Şah'ı içki goňjuny ulu hormat goýanyň tebibiň ähňinden aňyp bolýady. Ahmet Şah türkmenler babatda näde pikirdeka? Magtym uly sorugyny tamamlanyny mehettel tebip jogap berdi. Ahmet Şah batyr kişilere uçurdy, ulu hormat goýýar. Özi älemde deňsiz batyr bolan soň, gullugyny durýanlaryň batyr bolmagyny isleýär. Ýöne ýadymda bir zat tapşyryn. Ahmet Şah'nın huzuruna baraňyzda onuň närazylyk bildiriji bolmaň. Ahmet Şah owanyň bagytyny dören gerçekdir. Tebip Ýadarhanla göre oturup şahyna garýandan soň, men ertir Şah'nyň ýanyna barmaly. Eger şoňa senin Şah'dan habar bolmasa, onu özüm Şah'a habar bererim diýip çykyp gitdi. Ýadarhanla maslahatlaşdyr. Ahmet Şah'nın huzuruna barlanyna kim geplesek o gorka diýip Ýadarhan dilenni. Sizden ýaşulymyz ýok. Magtym uly Ýadarhanyň ikirjiň bilmesine geňirgenni. Elbetde ýaşullygymyz şundur. Ýöne men henide senin Şah ile gepleşen adam däl. Üstüne de söz tapmagam hyllarlar bolar. Magtym uly oglum, belki özüň sözlersiň. Sen Şah hakda, siýasat hakda köp okansyň. Söýürme başararsyň. Oglum ýok diýmäwer, bir ýanyňda durarys. Şahnyň alnyna sakowlap dursam ejizlän ýaly bolar. Ýaşuly dogry aýdy. Ahmet Şah goşuldy. Şah bolanyny da adam neslindendir. Çekinmän öwrenmerdem gurulmagy Magtym uly. Magtym uly çekeleşip durmagy halymady. Ol Ýadarhanyň gartaşan halyna beletdi. Sözlemer orada sözlerin. Aýdylmaly zat şu iki meselede. Hawa.
Ahmet Şah'ın dabarada türkmen yerine de güýçlüdi. Gepleşip geçirmä iki dogonum gaýrypdydy. Habary baryn ýoguny sory. Ondan Gadylbaşyň gowwaty ýatan oksijen kömek gerekdi. Magtymul ähli jogapkärçilik öz üstüne alan soň pikir duýgulary gydgıraňly öwürlüp sögürlýärdi. Eger Ahmet Şah maňa goşun iýberiň diýse näme diýerin? Öň gaýdan uly topar goşunyň deregi dagady. Türkmeniň ahwalatyny ýeňletmedi. Goý bizden tamakyny üstün. Ýadyrhan batly söyledi. Garşyna gidenleriň takdirini ýatlaýaňyzmy? Gowsy oýlanşar diýsek amatly bolar. Ondan ozunlarına yatan aşırım halat etmeli. Aşırın işansat. Onlarınızda plan kesiyen bir benni var. Nırkını yaşa orada tölev alacaktı. Eğer bizim şakımızdan yokorulmağı tölerdi. Magtymly Ahmet Şahab'la duşşanına ödün ninin kalıp barmallık hakkında başka da en semecik-meciklikleri güdönünü geçirdi. Doğrudan mı? Ertirkeni tevip şaha aitmanka şah atlıların üçüdü Magtymly dagynyň düşlen kerwansaryna gelip olar tapdylar. Baştanyňy şahanyň huzuryna eltmelidiler. Ýadyrhan bilen Magtymly şah atlylar bilen Ahmet bir ahatdan bağlı. Olary gün şahanyň huzuryna eltdiler. Ahmet şahanyň tagy Hırat sırsady, hindi altyny hemde türkmen haly göwüne jaý bedilip, baranyň gözüni gamaşdyrýardy. Tağıtta orta boylu ağacet at yöllü, garamtyl hamy şekkelerini yermeşip duran, ören gür biteni şar garamurtly, takkary logurdayan bir kişi gata arkaýyn oturdy. Özkün gaçlaryň aşagyna otlukly bakýan tegelek uly gözleri sähel goýogumtyly uçkünlüdi. Ahmet Şah ýadyrhan Magtymlyň görünni sähel ýylgyrdy. Şonda ol gaty mylaýym, musapir adam bolup görünni. O öz hakda bir wada ýaşy pikir etmäge meýildir diýdi. Ahmet Şah tagtyndan turdy. Baskansak aşağı edimle vuruldu. Ol adaty şalar ýaly gabyrylmady. Gollaryny biderek gere hallan attyrmady. Paragat ýörep gelişine aşağıda sarsman bakıp duran Ýadyrhan bilen Magtymlyň edil garşyna saklandy. Ýadyrhan erksiz halde girdi. Magtymly öle durdy. Assalamu aleykumdir. Ahmet Şah edil türkmenler ýaly salam berdi. Göwresine garanyna gaty ýoguny sesi sırçaly diýwarda ýaňlanyp gitdi. Ýadyrhan dikelip golunu gowşaryp durdy ýoşu "Salamu aleykum" diýdi. Magtymly "Assalamu aleykum" diýip dabaraly häňde seslendi. Ahmet Şah sag goluylen şepeliniň başam barmagyny okolap, bir kizine assalym bakyp durdy. Ýadyrhan aşak bakyp durdy. Magtymlyň başy dip gözleri seýrek gyrpyldaýardy. Ondan Ahmet Şah'nın şöyle ýylgyryp duran gözleri Magtymlyň parasatly hiç bir gapanyşsyz bakýan gözlerine dikilenni. Ahmet Şah ýüzünden ýanky ýylgyryşyň gitip gidenini bilmän galdy. Ýumrugyny agyny getirip bardyny söyledi. "Siz türkmenlermi?" "Türkmenlerdir. Siziň aileleriňiz." Magtymly gaty dartyk durşuny tägel gowşadyp söyledi. "Näme üçin ilki maňa ýutman ýödgölerden sonra gyda gidipsiňiz?" "Siz isal bolaýman." Ahmet Şah'nın tedi haybatda çykdy. Ýüz gözündäki ýakymlykdan namly şan galmady. Gözleri hanasynyň çykaýjak ýaly giňden açyldy. Onuň batyl tedine garadaky gapylar emaý bir açyldy. Her gapyň öňünde ýeri aýpaltal nöker gullugy taýýar oturup berdi. Magtymly gözge tägele gördü öýçinden haybatyňdan gorkman diýip urugyny peteltmän ören paragat jogap berdi. "Siziň aileleriňiz dabaraňyz küllü türkmeni ýaýrady. Şoňa görä türkmeniň ishaly gelmezigini bilýänsiňiz." "Siz kim? Neňe maksat bilen geldiňiz?" "Biz göýekliň türkmenlerindendir. Biýaşula Ýadyrhan nerler. Maňa Magtymly diýerler. 2 ýyl boly ýoň Abdulla Mämmed Sapa atly iki gardaşym siziň adywaňyza aşyk bolup hem de Gadylbaşa garşy birlikde görüşmek meselesini maslahatlaşmakdan ötürü owgana gaýdypdylar. Gardaşlarymyň şo gaýdyşy boldy. Dolanmadylar. Olar siziň huzuruňda gelip arzyny aýtdyrarmyka?" Magtymly gepleýärkä. Ahmet Şah'nyň pert sözleşine, öýdüni belin towal saklaýyşyna, üstesine ýaşky çahalyny sözläp, ýaşulynyň şo bir dymp duruşyna üns berdi. "Ýok. Bizim huzurumda köp türkmenler gelip geçti. Älisiniň arzyny bitirip, terpay peşkeş ýapyp goýberdim. Nedir döwürne türkmenleriň batylygyna göwnüm ýetdi. Şoňa görä türkmenlere ýardym etmek hyýalym bar. Biz
Bileleşip sögüştük. Gadalbaş toğum tükener. Yugurduğunuzda baranınızda bizim hoş niyetimizi iyile getirin. Atlı nökerler köprek gelsin. O vanlı Türkmen bir mezhebin kuludur. Şunu unutmayın. Yadarhan Ahmet Şah'nın bu sözlerini eşitenden Magtumul'a qarap koyuverdi gülün. Magtumul'u Yadarhan'ın näme diýmek şolanny, onun gözlerinin badybat okudu. Emma öýse jogap berdi. Sizin âli hazretleriniz, äri türkmenleriň göwüni size gulluk etmekdir. Türkmenistana bardygymyz 5000 atlyň sizin raýatyňyza iýermek küýündedir. Ahmet Şah'ın yüzgödüne yine mülayimlik şaýlaryny görün Magtumul'u sözünde dowam etdirdi. Sizlere waşlyk dilek etmek görün. Uzur götünüş toğrap, zınnanyňyzda jebirin çekip oturun, aşır diýen türkmeniň günäsini ötmeňe towakka edýäs. Ahmet Şah hiç tat aýtman, asal müşörlüp bakdydy. Soňra Şiirzan diýip goýberdi. Bedemin libasy ören ýeňil öksel bir kişi şo bada gelip egildi. Şiirzan Owganistanyň zınnanlaryna türkmen minneti bar bolsa, älisini boşatmaly. Şu demden başlap, ýeke zınnanyda türkmen taşdyrmasyn diýip men adyndan ferman eretdi. Häzir bir mihmanlaryň engamyny ýetirip urat. Ahmet Şah Yadarhan Magtumul'a mülayim maksat söyledi. Batır türkmenliň älisine bizden doğa salam goşurun. Allah'dan yalkanjak bolsalar, bir de gulluğa gelsinler, hoş. Hoş. Bu gedek Yadarhan egilmedi. Magtumul kedi baskançaklardan ýokary çykyp barýan Ahmet Şah'nyň ören şeýe göwreşini. Tüňi ýeňil ädimde bakyp, salam durdular. Tebibiň aýdyşy ýaly Ahmet Şah'nyň dünýäde taýsy batyrlygyny keditlemek kyn bolsa-da, onuň ägir guzurlulygyny ilkinji gören adamym aňýady. Elbetde hini 30 ýaşamadyk Şah kämillik ýyllaryny, nedir Şah'nyň ýowul gullugyny at üstünde gylys oýnadyp geçirendiň. Harbiylere mahsus dartgınlyk süňüne puta diňipdi. Magtumul Ahmet Şah'nyň harbiylere mahsus hilegärligini hem duýma başardy. Hilegär hile gurmasaň baş bermez. Şiirzan olary Ahmet Şah'nyň huzurundan alyp gidip bir zaýa tarlydy. Hersiniň eginine bagana postun taşlady. Hersine möhürli galyn kagyd berdi. Ahmet Şah'nyň hükmi ýöreýän ýerde şunu görkezseň adam oglagar bermez. Göçden çıkılanına Yadarhan'ın derdi giňedi. Berekellah oğlum, göwünüm bitdi. Hile de öz yerine batırlıktır. Şa bolsa özüne şa oňardyň. 5000 atly geler diýip garaşdyrýarsyň. Ahmet Şah'nyň Gadalbaşa garşy göreşmek bahanasyna dulanyp, öz döwletini berkitmek arada ne diýendigini, baýlyga gözi gazyp türkmenleriň gol ile hindiler taýlamak maksadynyň barlygyny Yadarhan Magtumul'a ýaşy duýdular. Şeýle bolsa, täze wagtdan soňlar Ahmet Şah'nyň dabarasyna gözi gapylan türkmenleriň Gadalbaşa garşy göreşmek meýilli türkmenleriň hemde Ahmet Şah'dan ýaşylyga umydygär türkmenleriň Owganistana tarap müňläp aňdarlyp gaýdyşyny jan agyrly syndarlar. Magtumul Ahmet Şah'dyň öz döwletiniň gamyny ýe. Türkmenleri ağırly utalýar. Şeýle diýen Gadalbaşa biri özükdirýär. Türkmenleriň öýde agyz biriktirip aýaga galmasa, ýödüler derdimde derman eýlemez diýip näçe janyp wagt etse-de oň sözünden az bolur. Gaýta Ahmet Şah'nyň ýeterlik bir ýadan hatlary türkmenleriň göwünde täze ağırly utalar. Ondan ýene-de atly kişiler Ahmet Şah'a umytly garap dabardaşyp giderler. Emma wagt geçer. Gadalbaşyň sapawulçylygy bilen artmasa azalmaz. Oňa derek şol Owganistana gidenleriň meýitleri gelip başlar. Soňra umytly türkmenler öňlü soňly gasyp edip Ahmet Şah'ny terk ederler. Şonda olar Ahmet Şah adalatly şah diýilen şowgunyň pagtebentden ýödügat därdigine utornukly düşünürler. Häzir Yadarhan bilen barşyna Magtumul gardaşlaryň habar bilmänine, Ahmet Şah hakda bir mahalky göwün ýurtmalarynyn puç bolanyny, ýagyş tamagyna atanak şeklinde gamlanyp barýady. Yadarhan boldy. Ahmet Şah baş egenini ahmir edýärdi hemde muny Magtumulunyň ýatlylaryndan gorky edýärdi. Wah, şahar kelleme şoğar çıkıptır. Berk duruyun, nip duruşma. Birden başa yan duymany alıptır. Wah, Magtumulunyň alyna girişiksiz boldy da. O gaty utananlar. Ya da akıllı olanlar. Ayda ayafı ýoklu.
Edil Ýadyrhanyň pikiri de şeýle boldy. Magtymly bütünlik bütünlik unutmalyň karary geldi. Kerwan haraya gelip mezit söwdegäri Ahmede we beýleklere köşkde bolan tökbeli gurrun bir oturkalar. Gynnaryň baş teren zamsy aşyry araba minip getireydi. Hemmeri aşyryň daşyny üçdüler. Baş teren zamsy bolsa Ýadyrhanyň gulugyna pişirdi. "Han ho, bileşiňizi adat etdik esiliň ahyryn." Ýadyrhan jüýünden bir gysym teňe şaý çykaryp baş teren zamsyň jüýüne dıkyp goýberdi. "Anha aklyň al." Baş teren zamsy teňgel jüýüne elini sokup berden puly adyrganynym ýa başga bir näradylyk tapdym gara, nära samrap araba goşulan baýtalyk ahyrly saýlap gitdi. Aşyryň birnilikden boşamagy, hemde gynnaryň türkmen taşlanmaly däliliň perman hakda eşitmekleri kerwanyň beýleki adamlarynyň göwnüne Ahmet Şa dogrudan türkmenlere goltdy berjek adalatly şaýa bolup görünýär. Emma Ýadyrhan Magtymguly Ahmet Dawy Ahmet Şanyň bir iýinçe oýunyny öz ýigitlerine düşündirdiler. Kerwanyň adamlary ýa-da gaýdyr surlary Gannagar bazaryna baranlaryna moňa getirdiler. Bir ýerlerden ýetip gelen şahatlary bazar mahallesiniň töweregine egilişip durdulardy. Ýözge ýurtlardan gelenleri bir-birden çykaryp jüýütini araşdyrap başladylar. Garada duran atlylaryň biri Ahmet Şa adalatly şa, Ahmet Şa owana bal berip ýüpek geýdirýär diýip beýgirýärdi. Magtymguly hanaly ýalyhanlar ýerit netilinden mükäýüdirdim. Asla şalarym haram palçykdan ilerine kenip oýlanyny. Şo mahal Ahmet barjy teňgeni taşlap çykdy-da Magtymgulyň gulugyna pişirdi. Ahmet Şa adalatly şa. Jüýün kesmän diňe işini araşdyrýar. Çeýlikde da barada da gaşan Gannagar hem Magtymguly gamgynlykdan özge sowgat bermedi. Ýadyrhanyň kerweni Gannagardan tiýe çykyp ýüzüni watan tarap tuturdy. Ýetigi gözlegi şowsuz bolan soň Ahmet Şadan edilen tama çykmandan kerwen sus gelýärdi. Magtymguly halytym bolup galdy. Inni gardaşlarymyň ýüzüni gözlärin. Gadalbaşyň eline düşen bolsa aman galar umydy ýok. Gardaşlarymyň gözlemedik bolsak belki ahwalymyz häzirkiden ganimet bolardy. Iýinçe umyt bile ýaşar ýürerdik. Gardaşly öýe bardygym dogundan müň patahyny aly berdiýdim dämi? Atam belki bir ýagdaýda islapdan aňyp gözde ruhat berenlerler. Aýdylmaýan, düşündirilmeýän hakykaty aňmy öwrenmegim gerek. Magtymgulyň bu durkuny gören Ahmedem hiç bir söz bile göwnäsip bilmeýärdi. Gaýta özüm bir pynhan pikir gumra bolup dymýardy. Ahyry jüp owasyna goýulanlaryna Ahmet Mustafa aganyň Gülbibi diýen gyýdy hakda ýene dillenmän durup bilmedi. Magtymguly günämi geç. İkimiziň gussamyz ýetik. Emma ýüregime bir keter düşüpdir. Gülbibi maňa barhasy görünýär. On her näse ýatlamajak bolsam-da erkim dilimden gidip barýar. Häzir bolsa onu görmesem sabar takatym tükenni. Magtymguly, sen men ahwalyma düşünne günämi geçkin. Matamly ýagdaýyna garamazdan Magtymgulynyň ýüzüni sehel ýagtyrynýar boldy. Ahmedin elmedama göğün çökkün gelip yürüşü, üstüne de bir büyük padan göğün üzülmän kösönüşü Magtymgulyň ol ünsde oýýardy. Ahmedin kalbyna janlanýan umyt Magtymgulyň göğüni göterdi. Halipam, ýürege düşen şol uçkun saňa ömürle hemra bolsun, ahyrda muradyňy ýetirsin. Anga bir tarymdan jüp owasyna barar sürün. Ebeteýin tapyp o gyzy bilen sözleşip wagdalaşyp bilseň bolýar. Atasyny göğün etmek bilen bilen. Enne seni öýlendirmän, özüm öýlenmesem gerek. Şo mahal Magtymguly ýoluň garasyna bakyp, çeşme suwunyň kesilip uğrap garanyny gördü-de, howsuraly sözledi. Halipam, çeşme kesilipdirli. Ýer kesilipdir öýde. Belki özge ýerden ýol saranlar. Kerwen has goýulanyna ne oba görünni, ne ýönkü bag bakçylara görýildi. Owanyň iki şetindäki geriş birleşip bitirdi ogrunan, bölünip gaýdan daşlar töwerekde ommoruş ýatyrdy. Owan döreden dağ, owanyň manzaradypdyr. El hepus. Hudaý sakla görsin. Bendilen takdiriniň golluka. Ene şu ahir zamana diýilýär.
Ahmed'in haly teň boldy. Ol nirader bir ýaňa atyny çapdyryp gidip, nirdendir bir ýerlerden şo gyýdy gözler tapat geldi. Magtym ol näme etsek? Rahatlan halifam. Belki adamlar aman spandırlar, ýagşy niyet edeli. Salamdan bir berdi diýen ýaly, beýle ýanyna agaçdan arasyna ýaş göleme öledi. Biz köplerin göwünü götürdü. Bu şaka seni hiç kim göletetining şeýle ýakymly, ardyl bolup biljegini gumanam etmeýärdi. Göletetine tarap ilki bilen Ahmet atyny öňürdükledip gitdi. Ulagazyň saýatyna keltejik bir ýaşuly ýaplanyp ýatyrdy. Beýle ýanyna göleli sygyr äwmezli otlaýardy. Ýaşul ol adamlar görüp dikilip oturdy. Beni betbatlyk golla atam. Anna görüşüňiz ýarly. Mum ýöwelläp udaga gidipdirin gelsem. Anna görüşüňiz ýarly. Ýaşuly şar takkanyň uzyny uzun agzyny eltdi-de ýakymda şeýnäp goýberdi. Birdenem tüýlek gollaryny göýe tutup pah-pahlap batly ağlap başlady. Ýaşulyň uwady ilerki gaýalarda ýanglanyp gitdi. Kerweniň adamlar dymyşyp durdular. Dağ harabalygyna bakan Magtymylyň ýadyna dağlar ýumurly beýgelýärler diýen sözler bir ýytyar ýangadan ýanglandy. Ömrüni ağır bitbaçylykly görjekdigine hemde her gedekde bütün ýatlamaly boljakdygyna Magtymylyň tek göz ýetirmeýärdi. Şu portret onuň gulagy ýerbe şaňlady. Ýüregi bolsa bütün boşap garyny ýaly boldy. Sebäbi jüp gowatynyň çykyp barýar kalar. Olar uğrudan giň ak barakly adamlar. Hemde olaryň aýagyna çoloşup ýörün uğranjyklar ýadyr. Magtymylyň gödüňine janlandy. Ýadarhan kerwene tîl ýola saldy. Ol betbaçylykdan saltyrak uzaklaşanyny kim görmedi. Ahmet Magtymly bilen barşan adam ýady. Kämahal bir-birige tataşýan göreşler agyr labarnatan gamuksadan habar berýärdi. Ahmet Gulbebiýeniň erir keşbini ýatlap, onuň daşatyna garşyny aňyny suratlandyrýardy. Şonda ol bir dünýäň ähli dadan ýigrenni, özüniň daşatyna galmanyny gynandy. Dıkınaran ýürek ýene hergazançylyk güýdedi. Ahir dağ ýoluny ötüp türkmen takyrlaryna aralaşyryna kerwen ýük ýazdyrdy. Ana şonda Ahmet jüp owatynyň göýrançylygyny görenini, ýüregine dügen pikirini Magtymly aýtman durup bilmedi. Ol Magtymly bilen bir çete çykdy. Magtymly Ahmediň galawaplygyny öňünden aňdy. Ýöne anak bilmedi. Ahmet şo ýüz sarklygyna tutuk tesir dilendi. Gardaş. Ahmet Magtymly'a bakman edildi. Sen ahwalyňa gowy düşünýän. Men ahwalymda menden kemter bilmeýän. Maňa hiç şeýle maslahat berme. Diňe tawgullaş. Menen saňa ömürlük taňry ýalkasyny aýdyn. Ragy dolunjak. O taýda ne peşe bilen meşgullanjagymy bilmeýän. Ýöne Zeynep'in aýagyna ýykylmajagymy anyk göz ýetirýän. Ine gardaş. Aýry düşmeli portret gelipdir, belki takdir bilen ýolumyz ýene birleşdirir. Eger menden onjan bolsaň bagyşly, häzir bolsa meni uğrat. Magtymly gözlerini silip oýa batdy. Dostun aýry düşmän hasraty ýekewir onyny eleýsem Ahmediň ýüreginem elendirýärdi. Bu dünýä duşuşmakdan, aýrylaşmakdan ibaretdir. Ahmet kerweniň adamlary bilen hoşlaşanyny ýadarhan nära dillendi. Ahmet, seni ýekowy berip ýödümden gaty bir ýynjyryk boljakdygymy ýatladyňmy? Belki owa baryp, o taýdan bir kerwene goşulyp gitseň giç bolmazdy. Ýok ýaşuly. Ähli ýaşulyňa müňesi dorunup geldin. Aýplaşmaň hoşgalyň. Magtymly Ahmediň atyny ýydyp barşyna öz dostunyň nenen sözlerle ýüdünjegini bilmedi. Gamgyn ähengdemi, ýalbarjy ähengdemi, haýta ähengde sözlese Ahmede täsir boljagyny oýlandy. Ýylan çetleşenlerini Magtymly Ahmediň goluny iki gol bilen mähkam gassy. Oşonny ýödüniň gepläp bilmeýänini, asla şu portret hiç bir söz tapmajagyny duýdy. Ýedähedine görä başyny egdi ölün Ahmediň ýüregi jigläp gitdi. Sebäbi Magtymlyň bu hereketi ony ilkinji duşukda benni edipdi. Häzir bolsa ören köp zady ýada düşürdi. Ahmet Magtymlyň baş egişini inneden beýlek, belki de ömürlük görmejekdigini ýatlap, kıyın ýagdaýda galdy. Ýöne göwnüni ýumşatdygy ýene Magtymly bilen galjagyny sadyp, özüni elden bermediligi darjaşdy. Hoş gal gardaş. Hoş bol, hoş. Hoş diýip basalargyň aýtarady. Onuň tezi alжyraýanyň metemeýälim aňlatdy durdy.
Magtymul Ahmed'in golunu goýberenne Ahmed ata böküp minnede gönderip gitdi. Pesle araçan soň at başyny çekdi de Magtymula bakyp asalym durdy. Soňra ata gamçy saldy. Magtymuly donunyň seyirine şemale galgadyp sarsman bakdy durdy. Dostlarınızda düştüm. Kardeşlerim gayip bulundan. Ahmet göğünümün dirigidi. Beýle alymdar kişäýini duşurmukam. Duşdum da Ahmet'in orunu hiç kim tutulmady. Demek yine bir kardeşimden ayrıldım. Ey dünya. Dağlar näçe gelek yumrulyp beýgelýär. Ol şu purdutda bu dünya sığmady. Özde bir yana başalyp gideti geldi. Dağlar arasyna yetip kuş gurtlar bilen gideti geldi. Adamda durmuşy çekip sulardan kän yetgili görünýär. Şonda ol Geday bagşynyň, ýaňja giden Ahmet halipatynyň we ýene ýüzlerçe derwiş garannarlaryň ne sebäpden bir ýerde küllük meýana gutornup göz ýetirdi. Demek biz jebirje palary insaniýet bilen birlikde çekmäge gurbaty satman asýarlarda. Ýok. Bir ýa-da çekildiň bolýar. Hani sen insana ýagşylygyň ejir benne yardımın hani. Magtymly erir meňdesini garry atasyny ýatlady da gözlerine hiç mahal taşlamadyga söz berdi. Bu sözde durmak onun üçin şeýle bir kıyın näli görünýär. Emma haýhaýly pursatlar başa düşenne ähli zady taşlap derwiş ýodasyna düşüp gidere usurjakdygyny, şonuna ýeriň bile galmak üçin näçe upatlar ýutmaly boljakdygyny Magtymly häzir gumanam etmeýärdi. Ol her näçe oýlansa da Ahmetden aýry düşmän gejerini ýeňledip bilmedi. Hiç bir şey aýdyp bilmän tolgunup duran Magtymly bolan waka ýangadan her taranyny gaýta ol ejiriň labary agraldy gitdi. Ahmet'in her bir ahwalaty towukkanly baha berişi, her bir ýagdaýy akyllaryň paýgasy bilen teljerişi Magtymlyň hakykatyna janlanyp başlady. Ahmet äli hereketine kişi göwnüdi. Özünden uly hemde akylly kişileň akyl paýgasyny özüne siňdirmäge, iň ýagşy edip ikram edenmäge ahlaky Magtymlyň benni edipdi. Her bir dille boluşy ýaly. Arap diliniň şirin tagamny Magtymly hem hut Ahmetden dadypdy. Ahmet'in şeýle hoşgalawlygyna Döwlet Mämmed mollady maýil bolupdy. Men akıllı başlı bir kişi täsir edilmedim. Ondan bu dağınık türkmenler ne edip gepim düşünürüyün. Olary bir saçyň başyny ne edip jemläýin. Belki tiret haýpylar ýadan hatymyzdan ýagşy netije çykar. Magtymly anzyly halla adamlara gelip goşuldy. Ýöne kerwen ýola düşenni. Her bir gowukdan çykalga boluşy ýaly. Her bir meşgul işinde çözgüdü olmalılar. Ana men hükman şo çözgüdü tapmaly diýip özüne maslahat berdi. Kerwen yol aşa ahir ýylgyn jengellerin üstünden bardy. Jengeliň gyrasyndan bir neme ýörelen soň, ýyzdan bir topar atly dabyrdaşyp ýetip gelýärdi. Hemmeler ýyda bakdy. Näme etmeli? Ýazarhan şol ýönkü sowukkanlygyny saklap ýanyna duran Magtymlyň oglum, o gelýänniň sany näçe? Altatly. Gylışlaryň girip gelýärem, ýok. Ýöne eýeri ýapyrlaşyp eňip gelýärler. Goý gelibersinler. Oglanlara aksam durun diýip tabyşyr. Ony ýança ýöňden gelýänniň birini Magtymly tanady. O gelýänniň biri Zuma gaşanak geldi. Atlylar kerweniň ýanyna gelip zylaw çekdi. Eň öňde dogurdanam Zuma gaşanak Medatyň üstünde gaty gaýşarly oturdy. Ýeginine barly kişilen geýýän bedemen keşdeli ýüň dony iki atdy. Gyzal ýadygyň gonjy lowurdap görünýärdi. Gaýynyna kümüş şaýryň gylyç bir ýanyna, agaç taply tapanca beýlek ýanyna sallanyp durdy. Zuma gaşanagyň ýüz gözüne öňkü ýaranjaňlykdan namşan galmadyk bolsa-da, at üstünde oturuşyna sag buğduny gazalaýardy. Kenir hiç şaýatmasalarda olaň niýeti bozukdygyny bir bakanda aňyp boljakdy. Ýer Zuma o dünýäden gelýärmi? Ýazarhan geňirgen dillerini. Eýran şahynyň buýrugy bilen geldim. Ne bilen,
O taýdyjyň pataň alyp gana aglap otyr. Niyetiňiz meni ýer gözünden öldürmek türgülün Jumaň başy gymmatçadyr. Juma yanka-yankaň goý. Ziýanyň ýartyny gaýtmagam peýda diýipdirler. Ýer biziň ýydynda düş. Nasaýlyjyň rehmi gynsen. Ýok. Men Magtymgulyň Fettah şanyň huduryna etmeli. Juma gaşanak Magtymgula gaharlary. Eger garşylyk görkezek bolsaňyz, "Ho, gelýände görýäňizmi?" Edel ýöne baryňyň kelläňe togularys. Ýadyrhan Juma gaşanygyň görkezin tarapyna bakanyna jeňgellikden bir toporatly çykyp başlady. Ýagdaýa göz ýetiren Ýadyrhan gaty karary geldi. Ýanmaşynyň tapançany toguruşyna Juma gaşaran kükrügini otlady. Onu ýansa Gydylbaşyň biri Ýadyrhany çene batdy uruk, çepeliň tirsegini degip geçdi. Emma Ýadyrhanyň bady oşamady. Her kim ýanyna tapançany boşadyna, Juma gaşanak bile geleninden biri de atysyna galmady. Ýyldyrym begiň ogly olaryň ilkinji agy boldy. Ol ok göwresinden parrany geçen soň at boýuny egilip gaýtdy görün, egerden sypyrlmaka. Arslan ýen dogun on göwresini özüne çekip almagy ýetişdi. Ýadyrhan arslana iniň çete çykar diýip eýýäm, iň öňde atyny sapdyryp barşyna gyrdy. Mert duruň oglanlar. Magtymur onuň ýanyndan gylyjyny bulaýlap barýady. Öňde jeňgellen saýlanyp gelýän atlylar diýrenip durdy. Olar Ýadyrhan nagyny görüp gyssanjyna ulukdan atyp başladylar. Ya ok yetmedi, ya degse de şuň degmedi. Gara atlylaryň biri ýykylmady. Ýadyrhanyň atlylar Gydylbaş toporunyň şep ganatyny topuldy. Sagşetde bolsa jeňgel piýaferçilik berýärdi. Bir-biri gaty ýakyn durup, urusçylaryň haýy çakkan bolsa, haýy öňürse beýlekin atdan agdarýardy. Atdan agdygyň ýarym ölümdi. Onuň depeňden gylyç iýnerini herdem garaşyp. Gyzgalaň tögüşdi. Diňe gylyçlaryň şarkyldyry eşdilýärdi. Arslan güpat bolan dogunyny alyp barşyna çakmışyň grafyndan tiýleşip gitdi. Ol garşy-garşy ýyda bakyp, uruşyň gidişini tyýynlaýardy. Hemde meýdi şetde goýup gelmek meýli bilen atyny ysýardy. Ýadyrhan şep bolan askyny diýänni. Hem nazara uçakma gurubat ýoklugyny duýdy. Şonda diýbetin tap öňünde. Galazyny götürüp saljak golunny, garşydan gelen duşman onuň galazyny gaýdyryp goýberdi. Ikinji gelek galyç iýneni Ýadyrhanyň gartaşan göwresi atdan agyp gaýtdy. Şonu Ýadyrhan dumana gaplanýan gözleri bilen çakmışyň ýagdaýyny iň soňky edek syýmlap ýetişdiginde "Wah!" diýip gat ýere güpläp düşdi. Diýeri garan ýigitler ören çaklanyşýardylar. Ýadyrhanyň atdan aganyny gören soň her bir uruşçy barha gadaply daraşýardy. Magtymur uruşdaky edeheden görä dodoklaryny berk ýumyp, telpegini şümürgeyip atyny iki ýaryna dabarda diýdi. Bir Gydylbaş bilen uluk gylyşlaşdy. Gydylbaşyň tögüş tälim Magtymurynkydan kim därli? Sehel ahmallygyny aldyrsaň, galyjyny içinden geçirecekdi. Ýöne Magtymurlynyň şeýi göwresi çarýany ekabir tüýünýärdi. Bu orta oňa gylyj urmagy amatly pursat döredýärdi. Emma birden garşydaşyň gylyjy şeýle bir tüýünni görün. Edil Magtymurlyň böwrüni deşere algaly. Şo pursat Magtymurly üdeňde dikelip ok gilan şartlygyny ýyda tüýüşdi. Ýerine gylyj ýetilmän galy. Şo mahal Magtymurly ýöňüni at boýuny taşlap, gaýtar urusyny urdy görün, garşydaş gylyjyň darbysynyň sowry bilmän ölüm permanyny kabul etmeli boldy. Emma o Gydylbaşyň ýykranyny şo görün, hem sagdan hem çepden baratly Magtymurlyny nazarlap geldi. Olaryň arasyndan sypmak üçin Magtymurly at böwrüne batyl depdi. Ýöne öňe omzan atyň ýoluny bir eýesat diýerine duruverdi. Niyete başa barmadyk Magtymurlyny şo bady iki çetden gapsadylar. Hemde göwüne zaýgaly zurmanka agyr yaraladylar. Bir gylyç buğdu, beýlekli fakirde uruldy. Magtymurly juwan göwresi eýerden tapyrlyp barýaka, töwerege bakyp goýberdi. Emma ýöňüni görden diňe bir kuştaňyna göz düşdi. Magtymurlyň huşy gitdi. Asaryndan beýlekliň takdyry şundan ütgeş bolmady. Jan ornuny jan alyp, gan ornuny gan alyp tögüşdirdi asanlyk, ýol ýadygyly, şanyň mes ordusynyň agdyk güýjünden askyn geldi. Olaryň diýeri garan eskerleri Magtymurlynyň kimligini bilmän, ölüleri, diýerleri silterläp başladylar. Uşun naklardan Magtymurly kim diýip galap bilen soraşdyrdylar. Hiç kim geplemedi. Ondan olar jany barlaryň äýlesiniň goluny dagyp atlara basyp başladylar. Bir çakmışyk ören asalynda gutordy. Şol arada jeňgeliň grafy bilen gelen Arslan näden ölmedi. Topulda olar köplük. Aral makam öljegiň iki uşullar. Gillense ýüregi basaryk berýärler. Bir dogan ýöli ýatyr. Bir dogan bolsa ha, gözüniň galyny ýetir alyp barýarlar.
Paýgas oňa şekillip tapşyrdy. O butuna mandurdy. Paýgas ikinji gedek tapşyrdy. Ýetger butnamady. Üçüncü gedekde Paýgas maniýasy ölersin garaş diýip düşündirdi. Ýyllarym begiň ogly diňe şondan soň jeňgeliň içine çekildi. Gadalbaşlar öz ýöllülerini ýetirlerini alyp dymdyat boldular. Gowurup baran meýdanyna arslanyň hemde eýesi atlardan özgö janlar görülmedi. Arslan meýitlere bakan uranyny o taýda bir at bir meýdi ýysgap gorgurýady. Öň toýnaklaryny gedekli gedene gaty ýere tappylady urýady. Arslan goluranyny ol atyň ýadyrhanyň kydygyny, gany goýup ýatanyň ýadyrhanyň meýdidigini gördü. Ol töwerekdäki atlardan tutuşdurup bir-birine çatdy-da, jehetleri eýeri dank başlady. Arslan şu boluşda oba nenen barar. Bir de onu pat bolunsan. Yeni bir yetir düşünsen bu habar kakadan nenen aydar. Eger Arslan sagaman oba varsa ýyllarym me 8 oğlun deregine inni 5 oğulun söwüşe çykmaly bolar. Gadalbaşlar gurt ýoda bilen haýdaşyp barýadylar. Yetirleriň arasynda Magtumuly eýerden başajak sallanyp barşyna henidem öýüne gelmänini. Asarımdan onun gözleri açılar. Bu ýagty dünýä oňa ters görünür. Ne haly düşünden habarda Magtumuly köni dünýä düňdörlüpdir diýip oýlanır. Emma akylyna aýlanýança gadalbaşlaryň sesleri aýyl-saýyl eşiter, hem ýetir düşünni ahmar eder. Wah, görgü göre beýiller bükülen atam gally. Naçardy on. Zübeydam gally. Ömrümiň görkü meňlim gally. Magtumuly watany gözel ýyly atlap, ýüregi gıym bolsa-da alaşdy galar. Gardaşlaryň tapman Ahmet Şadan tamazy çykman. Ahmet dostuny gollan gidirip gelişini. Juwan Magtumula ýene bir dar burdular. Yüreğine 100.000 arman gally. Sebäbi Magtumuly ýaşdy. Şumluk goldy, uçurdy aýbyga demdi. Ýaly at üstüne golu bagly barşyna. Akbaryň ony haýdy kenardan çykarjagy gumanady. Belki agyr ýara ömür tanapyny ýolar. Belki zalim şanyň janalgyç penjedeni düşer. Belki de bagtly tütenlik gadalbaş golundan halat eder. Kitabyň soňy. Kitap köýerler we kerler üçin Türkmen döwlet kitapxanasynyň ýazgy edişge köpeldiş bölümini ýazga geçirildi. Tetereş Dorgutan Ataýew okudy Tettarabdyýew 2008-nji ýylyň dekabr aýy.